Bally Rejebiň deň-duşy. Öňräkden bäri olaryň özara salam-helikleri bardy. Rejep komsomolyň sekretary bolany üçin Ballynyň işleýşine ak ýürek bilen kolhoz sürüsini bakyşyna-da beletdi. Birden Rejebiň gözi Balla düşdi. Köp seredip bilmän, derrew aşak bakdy. Meň teklibim ýoldaşlar, düşnükli. Ballyny komsomoldan çykarmaly diýip, Rejep ýüzüni sallap aşak oturdy. Jaýyň içi ümsümlik. Hiç kimden ses çykanok. Ýygnakda oturan býuro çlenleriniň hemmesi Ballyny tanaýardylar. Onuň örän oňat çopandygyny, sada, gowy ýigitdigini bilýärdiler. Şonuň üçinem ýaňky teklibi eşiden adamlaryň üstünden suw sepelenen ýaly boldy. Hiç kim Balla seredip bilenok. Ballam hiç kime seredip bilmän, iki goluny dyzlarynyň üstünde gowşuryp, oturgyjyň üstünde pugta aşak eglipdir-de, ýüzüni sallapdyr. Ýene Rejebiň sesi eşidildi. Başga kimde teklip bar? Ýene hiç kimden ses çykmady. Hemmeleň ýüzi salyk. Sen näme dymyp dursuň, başga teklip bolmasa, öz teklibiňi sese goý diýip, ýene pesgoýlyň hemleli sesi jaýda ýaňlandy. Ýygnakda oturanlaryň hemmesi pesgoýla tarap alaryldy. Ertirden bäri sesini çykarman, Rejebiň ýanynda oturan nätanyş bir ýaş ýigit söz diledi. Rejep bu ýigidiň adyny bilmeýärdi. Köpçüligiň öňünde onuň adyny soramagam uslyp bilmän, Raýondan wekil bolup gelen ýoldaşa söz berilýär diýdi. Ýoldaş býuro çlenleri. Öz obadaşyňyz. Öz çopanyňyz. Şoň üçinem Ballyny siz gowy tanaýarsyňyz. Ony komsomoldan çykarjak bolsaňyz, onuň kemçiligi, ýaramazlygy hakynda gürrüň etmeli. Kimde-kim onuň nädogry hereketini bilýän bolsa häzir çykyp sözlesin. Hiç kimden ses çykmady. Belki, ýagşylyk tarapyndan aýtjagyňyz bardyr? Ýene hiç kimden ses çykmady. Birden Rejep ýerinden turdy. Ýoldaşlar, biziň dogry zady dogry aýtmagymyz gerek. Bally gowy ýigit, oňat çopan. Gowy işläni üçin oňa kolhoz birnäçe gezek sylagam berdi. Özem oňat yzçy. Ol serhet bozanlary yzarlamakda zastawada kömek edip gelýär. Komendaturadanam birnäçe gezek sylag aldy diýip, Rejep sözüniň yzyny tapman sakyndy. Biraz durdy. Soň oturdy. Raýondan gelen wekil ýene ýerinden turdy. Eger Bally gowy çopan bolsa, gowy yzçy bolup, serhet goramakda serhetçilere kömek berýän bolsa, öz kakasy bile pikirdeş bolmasa, ony komsomoldan çykarmagyň geregi ýok, diýip, raýondan gelen ýoldaş aşak oturyp, jaýyň içindäkilere göz aýlady. Jaýyň içinde oturanlar ýüzlerini galdyryp, nätanyş ýigide seretdiler. Bally oturan ýerinden gobsunyp, biraz dikeldi. Emma hiç kimden ses çykmady. Bu dymyşlygy ýene Rejep bozdy. Ýoldaşlar, men öňki teklibimi gaýdyp alýan. Kimde täze teklip bar diýip sorady. Ýene hiç kimden ses çykmady. Ahyry Ballynyň yzynda oturan bir ýigit ýerinden turup söz aldy. Ýoldaşlar, Bally gowy çopan, sada ýoldaş, oňat komsomol. Özüniňem kakasy bilen aragatnaşygy ýok. Şoň üçinem, Ballyny komsomoldan çykarmaly däl diýip men teklip edýän. Bally oturan ýerinden biraz dikrägine galyp, ýaňky arkasynda dik duran komsomola aňkarylyp seretdi. Bally goýunlary Berdä tabşyryp gaýdanda, hökman ertir gelerin diýipdi. Berdiniň ýanynda ol ýalançy bolmady. Diýen wagty gelip, ýüzüni sallap günortana çenli goýun bakdy. Günorta naharyndan soň, Berdi, sen goýunlara seret, men zastawa gideýin. Kakamyň tutulanyny Suhowa hem Iwanowa habar bereýin. Agşam öwrülip gelerin diýip, Bally zastawa tarap gitdi. Halk duşmany. Meň kakam nähili halk duşmany bolup biler? Ol ömründe bir adama hyýanat etmändir ahyry. Häzir kakam niredekä? Kakam jan, seň näme günäň bardy? Bu daglaryň arasynda meni ýalňyz galdyryp gitdiň. Bu çölde meň hümürdeşýän ýoldaşym diňe sendiň. Sen meniň beýemçim ahyry. Bally bu çola daglykda sessiz aglap, edil ýetim çaga ýaly içini sowatdy. Birdenem uludan demini aldy-da, O daşary ýurda geçjek bolsa hökman maňa aýdar. O bir ýerde gizlenipdir. Basym geler diýip, öz-özüne göwünlik berdi. Zastawa-da öňki zastawa däl ýaly. Sallatlaryň hemmesi öz işi bilen mübtela. Starşina Iwanowam bir hili gaýgyly ýaly. Ýoldaş Iwanow, maňa Suhow bile sözleşmek gerek. Hä, Bally geldiňmi? Salam. Salam, Iwanow. Bagyşla, salam bermegi unudupdyryn. Suhow ýok. Ony başga ýere geçirdiler. Biziň naçalnigimiz indi özge adam. Oň çini kapitan. Familiýasy Iwan Ýakowlewiç Koşkin. Meni naçalnigiň ýanyna elt. Oň bilen meň gürrüňim bar. Meň kakamy tussag etjek bolanlarynda ol gaçypdyr. Näme üçin ony tussag etjek bolýarlarka? O nirä gaçdyka? Bilemok. Iwanow Ballynyň ýagdaýynyň ýaramazdygyny görüp, Ýör diýdi-de, kanselýariýa tarap ugrady. Sen şu ýerde dur, men habar bereýin. Iwanow kanselýariýa girdi. Onuň, Ýoldaş kapitan, girmäge rugsat ediň diýen sesi daşarda duran Balla eşidildi. Kapitanyň näme jogap berenini Bally eşitmedi. Ýoldaş kapitan, Feýýuzy tutmaga rugsat ediň. Bally kapitanyň Ýeri aýdyber diýen hemle sesini eşitdi. Bally Myratgeldiýew sizi görmäge gelipdir. O näme iş edýän adam? O kolhozçy çopan. Hü, oň menlik näme işi bar? Ballynyň habaryny men aýtmaýyn, goý, özi aýtsyn diýen pikire gelip, Iwanow kapitana, Bilmedim diýip jogap berdi. Kolhozçy çopan bolsa sen özüň oň habaryny al-da goýber. O biziň yzçymyz, oňat kömekçimiz. O siziň ýanyňyza gelipdir. Yzçymyz, kömekçimiz bolsa goý ol garaşsyn. Siz ony bir bäş minut kabul ediň, ýoldaş kapitan. Bolýa, diýip, Koşkin daş çykdy. Kakasyny tussag etjek bolandyklaryny, onuň näbelli bir ýana gaçyp gidendigini Bally utana-utana zastawaň täze naçalnygyna habar berdi. O daşary ýurda gaçyp gitdimi? diýip, Koşkin ondan gaharly sorady. O daşary ýurda gitmez, diýip, Bally ynamly jogap berdi. Geçmejegini sen näbilýäň? Näme üçin sen wagtynda bize habar bermediň? Onuň goşdan oba gidenini, oba-da barman gaçanyny özüm şu gün agşam bildim. Kakaň daşary ýurda geçen bolsa, senden bize kömekçi bolmaz, bar gidiber! diýip, Koşkin gaty ses bile gygyrdy. Bally ýüzüni sallap, öz goşuna tarap gaýtdy. Hiç ýerde onuň karary ýetmedi. Goýunlary Berdä tabşyryp, Bally kakasynyň gözlegine ymykly çykdy. Mergen. Bally kakasynyň giden yzy bilen ýola düşüp, oba tarap ugrady. Mergeniň gidenine indi üç güne golaý wagt geçdi. Şeýle-de bolsa, dagda uly üýtgeşiklik bolmady. Baralykda yz bozular ýaly agşam ýagşam ýagmady, ýelem turmady. Ýol ugrunda kämahal bir duşýan azajyk gumak ýerde ýitigsiz yz görnäýmese, daşyň üstünde yz galýarmy? Bally daglaň arasy bile gidip otyr. Ol atasynyň ädimleriniň arasyna, çargynyň ölçegine, kakasynyň agramyna belet. Ol kän bir yza-da seredenok. Ol öz öňünden ýöräp barýan kakasyna seredýär. Ol kakasynyň gidip barşyny görüp barýar. Ine, kakasy bir öwrüme baryp, biraz yza çekildi. Durupdyr. Ine, hyrlyň gundagynyň yzam bar. Ine, waka edil şu ýerden başlanýar. Kakam bir zat görendir, ýogsam yza çekilip, gerşe bukulmazdy. Bally kakasynyň ilki duran ýerine baryp, töweregine seretdi. Ha ýerde ullakan uçut gaýa görünýär. Hä, şo ýerde kakam adam görendir. Bally kakasynyň yza çekilişi ýaly yza çekildi. Indi ol gaýa görnenok. Hä, gaýanyň ýüzi bilen gaçakçy barýan eken. Olara görünmejek bolup kakam yza çekilipdir. Hä, gaçakçylar. Bally demigýän ýaly bolup allaniçiksi hopukdy. Kakam gaçakçylara duşandyr diýip gorkdy. Serhetdenem, zastawadanam daş. Çola daglyk. Meň kakam yzçy bolany üçin ähli gaçakçam oň duşmany. Kakam o zalymlar heläklän bolmasa ýagşy. O diri bolan bolsa ýa oba ýa zastawa ýa goşa gelerdi. Bally gyssanyp töwerekden Mergeniň yzyny hars urup gözlemäge başlady. Tapdy. Mergeniň ululy yzlary her ýerden bir basmarlap ýapylaň arasy bilen serhede tarap gidipdir. Kakam ylgapdyr. Ol adamdan gaçmaz. Gaçan bolsa yzyna giderdi. Onuň yzy ýapylaryň arasy bilen şo gaýa tarap barha golaýlaýar. Serhet bozujylar yzlaryna geçmek üçin barýan bolmaga çemeli. Kakam gyýalap olaň öňüni kesmäge synanandyr. Wah, onuň bar ýaragam bir köne hyrly. Galtamanlaň ýaragy bäşatardyr. Kaka jan, heläk bolmadyk bolsaň ýagşy. Bally Mergeniň yzy bilen ylgawyna gitdi. Daga beletligem oňat zat. Mergen beýle dyrmaşman, beýige dyrmaşman. Ýapylaň arasy bilen özüne ýol tapyp şol gaýa tarap barha golaýlap barýar. Mergeniň yzy gaýanyň golaý gabadyna baryp, kiçiräk gerşe dyrmaşýar. Gerşiň üstüne çykyp ol dik durandyr. Belki, Duruň, eliňizi galdyryň diýip, galtamanlara gygyrandyr. Mergen şo ýerde ýykylypdyr. Ballyň gözi guran gana düşdi. Ýüzüni gaýa tarap öwrüp, kakasynyň ýatan ýerini gördi. O ýerde hem gan akypdyr. Kakasynyň ýaralananyny Bally aňdy. Mergeniň ýaňky ýatan ýerinde Hyrlynyň gundagynyň hem aýaklarynyň yzy bar. Kakam ýaralanyp ýykylypdyr. Hyrlynyň aýaklaryny dikip, gaýa tarap tüpeň atypdyr. Bally kakasynyň ýatan ýerinde ýatyp gördi. Kakam gerşiň üstüne çykman, bäri ýapgydynda ýatypdyr. Hyrlynyň aýagyny beýigiň üstüräginde dikipdir. Gaýaň ýokary başyragyny tüpeňden urmaga çemeli. Hyrlyny näçe gezek atdyka? Bally kakasynyň süýşenekläp giden yzyny yzarlady. Onuň tüpeňiniň aýaklary yzdan süýrenip, ýeri dyrmyklap gidipdir. Ol yz hol ýapgytdaky arçanyň aşagyna tarap barýar. Arçanyň düýbünde Mergen ýatyr. Guýruk süňküni ok döwen bolmaga çemeli. Pahyr guşagy bilen guýrugyny sarap daňypdyr. Emma ganyny saklap bilmändir. Köp gan akmagynyň derdinden oň ýüzi solupdyr. Hyrlysyny döşüne gysyp, uklan ýaly bolup ýatyr. Bally kakasyny gujaklap, onuň kellesini usullyk bilen galdyrdy. Endamy entek gatap ýetişmändir. Azajyk ýylysam bar ýaly. Kaka, kaka jan! Ses ýok. Kaka jogap berenok. Kaka jan! Waý, kaka jan! diýip, Bally bi çola ýerde daglary ýaňlandyryp ses edip aglady. Bally kakasynyň el-aýagyny dogrulap süýndürdi. Gözüne ýaş aýlap Mergeniň daýaw göwresine, mylakatly ýüzüne seredip, Bally agyr pikire batdy. Kaka jan, armanly heläk bolduň. Bi çola daglykda ejir çeke-ejir çeke, dünýäden ýalňyz ötdüň. Agyr ýagdaýyňda tanyş-bilişden, dogan-gardaşdan, ogul-gyzdan saňa peýda bolmady. Kaka jan, ganyň köp gidip, ysgynyň gaçýarka, suwsap agzyň kepeýärkä meni ýatlandyň. Ballym, oglum, fer, suw ber diýip, jan-howluňa gygyransyň. Indi dünýäden ötseň gözüň ýetenden soň, maňa wesýetler edersiň. Eşitmedim, atam. Iň soňky wesýetiňi eşitmedim. Hiç wagt adama ýamanlyk etmegin diýip sargansyň. Bolýa, kaka. Ömrümde hiç kime ýamanlyk etmen. Kämahal özüňe gelen wagtyňda, ýanyňda meň ýoklugym hakydaňa gelendir. Meň yzçy oglum meni idäp yzym bile geler diýip, meň aýak sesimi eşitjek bolansyň. Kaka jan, bagyşla. Sen oba gidensiň diýip, men arkaýyn boldum. Kä adamlar halk duşmany diýýär, kä adamlar seni gaçyp gidenler diýip güman edýär. Sen bolsaň, Watanyň duşmanlary bilen söweşipsiň. Güýçli duşmana garşy durupsyň. Oglum, Ballym diýip gyssanyp birnäçe ýola meni çagyransyň. Iň soňky demiňde, Razy bol, oglum, razy bol, ballym diýip, meň bilen hoşlaşyp gygyransyň. Kaka jan, razy bol. Iň soňky ysgyndan gaçan pursatyňda saňa hyzmat edip bilmedim. Kaka jan, men seň aryňy alaryn, ogullyk borjumy ýerine ýetirerin. Bally ylgawyna bir goltuk gury odun alyp, depäň çür başynda goýdy. Soň öl jygar pürleri onuň üstüne üýşürip, aşagyny otlady. Depäniň başyndan goýy gara tüsse al-asmana galyp ugrady. Türkmenler gadym eýýämde Garawul depäniň üstünde gijesine gury odun ýakyp, ot bilen, gündizine jygar odun ýakyp tüsse bilen howp abanýanyny, ýagy gelýänini öz adamlaryna habar berer ekenler. Ballynyň signalyna ilki bilen sergetçiler, soň dagda aw awlaýan, odun ýygýan adamlar gelip başladylar. Adamlar gelip, Mergeniň daşyna tegelendiler. Onýança Bally ylgawyny diýen ýaly garşydaky gaýaň üstüne çykyp kemerlerini agtardy. Bir ýerde durdy, egildi. Soň turup töweregine garady. Yz yzarlaýan ýaly bolup, bir meýdan serhede tarap gaty-gaty ýöräp gitdi. Birazdan soň Bally adamlaryň ýanyna dolanyp gelse, Mergeniň başujunda çök düşüp, elýaglygy bilen gözüni süpürip oturan starşina Iwanowa oň gözi düşdi. Bally belli bir adama ýüzlenmän, Kakam iki sany gaçakçyny tutjak bolupdyr diýdi. Gaçakçylar ony. Ilki atypdyr. Kakam ýaralanandan soň, o gaçakçylaň birini tüpeňläp urupdyr. Ho gaýaň kemerinde onuň ýykylan ýeri dökülip ugran gany bar. Sag gaçakçy ok degen ýoldaşyny arkasyna göterip gaçypdyr. Örän ýakyn garyndaşy bolmasa, bu agyr dag ýoluna gaçakçy ýoldaşyny arkasyna alyp gaçmazdy. Starşina Iwanow haýallyk bile ýerinden turdy-da, baryp Ballyny gujaklady. Hiç kimden ses çykanok. Emma daşyndaky duran adamlar bir iki ýoldaşyň ikisiniňem aglaýanyny aňlady. Starşina Iwanow Mergeniň başujunda durup, öz ýaşyl papagyny eline aldy. Ol hiç kimiň ýüzüne seretmän, gyragyrak ses bile ýuwaşja sözledi. Serhet bozan iki içaly. Biziň serhetçiler olary tutdy. Biri ýaraly, tiz öldi. Dogtor ýaradan hyrly ok aldy. Mergen aga serhet gorady. Watan üçin gurban boldy. Batyr Mergen agany biz serhetçiler hiç unutmaz. Iwanow türkmençe oňly sözläp bilmese-de, onuň ähli aýdan zatlaryna bir ýük üýşen kolhozçylaryň bary düşündi. Kakadynyň ýedisi geçenden soň, Bally goýnuň üstüne geldi. Goçda Berdiniň ýanynda-da onuň durasy gelmän, kakasynyň egri taýagyny eline aldy-da, Akbaýam çagyryp, goýunlary otarmaga gitdi. Hiç kim bile gepleşenogam. Öz başyna käte uludan demini alyp ýör. Wagt geçdigiçe, bu agyr ýitgini adam boýun alaýjak ýaly, ýagdaý bile öwrenişäýjek ýaly, emma beýle däl. Bally barha gaýga, gitdigiçe gama batýar. Bally goýunlaryny sürüp, gury çaýa tarap gitdi. Taýmaz dagynyň yzyny yzarlap gelýärkäler, kakasy bilen aýrylyşan ýerinde geldi. Kakasynyň yzyndan öňki sereden şo ýerine baryp durdy. Ýene kakasynyň ýeňsesini tüňňerdip gynanyçly barýanyny göräýjek ýaly bolup, şo tarapa seretdi. Gözüne ýaş aýlap, gury otlaryň üstünde bir salym oturdy. Bir agşam Bally goýunlar sürüp, hozlugyň oýuna inende, Berdiniň ýanynda Atamurtuň oturanyny gördi. Bally baryp salamlaşdy. Saglyk-amanlyk soraşdy. Ata pälwanyň ýüzüniň salykdygyny Bally halamady. Ata aga, näme habar? Obalar saglykmy? Bally, meni seň ýanyňa iberdiler. Goýunlary maňa tabşyryp, sen oba gitmeli. Tä özüň gelýänçäň, goýunlaryňa men serederin. Ata aga, näme, eýgilikmi? Hawa-la, hiç zat ýok-la, ýöne seni çagyrýarlar. Atanyň hiç bir zat aýtmajagyny göz ýetiren Bally, goýunlaryny ata tabşyryp gaýtdy. Ýene bir ýaramaz habar barmyka? Bally öýlerine golaý gelende, öýden aýal doganynyň aglaýan zaryn sesi edil dilli tüýdügiň sesi ýaly, öýdäki beýleki aglaýan aýallaryň sesinden has zaryn, has batly eşidilip başlady. Eziz käbäm, kaka jan, ölüm Alla buýrugy, ýamany bende horlugy. Kaka jan, heý özüm ölsem bolmaýamy? Gyrky güni kakasynyň aşyny berensoňlar, Bally ýene goýnunyň yzyndan gitdi. Soň köp wagtlap oba gelmän, dagda goýun bakdy. Aglama Annagül. Orazlaryň külbesi Kümmethowza golaýrak obalaň birindedi. Ol külbe oba çetinde ýarysy ýere gazylyp, galan ýarysam arasy palçyklanyp daşdan örülen ýer kümedi. Onuň ýaramaz tagtalarynyň telli-pelli edilip gurnalan tagaşyksyz gapysy bardy. Penjire ýerine bir gapdalynda adam kelle sygar ýaly deşik bardy. Tomsuna o penjire mydama açyk bolýar. Gyşyna bolsa, sowuk şemal wazlap durmaz ýaly oňa köne küllük gaýadylar. Külbäniň içine ýazylan keçelerem ýyrtyk-ýyrtykdy. Özleriniň geýýän geýimlerem geýim däldi, 40 ýamaly sal-sal köne küşüldi. Oraz ýanyna inisi Nepesi alyp, söwdagär molla bilen öz watanyna, Ahala tarap gaýdandan soň, yzynda beýemçi bolup on bäş ýaşly Gurban bilen on üç ýaşly Çary galdy. Goňşy ýurtda-da zähmetsöýer gowy adamlar az däl. Bu çagalary öz ýanyna ýygnan, öz öýüniň gapdalynda olara ýaňky kümäni salyp beren adama Haýdar aga diýýärler. Onuň özem garyp pahyrdy. Özüniň azajyk ýeri, suwy bolsa-da, o ýer-suw ony eklemeýär. O pahyram 48 ýaşyny iliň talabançylygynda geçiren adamdy. Onuň Patma diýen aýaly bar, üç sanam ýaş çagasy bar. Gurban bilen Çary daňdanlar oýanyp özleri bilen gaty-guty çörek göterýärdiler-de, Haýdar agaň palçykdan salnan jaýynyň gapdalynda durýar. Soň Gurban özüniň ýogynly inçel sesi bilen, Haýdar aga! diýip gygyrýar. Bäle oglum, häzir bardym diýip, Haýdar aga-da olary köp eglemän derrew daş çykýar. Soň üçüsi tirkeşip talabanlyga, kişiň hyzmatyny etmäge gidýär. Olar iş dandanoklar, hak berseler, gurplary ýetdikçe şem gelen hyzmat edýärler. Ýazyna jaý suwaýarlar, ot ýatyrýarlar, ýazyň ahyrky aýy orak urýarlar, tomsuna kerpiç urýarlar, jaý salýarlar. Söwdagär mollanyň ýüküni göterip Oraz bilen Nepesiň gidenine Haýdar aga gynandy. Haýdar aga ilkibada Orazyň şu molla bile gitmegine garşy boldy. Oglum, Oraz, sen şu mollaň ýüküni göterip gitme. O ýük örän ýaman ýükdür. O ýük üçin adamyň başyny kesýärler. Seni o ýük bilen serhetde tutsalar, köp wagtlap türmä basarlar. Oglum, gitme. Men o serhediň gyrasyndaky obalarda, Goşhanada-da, Rifanda-da, Rawatda-da, Didarda-da, Sardowda-da köp ýaşadym. Bir wagtlar serhetden iş üçin geçen adama zat diýmeýärdiler. Men talabanlyk üçin geçip, Kesarkajyň obalaryny syrdym. O gözel obalarda köp işledim. Oglum Oraz, meň garyndaşlarym serhede golaý Rawat diýen obada ýaşaýar. Biraz harjylansam, menem öz garyndaşlarymyň arasyna gitjek. Ine, şonda seň ähli çagalaňy alyp gideris. Soň men sizi serhetden özüm geçireýin. Serhetden geçip, gaçakçylyk edýän adamlar ýaman adamlardyr. Olary türkmenlerem halanok, eýranlylaram ýigrenýär. Olar ýol urýar, ýyly talaýarlar. Emma Haýdar agaň sözüne Oraz gulak asman, molla bile gitdi. Ilki-ilki Orazyň aýaly Annagül Oraz bilen Nepes serhetden geçendir. Sag-aman öz obalaryna barandyr. Ynha saglyk bolsa molla aga gelip, Ýörüň, sizem serhetden geçireýin diýer. Soň bizem alyp gider diýip umyt edýärdi. Soňabaka Annagülüňem, Gurbandyr Çaryňam ýüregine howsala düşüp başlady. Emma o howsalaly gorkunç pikirleri bir-birlerine aýtmaga dilleri barmaýardy. Iş tapman öýde boş galan wagtlary Haýdar aga öýüniň güneş ýüzünde oturyp, Orazyň oýnaşyp ýören kiçijik oguljagazlaryna seredip, başyny ýaýkap hyrçyny dişlärdi. Emma olam öz elhenç pikirlerini Annagüle ýa Orazyň inilerine aýtmaga çekinerdi. Haýdar aga ýarym aýa golaý iş gözledi. Patma bilen Annagül ikisi jorap örýär. Ýüňüni söwdagärden gymmat baha bilen Patma satyn alýar. Iki bolup ony saýýarlar, tüýdýärler. Darap, ondan oňat pişgeler edýärler. Ýig egirýärler, kelepleýärler. Dükandan boýag satyn alyp, ony dürli reňklere boýap, ahyry jorap örmek üçin oňat-oňat ýüp edýärler. Soň bir iki jora uzynly gije oturyp owadan-owadan jorap örýär. Örülen joraplary gidip Patma satyp gelýär. Ine şeýdip bular arkalaşyp güzeran görýärler. Bir gün Haýdar aganyň işi şowuna düşüpdir. Bir dükançynyň jaýyny salyp bermäge söz berip gaýdypdyr. Pahyr begenjinden gelip Gurban bilen Çara buşlady. Ertesi irden gün dogmaka Haýdar aganyň egninde bir galyp, Gurbanyň egninde bir galyp, Çary bolsa yzda eli pilli üçüsi tirkeşip barýar. Ertesi irden gün dogmaka Haýdar aganyň egninde bir galyp, Gurbanyň egninde bir galyp, Çary bolsa yzda eli pilli üçüsi tirkeşip barýar. Dükançy Ysmaýyl atly, açyk ýüzli, inçemik ýaş ýigit eken. Ol iki otagly kiçijik öýüniň bir otagynyň agzyny köçe tarapdan açyp, ilkibada onda çigit, otluçöp ýaly ownuk harytlar satyp başlapdyr. Üç ýylyň içinde ol birneme maýa ýygnanypdyr. Häzir bolsa ol Haýdar aga daga ullakan dükan jaý saldyrýar. Bedre bilen guýudan suw daşap, Haýdar aga dagy palçyk etdiler. Çary eýlenen palçygy pili bilen agdaryp-agdaryp, Haýdar bilen Gurbana taýýarlap berýär. Olar bolsa elleri bilen palçykdan alyp, galyplaryny şarpyldadyp dolduryp, ylgawuna diýen ýaly gidip, aňyrdak güneşde hatar-hatar edip kerpiç urýarlar. Haýdar aga dagy günortanlar guryja ýerde çaý bilen çörek iýmäge oturdylar. Armaň, ýadadyňyzmy diýip, bulaň ýanyna Ysmaýyl gelip, ýarym gadak gant getirip berdi. Ol Gurban bilen Çara siňe seretdi. Gurban agzy ulurak, dodaklary pökgüräk, popuş-topuşrak oglandy. Çarynyň agzy Gurbanyňky ýaly uly bolmasa-da, dodaklary pökgerişip durmasa-da, Gurban bilen Çarynyň ýüzünde çalymdaşlyk, bir hili meňzeşlik bardy. Bi ikisi doganmy? diýip, Ysmaýyl Haýdardan sorady. Beli, Ysmaýyl, bi ikisi gardaşdy, diýip, Haýdar aga gürrüňe başlady. Bu oglanlaryň özlerinden uly iki sany doganynyň bardygyny, bir söwdagär mollaň gaçak ýüküni göterişip, Türkmenistana öz watanlaryna gidendiklerini, ondan bäri alty-ýedi aý geçse-de olardan. Nam-nyşan ýokdugyny Ysmaýyla gürrüň berdi. Haýdaryň gürrüňini göwünli-göwünsiz diňläp oturan Ysmaýyl birden gyzykmak bile o söwdagär mollanyň daş görnüşiniň salgyny sorady. Haýdar bolşy ýaly edip gözleri mawy, dişleri saňňy, köse adam diýip, o mollaň salgyny berdi. Ysmaýyl başyny ýaýkady. Soň mawygöz mollany daşyndan tanaýandygyny, onuň oňly gezýän adam däldigini, ýaňy bir aýlykda ony Kümmethowuzda görendigini Ysmaýyl Haýdara gürrüň berdi. Haýdar gepiň aňyrsyna ýetjek bolup, çintgäp näçe sorasa-da, Ysmaýyl soň gürrüň edip bermedi. Ysmaýyl diňe, O mollany öwenoklar. Kümmethowzuň türkmenleri ony ýigrenýärler diýdi-de, dükanyna gitdi. Iýip-egirip otyrkalar, Patma Annagüle erteki aýdyp bererdi. Ýa-da gyzykly gürrüň ederdi. Öň aýdyp berendigini unudyp, bir aýdan gürrüňini soň ýene Patma gaýtalardy. Oň ýaly bolanda Annagül sypaýyçylyk edip oňa hüm berenem bolsa, onuň gürrüňini diňlemän öz içini gürleder oturardy. Bu günem iýip-egri otyrkalar, Patma Annagüle bir agşam Şa Abbas derwüş lybasyny girip, şähere çykypdyr diýip gürrüň berip başlady. Birdenem siziň şol tanşyňyz molla bar-a diýenini özi duýman galdy. Annagül bu wagtlar başga zady pikir edýärdi. Molla sözüni eşidende, o birden agyr ukudan oýanan ýaly bolup, Ä, Patma hanym, molla diýdiňizmi? diýip sorady. Äý, ýok, men mollany agzamok diýse-de, Annagül molla sözüniň agzalanyny açyk bilýär. Patma hanym, siz molla hakynda bir zat aýtjak bolduňyz, aýdyň diýip, Annagül ony gününe goýmady. Patma hor, inçemik aýaldy. Onuň burny ulurakdy. Çekge süňkleri sömelişip durdy. Owurtlary biraz çökgüräkdi. Gürrüň edende gözlerini oýnadyp, dodaklaryny towlap, ýalym-ýulum edip hereketli, şüwlümli gürrüň ederdi. Annagül, molla hakynda aýt diýip, halys gününe goýmansoň Patma ahyry, Annagül jan, hiç kime aýtma, Haýdar aga eşitse, maňa käýýär diýdi. Annagülüň, Bolýa, hiç ýerde aýtman diýen sözüni eşidenden soň, ol gürrüňe başlady. Haýdar dagy o dükançy Ysmaýylyň öýüni salýarkalar, Ysmaýyl o mollany Kümmethowuzda görendigini gürrüň beripdir. Soň Haýdar ondan sorasa-da, Ysmaýyl seniň ýüwürjileň ýanynda gürrüň etmändir. Haýdar üç gün ünji edip gezdi. Agşam iňrik garalanda ol Ysmaýylyň ýanyna gitdi. Ysmaýylyň Haýdara edip beren gürrüňine görä, molla gaty baý adam bolmaga çemeli. Ol ýaňy-ýakynda Kümmethowuzdan içi ullakan owadan öýli bir bagly howul satyn alypdyr. O molla häzir Kümmethowuzdamyka? Hawa, Annagül jan, Ysmaýyl bir aý mundan öň o mollany Kümmethowuzda görüpdir. Annagül uly endişä gitdi. Molla Türkmenistandan gaýdyp gelen bolsa, näme üçin biziňkiler hakynda gelip, bize gürrüň edip berenok? Bir emmasy bar bolaýmasyn? Oraz, Nepes sag serhetden sag-aman geçdilemmikä? Bizem sag-salamat serhetden geçip öz ilimize, öz obamyza, öz dogan-garyndaşymyza gowuşsakdyk. Annagül Haýdar aga bile ýüzbe-ýüz oturyp gürrüň edişmäge uýalýardy. Emma Patmadan eşiden gürrüňleri onuň ýüregine sygmady. Ony gününe goýmady. Annagül Haýdar agaň ýanyna geldi. Haýdar aga. Beli gyzym. Haýdar aga, söwdagär molla Kümmethowuza gelen bolsa, näme üçin bize gelmeýär? Näme üçin Oraz bilen Nepesiň serhetden geçenini ýa geçmänini bize gürrüň bermeýär? Olar hakda men köp gaýgy edýän. Bilýän gyzym, gaýgy edýänsiň. Molla bir baý adam, oň işi kändir. Gyzym gaýgy etme, men öz obamyza garyndaşlarymyzyň arasyna göçüp gitjek. Şonda sizi serhetden özüm geçirerin. Molla-da geler, gürrüň edip berer diýip Haýdar Annagüli biraz köşeşdirdi. Dogrudanam Haýdar ýalňyşmandyr. Bir täzeje maşyn gelip, Patmalaň öýüniň gabadynda, ýoluň ugrunda durdy. Ol maşyndan uzyn boýly, geýnüwli bir türkmen adamy düşdi. Ýakynraga gelende onuň şo molladygyny Annagülem Patma-da tanady. Molla-da iç işikde oturan Annagüli tanady. Salowmaleýkim, diýip, molla jaýa girdi. Gelin, gurgunja otyrmyň, saglykmydyr? Molla, geliň, geçiň, diýip, ony töre geçirdiler. Patma çaý gaýnatmaga daşaryk gitdi. Molla aga, biziňkiler sag-aman serhetden geçdilermi? diýip, Annagül howlukmaç sorady. Gelin, siziň adyňyz näme? Annagül, Annagül, ýagdaý gowy däl. Gowy däl diýsem gorkuberme, gorkara zat ýok. Olary men serhetden geçirdim. Soň görsem, bir topar ors sallaty olaň yzyndan ylgaşyp gitdiler. Men o sallatlardan eýmenip serhetden bäri geçdim. Soň näme bolanyny bilemok. Ýöne sallatlar olary görendirler, ýogsam ylgaşyp olaň yzyndan gitmezdiler. Agaryp Annagülüň ýüzi üýtgedi. Wah, wah, Oraz dagy ele düşäýdimkä? Ele düşendirler. Soldatlar olary näderkä? diýip, Annagül hopugyp sorady. Olary azyndan on ýyl öýde ýatyrarlar, serhet örän berkäpdir. Sizi men äkidip serhetçilere tabşyryp bilmen. Siz indi bu ýerde galmaly bolarsyňyz. Men size hossarlyk etmäge geldim. Kümmethowuzda meň örän gowy jaýym bar, giň bagly howlym bar. Pul, mal diýseň, Annagül jan, mende näçe gerek bolsa bar, seni men özüm ýygnaýyn. Seniň oguljagazlaryň meňem oglum bolar. Orazyň doganlaryna-da oňat iş taparyn, meňem Tejende aýalym galdy. Men indi ondan geçdim. Ony bärik getirjek bolup, ors esgerleriniň eline düşesim gelenok. Senem gitjek bolma, ele düşersiň. Üstesine çagalaňdan hem aýrylarsyň. Men ynha sizi Kümmet howza öz öýüme äkitmek üçin ýörite maşynda geldim. Meň ähli haly artellerini işledýän bir baý nemis dostum bar. Bu maşynam ine şo dostumyň maşyny, gör edil aýna ýaly ýalpyldap dur. Duruň, duruň, diýip, Annagül mollaň tükezzybanyny kesdi. Oraz dagy ele düşdümi? Annagül jan, gözüm bile gördüm diýsem men ýalançy, ýöne hökman ele düşendirler. Onda molla aga bizem äkit. Olar ele düşen bolsa, bizem ele düşeli. Molla Annagülüň gürrüňine gulak salmaýardy. Ol bu wagt onuň gelşikliden giňräk maňlaýyna, tegelenip duran gaýgylyrak gara gözlerine, gany gaçyksy ýukarak dodaklaryna, solugrak owadan ýaňaklaryna hyrydar gözi bilen syn edýärdi. Annagül, seň äriň tutulmagyna men özüm günäkär ýaly bolup durun. Şoň üçinem men seni hem seň çagajyklaňy horlamaýyn diýip geldim. Bolmasa, sen çagajyklaryň bilen aýryja ýaşaber, men saňa öz otaglamyň iň gowusyny bereýin, çöregi, puly gaýgy etme. Ýok, molla aga, bize ýagşylyk etjek bolsaň bizi serhetden geçir. Esgerler adam tutýan bolsalar, goý bizem tutaýsynlar. Ölsegem biz öz topragymyzda öleli. Annagül jan, sen öýde oturan ýeriňden hiç zat bileňok. O esgerleriň nähili rehimsiz, nähili pisdiklerini bilseň, beýle gürrüň etmezdiň. Goş-golamyňam gerek däl, çagajyklaň galla maşyna mün, men size hossarlyk edeýin, eşretde ýaşaň. Ýok, molla aga. Orazsyz maňa eşret gerek däl. Ýurduma äkitseň-ä gitjek, ýogsa-da diýende, molla Annagülüň sözüni böldi. Bolýa, Annagül jan, onda şaýyňy tutuber. Aňyrsy bäş-on günden gelip, seni ýurduňa äkideýin. Ýagşy hoş, sagja bol. Ýöne meň aýdan zatlarym hakynda-da pikirlen, men saňa ýagşylyk aýdýan. Patma çaý demläp içerik girdi. Annagül jan, Gül hanym. Myhman çoýa durman gaçdy. Be, o nähili myhman? Annagülden ses çykmady. Patma bir görse Annagül gözünden boýur-boýur ýaş döküp sessiz aglaýar. Annagül jan, saňa näme boldy? Aglamaňy goý, hany aýt, saňa näme boldy? Annagül Oraz dagyň ele düşendigini, mollanyň eden tekliplerini aglap-aglap Patma gürrüň berdi. Haýdar gelsin, pikirlenişeris. Goý aglama, Annagül. Serhetçiler. Mergen çopan gyş düşdügi, nirede-de bolsa goýnuny sürüp, goşun götererdi-de, ýyly çeşmäň başyna göçüp gelerdi. Ýyly çeşmäniň deresi başgalara garanda has pesde bolup, deräň aýagy gitdigiçe giňelip, soňy uly jülgä öwrülip gidýärdi. Mergen aga pahyr, Bu ýerde gyşyna goýun bakmak gaty amatly bolar diýerdi. Belki Mergen aga bu pikiri gaty şatlama bolmasa. Goýunlar burunlaryny sokup garyň aşagyndaky otlary otlap biler ýaly o deräň garynyň ýüzüniň doňmazaklygy üçin aýdandyr. Ýa goýunlary suwa ýakmak üçin çeşmäniň suwunyň dagyň aşagyndan ýyly çykyp, hiç doňmaýany üçin o pahyr bu ýeri amatly görendir. Mergen aga bi çeşmä öwülýä diýip düşünerdi. Şonuň üçinem ol öwülýäniň gudraty goýunlary aýazdan, syrgyndan goraýandyr diýip pikir edendir. Olardan başga-da gyşyna ýelden, syrgyndan gizlenip, goýun ykyşlar ýaly bi çeşmäniň çuňňur köwekli, gowy ygyşagy bar. Ballam öz kakasynyň endigine eýerip, şu ýyl gyşyň başynda ýyly çeşmä goşun göçürip getirdi. Bally kakasynyň oturan-turan, gezen ýerlerini görüp, ilki wagtlaryna köp tukat boldy. Bir gün agşam ararak Ballynyň goýun sürüp golaýlap gelýänini görüp, Berdi ullakan syrçaly tabaga çörek dograp başlady. Bu wagtlar ýere gar düşmändi weli, ýöne howa gaty aýazdy. Günbatardan öwüsýän şemal ýüz-gözüňi darap barýardy. Howada gar awusy bar diýenleridi. Bally goýunlary ygyşaga sürüp, goşa gelende Berdi ondan, Bally, nahar taýýar, guýaýaýynmy? diýip sorady. Howlukma, bir ýuwunaly diýip, Bally çeşmäniň ýylyjak suwuna oňat ýuwundy. Elini-ýüzüni kemsiz süpürişdirdi. Berdi, saglyk bolsa geljek ýyl ýazda, dag otunyň ite dök bol wagtynda kolhozdan adama bir maňňal orak alyp, gyşyna goýunlar örä çykman iýip ýatanda-da gutarmaz ýaly köp bede ýatyryp, edil şol ygyşagyň gapdalyna küde edip basaly diýip, Bally şol gözlendi. Bally, ho, ýeke oturan gara dagy görýämiň? diýip, Berdi uzak günbatara tarap elini uzatdy. Bally onuň elini uzadan tarapyna seredip, Berdiniň näme diýjek bolýanyna düşünmän, Görýän diýdi. Görýän bolsaň, edil şonuň ýaly küde basarys. Nahar guýaýynmy? Bally bilen Berdi gülüşdi. Bular ýaňy nahar iýmäge oturanda, Atamurt goşa geldi. Salamlaşanlaryndan soň Bally oňa, Ata pälwan, eliňi ýuw, gel, nahar başynda otur diýdi. Ata elini ýuwdy-da, nahar iýmäge başlady. Erte agşam kolhozda umumy ýygnak boljak, şoňa hökman Ballyny çagyrmaly diýip meni iberdiler. Şo ýygnakda menem bir ýere saýlajaklaryny ýaňy ogrynça birinden eşitdim diýip, Balla seredip, Ata begenjine ýylgyrdy. Ata aga, biziň obamyzda senden sada, senden ýüregi päk adamyny tapaýmak kyndyr. Şoň üçinem seni nirä saýlasalar ýalňyşmazlar diýip Bally gara çyndan aýtdy. Kolhoz ýygnagynda Atany brigadir saýladylar. Dogrudanam brigadir bolanyna Ata az begenmedi. Onuň begenendigini keýpiniň köklüginden, gülküsiniň gatalmagyndan aňmak bolýardy. Maldarçylyk meselesine geçildi welin, çykyp geplänler dowarçylyk ferma müdiriniň başyndan düşüp dur. Dogrudanam, ony tankytlamaz ýaly däl. Ýag oňly bede ýatyrylmandyr. Dowarlaryň ýagdaýy agyr. Şu ýyl gyş zabun geläýse, kolhozyň dowarsyz galaýmagam gaty ähtimal. Ferma müdirini itden alyp ite berdiler. Ahyry işinden boşadyp onuň ýerine Ballyny ferma müdiri saýladylar. Edil şo wagt, Ballyny saýlamaga el galdyrylanda gapydan starşina Iwanow salam berip geldi. Biriniň bir zada saýlanýanyny bildi. Kim saýlandy, nirä saýladyňyz diýip, Iwanow türkmençe gepledi. Onuň türkmençe gepläp bilýänini kolhozda Ballydan başga kän bilýän adam ýokdy. Kolhozçylar onuň türkmençe gepleýşine begenip ýerli-ýerden Seň dostuň Ballyny saýladyk, ol indi ferma müdiri diýip, Iwanowa jogap berdiler. Iwanow öz dostunyň ferma müdiri saýlananyna guwanyp, Örän ýagşy, Bally dost, gutlaýan diýip, Ballyň elini gysdy. Soň, Ýoldaş başlyk, Bally zastawa naçalnik çagyrdy bar diýip, ol kolhoz başlygyna ýüz tutdy. Bally bilen Iwanow zastawa tarap ýola düşdi. Ýoldaş Iwanow, Suhow ýok weli meň zastawa barasym gelenok diýip, Bally oňa arz eder ýaly edip aýtdy. Suhow ýagşy naçalnik. Ol hat ýazýar. Ol günbatar serhede geçirdi. Şonda işleýär. Suhowy kolhozçylaram gaty gowy görýärdi. Häzirki naçalnigi weli serhede golaý oba adamlarynyň birem tananok. Käwagt gelip, kolhoz başlyklaryny oturyşyp gidýär diýip eşidýän. Bally, bilýärmi, seni naçalnik nämä çagyrýar diýip Iwanow sorady. Serhetden adam geçdi. Ony yzarlamak itler başarmady. Itler ys almaz. Serhet bozan yzyna derman dökdi. Ol derman itiň burnuny tutýar. A soň it alaç ýok, oturýar. Ol ys alanok. Zastawa naçalnik bi ýagdaýy komendatura habar berdi. Sen oba adamlary bilen aragatnaşyk saklanok, yzçylary tananok diýip, komendatura naçalnik oňa sökdi. Şonda zastawa naçalnik tiz Bally alyp gel diýip meni seniň ýanyna iberdi. Bular atlaryny gederine sürüp ýol boýy gürrüň edişe gürrüň edişe gije zastawa nähili baranlaryny duýman galdylar. Bally naçalnigiň kabinetine salam berip girdi. Kabinet şo tanyş kabinet. Dzeržinskiniň portreti öz ýerinde dur. Stol-stullaram. Aýnaly şkafam öňki-öňküliginde dur. Emma ol göwnaçyk Suhow ýok. Suhowyň ýerinde başga adam otyr. Ol bir hili gyzgylt ýasy ýüzli nätanyş adam. Onuň kiçijik gözleri oýnaklap dur. Özi ýaşam bolsa kellesindäki sypar saçlar selçeňläpdir. Ol adam zöwwe ýerinden galyp, gyrgyrak ses bilen öz dilinde, Näme üçin zastawa geleňok? diýip Balla gygyrdy. Ballynyň gözüne ol adamyň boýy özüniň uly kellesine, ýasy ýüzüne kybapdaş däl ýaly, has pes, has kiçi ýaly bolup göründi. Näme, şagirdiňiz-de gelmedimmi? diýip, Bally oň soragyna sorag bilen jogap berdi. Pes boýly naçalnik gahar bilen Balla çiňerildi. Kakaň ýitenini habar berdiň. Onuň tapylanyny maňa aýtmadyň diýip, ol ýene hemdeli gygyrdy. Bu ýerliksiz soraga Ballyňam gahary gelip, näme aýtjagyny bilmedi. Bilemok, diýip, Bally ýuwaş sözledi. Dogrudanam Ballyň bilmeýäni çyndy. Pes boýly naçalnik ýerindek agzyny bir hili edip towlady-da, Bilemok, bilemok diýip, öz başaryşyça Balla öýkünen boldy. Birdenem gaharly, Biz bilýäs, örän ýagşy bilýäs diýip gygyrdy. Garry kakamyň armany ölenini maňa gyjyt bermäge meni bire çagyrdyňmy? Seň bilen sögüşip durmaga meň wagtym ýok, diýip, Bally gaharly yzyna dolanyp gapa ugrady. Dur, dur, ataryn! diýip, gapydan çykan Ballyň yzyndan pes boýly naçalnik ylgap koridora çykanda, o ýerde duran täze komendant Uly Iwanow hem starşina Kiçi Iwanow bilen tas çaknyşypdy. Göz çaknyşanda olar tanap, Koşkin birden sakga durdy. Komendant maýor Iwanow gaty gaharlydy. Onuň gapdalynda duran starşina Iwanow öz yzçy ýoldaşynyň ýagdaýyna gynanýardy. Bally gaharyna hiç zada seretmän, bulaň deňinden ylgap diýen ýaly geçipdir. Onýança garaňky howlynyň içinden Ballynyň Ýoldaş Iwanow diýip gygyran sesi eşidildi. Uly Iwanow kiçi Iwanowa Bar diýip buýruk berdi. Iwanow baransoň, ýene Ballynyň bir hili aglaýan ýaly sesi eşidildi. Meni serhediň bozulan ýerine äkit. Serhet bozanynyň yzyny görkez. Soň Iwanowyň hümürdisi çalrak eşidildi. Emma koridordakylar ony oňly aňşyrmadylar. Iwanow Bally Iwanow Balla komendaturanyň komendanty Uly Iwanowyň gelenini aýdyp, serhet bozanlaryň yzyndan gitmäge, ondan buýruk almak üçin koridora Ballyny alyp gelse, eýýäm koridorda hiç kim ýok. Onýança kabinetiň içinden Uly Iwanowyň çalarak emma gaharly sesi eşidilip başlady. Men seni tussag edýän. Ýaraglaryňy stoluň üstünde goý. Bar indi hol stuluň üstünde otur. Seniň zastawada gowşak işleýşiň hakynda, kolhozlarda arak içip gözara bolup ýörşüň hakynda, häzirki bolgusyz hereketiň hakynda ertir otrýadyň naçalnyna raport ýazjak. Belki seni bütinleý işden aýrarlar. Soň öz at tutaryna, Bar, Bally bilen starşina Iwanowy çagyr diýip maýor buýruk berdi. Maýor Iwanow dogrudanam uly arrygragada iri süňkli daýaw adamdy. Ol ata münende at onuň aşagynda bir hili kiçi ýaly bolup görünýär. Starşina Iwanow bilen Bally gapydan salam berip gelende, uly Iwanow starşinanyňam, at tutarynyňam raportyna pikir bermän ýerinden turdy. Bally gurgunmy, şükürmi? diýip, Balla elini uzatdy. Ballynyň elini özüniň ýaýbaň süňklek aýasy bile gysdy. Bally. Kapitan Koşkiniň pikiri biziň pikirimiz däldir. Biz siziň serhetde görkezen hyzmatlaryňyza uly baha goýýas. Biz sizi örän gowy tanaýas. Ýaňy daşarda starşina Iwanowa aýdanyňyzy makullaýan. Örän gowy, berekella. Gaýrat ediň. Şo serhet bozanlary tutmak üçin bar güýjüňiz bile gaýrat ediň. Edil arkasy tutulan ýetim çaga ýaly, Ballynyň bogazy doldy. Maýora bir agzam jogap berip bilmän dik durdy. Gaýrat ederis, ýoldaş maýor, diýip, öz adyndanam, Ballyň adyndanam starşina jogap berdi. Baryň, ýerine ýetiriň. Bolýa, diýip, starşina ses berip, yzyna öwrülip çykyp gitdi. Ballam oň yzy bilen çykdy. Starşinanyň beren içmegini Bally öz donunyň üstünden geýdi. Atlanyp ýola düşdüler. Dagyň aýlaw-aýlaw ýollary bilen atlaryny gorgunly sürüp barýarlar. Entek aý dogmandyr. Gije ýyldyzlar ak patrak bolşup otyr. Günbatardan öwüsýän sowujak ýel eliňi-ýüzüňi dalap barýar. Buz ýaly şemal köwsarlap, Ballynyň aýaklaryny, butlaryny ýalaýar. Ahyry bir ýerde starşina atyň başyny çekdi. Ine, yzlaryň görlen ýeri şu taýy. Ýoldaş Iwanow, yzlaryň ýitirilen ýerine sür, diýip, Bally oňa ýüzlendi. Starşina depeleň arasy bilen öwrüm berip, aty gaýralygyna sürüp başlady. Starşina asmandaky belli ýyldyzlaryň älisine beletdi. Bir ýerini tapmaly bolsa, o ýyldyzlardan ugur alyp edil kompasly ýöreýän ýaly dogry gidýär. Ýyldyzsyz tüm garaňky gijede-de ol azaşmaýar. Ol öz territoriýalaryndaky ähli daglara, ähli ýollara, ähli agaçlara, ähli çöplere çenli gaty belet. Ýene starşina atyň başyny çekdi. Yzy ýitiren ýerimiz şu ýer. Golaýda bir ýygşagrak ýere baryp atdan düşdüler. Biki ýoldaş amatlyrak ýerde bir-birlerine gysylyşyp ýatdy. Bular gyşardylar. Emma uklanoklar. Töwerege diň salýarlar. Ýel özüniň bir heňdäki pessaý sazy bilen ýatanlary dyngysyz hüwdüleýär. Ýeliň şuwwuldysynyň arasy bilen bir ýat ses eşidilse, bulaň gulagy derrew ony saýgarjak. Emma beýle ses ýok. Bular bir meýdan ýatdylar. Bally uklan bolaýmasyn, ýadaw adamdyr, uklaýmagy mümkin diýip Iwanow öz içinden pikirlendi. Ýuwaşjadan pyşyrdady. Bally, diýdi. Hä? diýip Ballam ýuwaşja pyşyrdady. Bir gün uly Iwanow zastawa geldi. Meni ýanyna çagyrdy. Ballynyň kakasy Mergen aga öldi. Bally ýanyna bardy oňa gynanç bildirdi diýip menden sorady. Men ýok diýdi. O maňa Durrak diýdi. Şo gün ertesi sen özüň bilýä men sizi öýe bardy. Gara çyn bilen aglady, Mergen aga ýagşy adam men köp gynandy. Iki ýoldaş dymdy. Biraz wagt geçensoň Bally ondan sorady. Uly Iwanow Ballylara git diýip saňa buýruk bermedimi? Ýok, o maňa Durak diýdi. Başga zat aýtmady. Daňa golaý ýeliň bady kiparlady. Mazaly jahan ýagtylandan soň, Bally bilen starşina Iwanow düýnki yzyň ýiten ýerine bardy. Bellenen yzlara Bally köp syn etdi. Ilki bilen ol geçen adamlaryň ugrunyň nirä, haýsy tarapadygyny takyklady. Soň yzlaryň ululygyna-kiçiligine, olaryň eýesiniň agramlylygyna ýa-da agramsyzlygyna üns berdi. Yzlaryň ökjesiniň, daraklygynyň basylyşyna, olaryň içgin ýa daşgyn ymtylyşyna pugta göz aýlady. Yzlaryň içki, göze ilmeýän hatlaryny, aýakgaplaryň ýamalasy çüýleneni, dikileni, otalan ýeri barmy, oltalan ýeri barmy, olaň aşagynda çyzyk, atanak, düwün, oýuk barmy, örän siňňin seretdi. Ahyrsoňy näçe adam geçenini bilmek üçin yz çalyp ugrady. Öz-özüne aýdýan ýaly edip, Dört adam geçipdir diýip kesgitledi. Ýoldaş Iwanow, meniň içmegimem al. Atyňy mün-de, meň yzym bile sürüber. Emma ýaragyňy taýýar tut. Gury çaýyň gaýasynda günümize düşäýmäli diýip, Bally içmegini çykaryp, starşina berdi-de, öňe düşüp, loňkuldap ylgap ugrady. Starşina atyna atlanyp, Ballyň yzyndan sürdi, iň yzdan bolsa Ballynyň münen aty gelýärdi. Şeýlelik bilen uzyn tirkeşik bolup serhet bozanlaryň yzyndan gitdiler. Ýolda Bally dony bile telpeginem çykaryp Iwanowa berdi. Indi Bally edil oýnap ýören ýaş oglan ýaly bolup ylgap barýar. Starşina Ballyň yzy bilen atyny gorgunyna sürýärdi. Zastawanyň naçalniginiň kabinetinde oturyp, uçastogyň komendanty maýor Iwanow beýleki goňşy zastawalara til edýärdi. Ýagdaýlary soraýardy, buýruk berýärdi. Hälden bäri öz eden ýazyklary barada pikirlenip, öz-özüni günäläp müýnürgenip oturan Koçkin birden zöwwe ýerinden galdy. Agaç ýuwdan ýaly saň gaty bolup durdy-da, batly gygyrdy. Ýoldaş maýor, ýüzlenmäge rugsat ediň! Iwanow gabygynyň aşagyndan seretdi. Hawa, ýüzleniberiň. Ýoldaş maýor, men günäkär, maňa näme jeza berseňizem, soň beriň. Emma şu operasiýa ýolbaşçylyk etmäge maňa rugsat ediň! Iwanow elindäki galam bilen stoly tyrkyldadyp, şa seredip durşuna bir salym dymdy. Birdenem, Rugsat edýän diýdi. Soň ýene haýyrjak sözläp başlady. Kapitan Koşkin, Bally size garaşly däldir. Oňa siziň käýemäge ýa buýruk bermäge hakyňyz ýokdur. Eger o size gerek bolsa, siz ondan haýyş edip bilersiňiz. Oňa menem buýruk berip bilmeýän. O diňe biziň yzçymyz däl. Ol bütin uprawleniýämiziň yzçysy. Düşüniklimi? Düşnükli. Baryň öz wezipäňizi ýerine ýetiriň. Bolýa. Koşkin ses berip çykyp gitdi. Gün ýaňy doguberende, iki sany atly atlaryny ýüzin salyp starşinanyň yzyndan ýetdi. Koşkin atdan böküp düşdi. Atynyň jylawyny özi bilen gelen atly sallada berdi-de, Ballynyň yzy bilen selpäp başlady. Bally yzyna gaňrylyp çarrak seretdi. Özüniň yzy bilen selpäp gelýäniň kimdigini tanady, emma bilmedik bolup şo selpäp gelýär. Sagat ir dokuzdan geçensoň starşina Iwanow Ballynyň yzyndan ýetip atdan böküp düşdi. Kapitan Koşkin bize garbanar ýaly aňry bäri getiripdir, biraz saklan, nahar geldi diýdi. Bally bile starşina etli konserwany çörek bilen iýmäge başlady. Starşina Ballynyň böwrüne dürtüp, gaýrak seretmegi ümledi. Bally seretse, Koşkin gaýrarakda yzy ýitirip, ikibaka ters aýlanýar. Birden yzy tapdy gerek, selpäp ugrady. Şo gidişine gözden ýitdi. Atlary ýaňky sallata tabşyryp, Bally bile Iwanow yz çalyp başlady. Dogrudanam Koşkin yzy dogry yzarlap gidipdir. Birden Bally sorag berdi. Bagty ýatan Koşkin Köse molla duşaýsa diýip Iwanowa bakdy. Molla duşaýsamy? Kebzesiniň aşak ýany ýaraly çölde çäşerip ýatan Koşkiniň üstünden bararsyň, diýip starşina rusça sözletdi-de ýylgyrdy. Beki ýoldaş ýene bir meýdan ylgady. Be dogrudanam hol öňde Koşkin serlip ýatyr. Iwanow bir hili howsala bilen Ballyň ýüzüne seretdi. Ylgap barýan Bally Koşkiniň yzy ýitirip, aýlanyp-aýlanyp, ahyr ugur tapman ýadap, dynç almak üçin ýatanyny aňyp, onuň gapdalyndan geçip gitdi. Koşkin dikine galyp oturdy. Yzy ýitirmänem, agtarmanam, Ballynyň örän ynam bile yz çykaryp, göni selpäp gidiberşine haýran galdy. Soň turup ol ýene Iwanow bile Ballyň yzyndan ylgamaga başlady. Günortan zastawanyň gözleýiş toparynyň biri Bally daga goşuldy. Gije öýlänler oturyp ýene nahar iýmäge başladylar. Koşkin müýnli ýaly bolup, öz başragyna oturdy. Sergetçileriň hemmesi Bally bilen Iwanowyň daşyndady. Ertirki öwüsýän ýel bir eýýäm ýatypdy. Howa sowugam bolsa, Bally bilen Iwanowyň geýimi öl-myžžykdy. Şoň üçin olar içmeklerini ýapynyp oturdy. Daňdanky ugraýşymyza näçe kilometr ýol geçdikkä? diýip, Bally Iwanowa seretdi. Azyndan 50, 60 kilometr geçendiris. Hä, onda şu gidişimize gidip bilsek, agşama çenli serhet bozunyň yzyndan ýetip bileris. Olar ýüklüdir, uzak giden däldirler, diýip, Bally çaklady. Yzlaryň täzelenýänini duýýarsyňyzmy? diýip, Bally sorady. Dogry, häzir yzlar köne däl. Näçe adamyň yzyny görýärsiňiz? diýip, Bally ýene sorady. Bu soraga her kim bir hili jogap berdi. Birnäçeler iki diýdi, birnäçeler üç diýdi. Adamlar bir-birleriniň yzyny basyp ýöräpdirler. Emma oturyp dynç alan ýerlerinde olaň näçe adamdygyny açyk bilmek bolýar. Bally bilen Iwanow bu zatlara gowy syn edipdir. Iwanow, Dört adamyň geçendigini men açyk hasapladym diýdi. Koşkin bu gürrüňlere haýran galyp otyrdy. Ýene yzlary çalyp ugradylar. Bally bilen Iwanow bir meýdan ýöränlerinden soň ýene içmeklerini yzky atlylara berdiler. Ýene iki sagat çemesi loňkuldap gitdiler. Bularyň yzyna eýerip bilmän soldatlaram, Koşkinem yza galdy. Gür arçalygyň arasynda yzlary ýitirdiler. Eýläk-beýläk aýlandylar. Onýança serhetçiler, soň atlylar geldi. Bir pürli arçanyň düýbünde adam bardygyny Iwanow duýdy. Çyk, eliňi galdyr! Diýip, starşina örän haýbatly gygyrdy. Arçanyň egilen pürleriniň aşagyndan dört sany adam ellerini galdyryp çykdy. Olaryň üçüsiniň türkmendigini Bally güman etdi. Biri mäşbürünç sakgally daýaw, orta ýaşan adam. Ikisem syrdam uzyn boýly ýetginjek ýaş ýigit. Uzyn boýly, dogumly ýigitler mäşbürünç sakgalla gaty meňzeýärdi. Şoň üçinem Bally Iwanowa, Bi iki ýigit şo adamyň ogullary bolaýsa gerek diýip, ýüzlendi. Gapdaldaky pes boýlurak, garagözerek murtlak adamyny görkezip, Bi kürt bolsa gerek diýip çen etdi. Barlanlarynda bulaň ýanyndan zat çykmady. Onýança Koşkin gelip, mäşbürünç sakgally daýaw adamyň dulugyna bir ýumruk çaldy. Urma! diýip, Bally buýruk beriji ses bilen gygyrdy. Ballyň ýüzüne Koşkin gaharly seredip saklandy. Sakgally adam agzynyň ganyny süpürip Balla çiňerilip-çiňerilip garady. Sen Bally ilçi bolsaň gerek. Dagyň aňyrsynda seni gaty ýamanlaýardylar weli, beýle däl eken, sende rehim bar eken diýdi. Ýaňy bizi yzarlap, ýanymyzda aýlanaňda, Baryňyz şu ikiňizdir öýdüp seni ilki atjak boldum. Bagtyň bar eken. Yzyňyzdan ýoldaşlaryňyzyň gelýänini göräýdim. Biz-ä ele düşdük weli han ogul, sen bir ele düşme. Senem awlajak bolýan gyt däldir. Garry gaçakçyň aýdýany çyndyr, ynanaýgyn, diýip, mäşbürünç sakgally çalarak ses bilen howlukman gürrüň berdi. Bally ol adamyň aýdan sözüne ýylgyrdy-da, gaçakçyň aýdan sözlerini öz ýoldaşlaryna terjime edip berdi. Gaçakçylaryň gizlenen ýerlerini agtaryp, Koşkin dagy dört torba gaçak mal, bir karabin tapdylar. Karabin kimiňki diýip Koşkin soranda, ýaňky urlan mäşbürünç sakgally adam, Karabin meňki, bu ýüklerem meňki. Bu üç ýigidiň üçüsem meň ýükçülim. Olary men kireýine ýük götertdim diýip jogap berdi. Bally öz içinden, Bu adam öz ogullarynam ýaş kürti agyr jezadan boşatmak üçin bar günäni öz üstüne alýar diýip pikir etdi. Gara günler. Günler geçip dur. Emma örän kynlyk bile geçýär. Tütüni süýnüp agşam ara Gurban bilen Çary zordan öýe geldi. Annagül demläp taýýar edip goýan çaýyny olaň öňünde goýdy. Gaty-guty çörekli ýyrtyk esgi saçagy uzatdy. Işläp gelen aç oglanlar. Çaýly käselerinde ýumşadyp, gaty çörekden hezil edip iýdiler. Çary oturan ýerinde irkilip başlady. Gurban towlanjyrap, Gelneje, işläp ýörkäm kän bildirenogam, emma häzir edil inçe bilim agyrýa. Uçup barýa, bize düşek atyp ber, biz ýataly diýdi. Wah, düşek barmy? Köneje donlaryny ýassyk edinip, ýyrtyk gaty keçäň üstünde gyşardylar. Üstlerine ýyrtyk köne ýorgan çekdiler. Gün dogmanka gidişleri, garaňky gatlyşansoň gaýdyp geldiler. Ikisem derrew myrra uka gitdi. Annagül öz oguljagazlarynam olaryň ýanynda ýatyrdy. Kümäniň deşigini, penjiresini köne çülden pugta dykdy. Gapynam berk ýapyp, ýagty ýere, Patmyrra jogap, jorap örmäge gitdi. Irgözinden Haýdar aga-da öz çagajyklary bilen ýatypdyr. Patma çüýşesiz nebit çyranyň ýanynda egilip, jorap örüp otyr. Ol ýuwaşjadan, Gel, Annagül jan, çagalary ýatyrdyňmy? diýdi. O görgülileri ýatyrmak gerekmi? Gaty keçäň üstünde gyşardyplar uka gitdiler. Elimizdäkilerem şu gije örüp gutarsak alty jübüt jorap bolýar. Obamyza gelip jorap alýan tapdym. Ertir ören joraplarymyzy men äkidip şoňa berjek. Äý, biraz arzan alýar, zyýany ýok. Men bazara gitsem bir günüm köýýär. Bolýa Patma bajy, bu ýerde alýan adam bolsa sataý. Annagül jan, ertir dükandan adama Bir gadak et alaýyn. Oňat nahardan garnymyz doýraly. Bolýa, Patma bajy. Bir gije Şa Apbas derwüş lybasyny girip, şähere çykypdyr diýip, Patma Annagüle erteki aýdyp bermäge başlady. Gijäň bir wagtyna çenli bular jorap ördüler. Patma öz elindäkini örüp gutardy, emma Annagül gutarmady. Zyýany ýok, Annagül jan, ertir gutararsyň, git ýat diýip, Patma pallady. Annagül gelip üşäp, ýygrylyp ýatan çagalaryň üstüne egnindäki donuny çykaryp ýapdy. Özi bolsa olaryň gapdalyndan ýassyksyz süýndi. Söwdagär mollanyň wada beren on günem ýetip geldi. Bizi serhetden geçiräýse, sowuk gyşam ýag ýaly bolup abanýar. Bu sowukda nähili edip gidip bolarka? Wah, öz ilimize barsak, dogan-garyndaşlarymyza bir gowuşsak. Ertir irden edil ümüş-tamyşda Annagül turup gapynyň iç agzynda tütedip ot ýakdy. Tüňçäni oduň başynda oturtdy. Kümäniň içi biraz ýylan badyna Annagül çagalaryň üstüne atan köneje donuny alyp geýdi. Köne ýyrtyk köwşüni aýagyna ildirip daş çykdy. Ýuwunyp zat edip kümä gelse, ol haýranyň içi tüsseden dolupdyr. Kümäniň içi ýyly, emma ýokary başyna goýy tüsse ýygnanyp, burugsap aýlanyp dur. O tüsseleri çykarmak üçin gapyny azajyk açdy. Döwük çäýnegi demläp, oglanlary turuzmaga durdy. Gurban jan, tur, wagt boldy. Derrew, derrew, ynha, turaýaryn. Turawer, gijä galdyň. Haýdar aga bir eýýäm turdy. Gurban oýanyp zöwwe ýerinden galdy. Gelnejesiniň köwşüni aýagyna ildirip daşary ylgady. Çary jan, Çary jan, turaweri, Gurban eýýäm turdy. Çary turup, aýakýalaňaç daşaryk gitdi. Oglanlar çaý içip, çörek iýip, Gurban gilmalasyny, sary bedresini alyp, didenekleşip ugradylar. Bu gün, Hudaý halasa, jaýy suwap gutararys diýip, Haýdar aga-da gilmalasyny eline alyp, oglunyň öňüne düşdi-de, salyp gutaran jaýlaryna tarap ýegşerilip ugrady. Annagül çaýyny içmäge oturanda, çagajyklar oýandy. Düňküdikleşip, ikijigem aýakýalaňaçja tirkeşip daş çykdy, ýuwundy. Olaň her haýsysynyň käsesine kiçijik düwür gant atyp çaý guýup berdi-de, Annagül öz oguljagazlaryndan naharlady. Soň özem Patmaň ýanyna baryp, jorap örmäge başlady. Patma irden turup öz öz unundan Annagülüň unundan alyp garyp hamyr ýugrupdyr. Tamdyra ot goýberip öz gyzy bilen oguljagazlaryny, Annagülüň oguljagazlaryny daşyna üýşürip o çörek bişirdi. Çagalara ýyljak çörek paýlap, soň gelip Annagülüň nan paýyny berdi. Annagül jan, sen howlukma. Jorabyňy örüber. Men bu joraplary satyp geleýin. Seň eliňdäkini soň satarys, diýip, Patma çykyp gitdi. Annagül joraby örüp gutaryp barýarka, birden gapydan molla salam berip girdi. Annagül bir hili gorkdy. Derrew egnindäki donuny başyna atdy. Annagül jan, sag-gurgun otyrmyň? Çagajyklaňam gurgunmy? Gurgun, geliň molla, geçiň. Men size çaý gaýnadaýyn, diýip, Annagül daş çykdy. Molla onuň yzyndan seretdi. Nähili owadan gelin. Iýip-içip etine-ganyna gelse, oňat geýindirseň nähili peri bolar. Seni hökman alaryn. Gidere ýeriň bolmaz. Özüň göwnemeseň zorlap alaryn. Bu joraplary özi örüpdir. Jorap örmäge ökde eken. Molla jorabyň taýýar taýyny eline aldy. Näzik barmajyklary bilen ören joraby özi üçin ördümkä? Bir salymdan Annagül bir çaýnik çaý getirip mollaň öňünde goýdy. Aýyplaşmaňda içiberiň, süýjimiz ýaňja gutaraýdy. Zyýany ýok, zyýany ýok, gök çaý süýjüli içmäni halamaýan, diýip, molla çaý agdarmaga durdy. Mollaň iki gözi Annagüldedi. Mawy gözleri bilen ony iýäýjek bolýardy. Annagül mollanyň öňüne saçak atdy. Ýene jorabyny örmäge başlady. Bu haramzada molla. Annagül jan diýen bolup dilini aýnadyp, maňa ýakmasyny aýdyp otyr. Wah, şu wagtlar Oraz bilen Nepes jan bolan bolsa bolmaýarmy? Olar bir deýýusyň hamyny soýardy. Häzir ýüzüňe bakyp diýjegini diýip otyr. Bu ýerde men kime arz edeýin? Annagül jan, indi sowuk düşdi, bu sowukda seň ýaş çagalaň bilen Ahala aşaýmak kyn düşer. Saglyk bolsa ynha geljek ýaz özüm sizi elinje äkider geläýerin. Oňa çenli sabyr ediň, äwmek şeýtandan, sabyr Rahmandan diýipdirler. Sabyrlyrak, sabyrlylyk gowy zatdyr. Mollanyň bu gürrüňleri Annagüle ýakmady. Her gezek ol Annagül jan diýende, pahyryň görmegeý ýüzi boz-ýaz bolýar. Tenine iňňe sanjylan ýaly awap gaşlary çytylýar. Emma bialaç otyrdy. Birdenem Annagülüň ýüregine gorky düşdi. Batym basymrak geläýsedi. Haýdar aganyň diýeni dogry, şu adam oňat adam däl. Birden bu zalym maňa el gar berse ýagşy, gar bermese ýagşy. Annagül jan, bu sowuk gyşy siz öz ýaramaz külbäňizde geçirjek bolmaň. Meň bile gideli bu gyşy gül ýaly aýnaly tamda, bol iýmitiň içinde geçiriň. Şu gyşy meňkide ýaşap gör, razy bolsaň-a şu oňat jaýlara, ähli baýlygyma eýelik et-de, meň bile boluber, eger razy bolmasaňam, Annagül oň sözüni kesdi. Molla aga, siziň aýdýan sözleriňiz näme? Meniň özüme mynasyp ýaş ärim bar. Iki sany gül ýaly oglum bar. Äý, Annagül jan, indi seň äriň ýok. Annagül jorabyny gutaryp gapdalyna oklady. O nähili ýok? Oraza näme boldy? Kim bilýär oň nirededigini? Ezraýylyň eline düşeniň sypanyny görüpmidiň? Annagül gözünden ýaş döküp. Waý, meň bagtym ýatypdyr. Çagajyklam atasyz ýetim galdy. Oraz jan, didar kyýamata goýduň. Diýip, ýuwaşjadan aglamaga başlady. Goý, aglama. Ony serhetçiler öýe salandyr. Bir wagt çykararlar, ýöne çykanda-da indi saňa ondan peýda ýok. Meňem aýalym Tejende gezip ýör. Maňa peýdasy ýok. Men-ä Aknurymdan bir, bir wagt geçdim. Senem Orazyňdan geçmeli bolarsyň. Oň üçin aglap oturma. Elbetde, kysmat şeýledir-dä. Hudaýyň edenine boýun synmaly bolar. Annagül aglamasyny goýup, agyr endişä gitdi. Molla bu ýagdaýdan peýdalanyp, derrew gürrüňi başga ýana sowdy. Jorap örmäge örän ökde ekeniň, hany Annagül jan, getir, ören joraplaňy göreýin. Annagül joraplary mollaň öňüne oklady. Molla joraplary gören boldy. Ýaňy örüp otyrkaň synladym, uzyn näzik barmaklaň jorap örmäge gelişip dur. Bu joraplary özüň üçin ördüňmi? Özüm üçin örme näme işleýä. Şu neresse çagajyklaň güni üçin ördüm. Satýaňmy? Dagy nädeýin? Seniň barmajyklaryň ören jorabyny bir geýip göreýin. Me, pul diýip molla jübüsinden bir penje goşa gyrany goşa gyrany Annagüle tarap oklady. Beýle köp pul Annagülüň gören zady däl. Birdenem gorkup mollaň ýüzüne üşerilip seretdi. Az görýäňmi, meh, diýip molla ýene bir penje pul oklady. Annagül şo doňan ýaly oturyşyna çalaja başyny ýaýkady. Molla aga, bu pullar gaty köp. Jorabyň bagasy iki ýa üç goşa grandan köp däldir. Bu pullaňy özüň al, diýip, pullary syryşdyryp mollaň öňüne süýşürdi. Mende pul kän, Annagül jan. Näçe diýseň men ýene pul bereýin, ýöne gel, çagalaňy alyp bile gideli. Şu gyşy meň öýümde geçir, ogullaňy özüme ogul edineýin. Özüň razy bolsaň mydama alyp meň bile galarsyň. Ýok-eý, diýmäweri, diýip, Annagül aglamaga başlady. Onýança gapydan Patma girdi. O bi ýagdaýa haýran galyp durdy. Molla salam bermänem unudyp, Patma derrew Annagüli gujaklady. Näme boldy, goý aglama. Ýene tiz gelerin. Ahyr meň bile öwrenişersiň, sag bol Annagül jan, diýip, molla çykyp gitdi. Mollanyň münen maşyny Kümmet-howza tarap ugrady. Molla şatlanyp ýylgyrýar. Öwrenişýä, meň bilen öwrenişýä. Äriniň ýoklugy bile öwrenişer, beren pullarymam aldy. Ogullarynyňam, Orazyň doganlarynyňam maňa geregi ýok. Wah, öz-ä mal-ow. Arkalaryna gaçak mal ýükläp, indi Orazyň doganlarynam äkidiberseň bolar. Teý ahyr göwnedip bilmesem, zorlap alaryn. Şo kürt aýalyna pul bersem bolmazmyka? Belki şo göwneder. Annagül ikisi gaty jora bolmaga çemeli, juda bolmasa, serhetden geçirmäge geldim. Maşyna mün diýip göni kümmet howza. Öz howlyma getiräýsem olam bolup duran zat. Bu wagtlar Patma gözüni oýnakladyp, mollaň goýup giden goşa granlaryny synlaýardy. Patma, deň iki paýla, olar ikimiziň pulumyz. Meň ören jorabyň bahasy. Ýok, Annagül jan, olar jorabyň bahasy däl. Olar seniň gözelligiň bahasy. Bulary molla saňa goýup gitdi. Şunuň ýaly azajyk dawadan soň, mollanyň granlarynam ikisi deň paýlaşdy. Pullar Annagülde ýigrenç döretdi. Emma Patma bolsa begenjinden näme iş edip ýörenini bilenok. Annagül jan, seniň akylyň başyňdan dagapdyr. Baý molla akylly adam, o saňa zar, o saňa ýalbaryp otyr. Men seniň ýeriňde bolan bolsam, bir eýýäm o molla baryp, ähli baýlygyna guwanardym. Sen-de bar oňa, özüň-de mes ýaşarsyň, çagalaň-da. Öz howlyň gapdalyndan maňa-da bir jaý alyp ber. Menem seň hyzmatyňy edip bilerin. Seň arkaňdan Haýdar aga ikimizem açlyk-horlukdan gutularys. Men Ahala gitjek diýýärsiň. Ahalda nä körüň bar? O ýerde muň ýaly baýlyk tapjakmy? Oraz diýýärsiň, dogry, Oraz ýaş garyp ýigit, Nazar kerde bolan. Indi o gidipdir, näme etjek alajyň bar? Molla biraz görmek güldäl, emma gaty baý. Özem şu ýerde, gaşyňda. Näme, ýok adamdan bar adam ýagşy. Öli arslandan diri syçan ýagşy diýenleri dogrudyr, Annagül jan. Annagül sessiz aglamaga başlady. Gar. Bally ownuk mallar fermasyna müdir saýlanandan soň, kolhozyň ähli sürülerini aýlanyp çykdy. Hiç bir süriniň ýagdaýy oňat däl. Hemmesiniň gyşa taýýarlygy birmeňzeş. Ownuk mallara gyş iýmiti üçin ýeterlikli bede taýýarlanmandyr. Az-owlak taýýarlanan bede-de mallaryň üstüne, olaň gyşlaýan ýerine daşalmandyr. Ýer öňki ýaly ýagman, gar has galyň ýagyp, soňundanam bir şatlama aýaz düşäýse, dat günüňize siziň, goýunjagazlar diýip Bally öýünde pikir edip ýatyrdy. Ahyr gijäň bir wagty uka gitdi. Daňdan turup Bally eýwana çyksa, misli gijeki pikiri asmanda kabul bolan ýaly ähli ýeri edil keçe ýazylan kimin, bütin töwerek garyň derdinden çuw-ak. Garaňky öýden çykansoň, ilkibadan ol gözünem oňly açyp bilmedi. Hudaýyň emri bolmasa çöp başy gymyldamaz diýýädir-le weli. Edil Hudanyň emri bolmadyk ýaly ýekeje çöpüňem başy gymyldanok diýip, Bally töweregine garady. Jahan bir geňsi maýyl. Asudalyk. Gar bolsa guşuň ýelegi ýaly ýokardan torgaýlap inip dur. Arçalaryň pürleriniň üsti petde-petde ak garly basyrylypdyr. Ilkibada Bally begendi. Häý, gurbanyň bolaýyn, şeýdip, maýyllyk bile ýagaweri. Ýaz gyrtyç adamyň dyzyna çykar. Birdenem onuň ýüregine howsala düşdi. Eşek öldüren gün çykyp, garyň ýüzüni çalaja eredip soňuny gury aýaza tutuberse, bu garyň, galyň garyň ýüzi serçekläp, sürçekläp doňar. Derrew içeri girdi. Dursun eýýäm çaý gaýnadyp demläpdir. Garyň derdinden köwşli daş çykar ýaly däl diýip hümürdedi-de, Bally köwşüni çykaryp derrew dolaklaryny dolandy. Ädigini geýdi. Daş çykyp gelip eline pil aldy. Gapynyň öňleriniň garyny arçaşdyrdy. Soň elini-ýüzüni ýuwup öýe girdi. Dursun demli çaýy Ballyň öňüne süýşürdi. Soňam derrew gowurmany eredip, üstüne üç sany ýumurtga çakyp bir tabaga guýdy-da Balla uzatdy. Urşumyzam gutarýa. Özüň bir ýagdaýyny-da gör ýa-da goýunjagazymyzy öldüräýeli. Indiden beýläk ony idetmegem maňa aňsat däl diýip, Dursun Balla seretdi. Häzir-ä bir adam tap-da öldüräý. Men häzir kolhozyň kontoryna gidýän. Goýunlaň ýatagyny bedeltmegiň gamyny iýmeli. Meň haçan geljegim belli däl diýip Bally tüpeňini egninden asdy-da çykyp gitdi. Indiden beýläk idetmegem maňa aňsat däl, diýip Dursun ýekeje goýnuň idetmesini alada edýär. Wah. Bar aladaň öz goýnuň bolsa ýagşy-la. Ony öldüräýmegem bolar. Kolhozyň sürülerini nätmeli, ýamany ine şo. Salowmaleýkim, diýip, Bally gapydan girdi. Başlygyň kabinetinde dört-bäş adam bar eken. Olar Bally bile salamlaşyp, ony oňat garşy aldylar. Bally, biz-ä seň hakyňda gürrüň edip otyrdyk. Gar galyň ýagarly. Goýunlaňam ýagdaýy ýaramaz, hany, seň pikiriň nähili, diýip, başlyk Balla seretdi. Gar eýýäm galyň ýagjagyny ýagdy. Onuň ýüzem sürçekläp doňaýsa, goýunlaň dagy-da otlamady kynalýar. Olaň gapdalynda taýýar bedelerem ýok. Bede diýer ýaly aslynda oňly bedämizem ýok. Şo barjasam süriň ýanyna eltilmändir. Ähli brigadalaň arabalaryny meň ygtyýaryma beriň. Ýükleşer ýalam adam beriň. Barja bedelemmizi ýükläp, sürülere paýlap, gara ýataklaryna elteliň. Ýeten ýerine ýetsin, soňam görübereris, diýip, Bally haýyş etdi. Arabalaryňyzy ýükleşer ýaly adamlary bilen häziriň özünde iberiň, diýip, brigadirlere başlyk buýruk berdi. Adamlar buýrugy ýerine ýetirmäge dagaşyp ugrady. Onýança gapydan starşina Iwanow geldi. Salam, başlyk! Ballyny zastawa gyssagly çagyrýarlar. Başlyk Iwanow bilen salamlaşdy, görüşdi. Soň täze saýlanan brigadire ýüzlendi. Ata, Bally zastawa gitse, bede ýükli furgonlaryň ýanyna gara ýataklaryň nirededigini bilýän adam goşup, olary sürülere gowşurmaga ýolbaşçylyk et. Ondan soňam o bedeleriň şu wagt goýunlara berilmeli däldigini çopanlara özüň tabşyr. Haçan garyň ýüzi daş ýaly sürçek bolup, goýunlar meýdanyny otlap bilmese, bedeleri diňe şonda bermeli. Düşündiňmi? Düşünikli, diýip, ata çykyp gitdi. Zastawa gyssagly çagyrýan bolsaň, eglenme, Hanygul. Olara kömek gerekdir, diýip, başlyk Bally bilen Iwanowam derrew ýola saldy. Starşina öz atyna mündi. Ballam Iwanowyň özi bilen goşlap getiren atyna mündi. Ýola düşdüler. Bally ýagdaýyň nähilidigini Iwanowdan ýolda sorady. Emma Iwanow, Baraňsoň bilersiň. Atyňy berkräk sür, gaty tiz ýetişmeli diýip, atyna gamçyny urdy. Bular atlaryny çapdyryp diýen ýaly barýarlar. Bally töweregine seredip nirä barýandyklaryny çen edýär. Starşina zastawa tarap sürmedi. Göni yzy ýitiren taraplaryna sürýändir. Garadagyň deňesindenem geçdik. Starşina atynyň başyny Garadaga akýan çeşmäniň gözbaşyna tarap öwürdi. Ýene bir meýdan atlaryny sürdüler. Çeşmäniň başynda adamlar, atlar görnüp başlady. Starşina bilen Bally böküp atdan düşdi. Starşina Uly Iwanowyň ýanyna batly baryp, iki aýagyny jüp goýup sag elini çekgesine ýetirdi. Ýoldaş maýor, siziň buýrugyňyzy ýerine ýetirdim. Ballyny alyp geldim! diýdi. Sag boluň, baryň dynjyňyzy alyň. Bally golaý baryp maýora salam berdi. Uly Iwanow Bally bile görüşdi. Soň Ballyny ýagdaýlar bilen gysgaça tanyş etdi. Çeşmäniň gözbaşynyň ýanyndan gür çöplügiň aşagyna oklanan bir jübüt rezin ädik tapylypdyr. Edil şonuň ýaly bir jübüt rezin ädigem Garadagyň gaýasynyň ýanynda, böwürslenler bilen çeşmäniň başlanýan ýerinde gür çöplügiň aşagyndan tapylypdyr. Biz şeýle netijä geldik. Şu ýerde iki adam bolupdyr. Özlerem gaçakçy däl. Olaň biri tutdurman iki serhetçimizi ýaralap, bir itimizi öldürip, serhetden aňryk geçdi. Beýleki biri biziň territoriýamyza gidipdir. Biziň territoriýamyza gideniň yzy ýok, yzyna gar basypdyr. Otrýadyň territoriýasyndaky demir ýol duralgasyna ähli beýleki ýollara adam iberdim, düşüniklimi? Düşünikli, diýip, Bally jogap berdi. Ýagşy. Bizden gerek zadyňyz barmy? Öz dostuňyz starşina gerekdir, diýip, maýor ýylgyrdy. Bally bilen starşina-da bir-biriniň ýüzüne seredip ýylgyrdy. Starşina Iwanowy size bereli, başga näme gerek? Biziň atlarymyz ýadady. Düşünikli, başga adam gerekmi? Gerek däl. Ýagşy. Starşina Iwanow, yzçy bile gitmeli. Özüňem ýolbaşçy. Bolýa, ýoldaş maýor. Baryň, ýerine ýetiriň. Bally bilen Iwanowyň hersi bir ata münüp, gaýrak rezin ädigiň tapylan ýerine atlaryny ýüzin saldylar. Oraz bilen Nepesiň öldürilen ýerine gelip, atyň başyny çekdiler. Rezin ädigi gördüler. Bally oýlandy. Ikisi şu taýda entek gar ýagmaga başlamanka aýrylyşypdyr. Sebäbi olaň biri çeşmäň ýokary başyna golaý barýança, suwuň içi bile gidipdir. Gözbaşy ýetmäkä, o suwdan çykyp rezin ädigini zyňypdyr. Diýmek, şu ýere ýetende, gar ýagyp başlapdyr. Gar ýagansoň, suwuň içi bile gitmegiň indi hajaty ýok diýip suwdan çykyp ädigi taşlandyr. Şu taýdan suwuň içi bile gitseň, ädigiň zyňylan ýerine bir sagada baryp bolar. Diýmek, olar gar ýagmaga başlamazynyň bir sagat öň ýanynda şu taýda aýrylyşypdyrlar. Ýoldaş Iwanow, gar sagat näçede ýagyp başlapdy? Belläpmidiň? Bäşiň ýarlarynda haýaljakdan sepeläp başlady. Bäşlerde has gowy ýagyp, ýeri agardypdy. Sag bol. Diýmek, olar gije sagat dörtlerde birden ugrapdyrlar. Sagat häzir dokuz. Bäş sagadyň içinde ýadaw adam garaňky gije daglykda ýolsuz ýöräp, 30 kilometrden artyk geçip bilmez. Jany suw üstündäki gaçgak adam gaty gaçar, bar 40 kilometr gaçan bolsun. Ýoldaş Iwanow, ol entek daglykdan aňryk aşyp bilmändir. Süreli, obaçylyga girmänkä yzyndan ýetmek gerek. Gijelikde adamyň ýöräýjek ýeridir-dä diýip çen bilen Bally atyny loňkuldadyp sürýärdi. Starşina-da oň yzyndan galman barýar. Bir sagada golaý sürüp olar dag arasynyň ýoluna düşdüler. Ýoluň iki gapdalam berk daglyk. Daňyň ala garaňkysynda töwerekde hiç kim ýok wagty, ýadaw adam berke özüni urman ýol bilen gitmegi mümkin. Bally dagy ýol bilen atlaryny gorguryna sürdüler. Bir meýdan sürenlerinden soň, atyň başyny çekip ýol gezerine sürüp başladylar. Ol adam bir ýerlere gelende gün dogup ýokaryk galandyr. Gündizlikde gaçgak adam ýolda gidip bilermi? Ylaýta-da, aýak yzyny ýagyp duran garyň gömjegine gözi ýetip durka, ol ýoldan çykmagyň howpsuzdygyny biler. Ol amatly ýer tapsa, ýoldan çykar. Onuň ýoldan çykan yzy bildirmezmikä? diýip, Bally bile Iwanow ýoluň iki tarapyna-da esewan bolup barýardy. Birden ýoluň garynyň çalaja oýtak-oýtak bolup gidýänini Bally aňdy. Gitdigiçe, ol oýtaklar mese-mälim bildirip ugrady. Dogry, adam yzy. Gar entek o yzlary gömüp ýetişmändir. Ýoldaş Iwanow, ol adam bir ýerlerden geçende, gar eýýäm galňan eken. Galyň garda galdyryp giden çuňňur yzlaryny ýagyp duran gar entek dolduryp bilmändir diýip, Bally çen etdi. Dogry, oýuklar görünýär, özem adam aýak basyşy. Bular oýuklara seredip, atlaryny batlyrak sürüp barýarlar. Indi ol oýuklar adam aýak yzyna has meňzeýär. Emma aýakgabynyň nämedigi henizem bildirenok. Ol adam bir ýerlerden gündiz geçendir. Gündiz bu ýol bilen gitmek gaçak adam üçin howply. Onda näme üçin ýoldan çykmaýarka? Daga belet däldir. Berke düşerin ýa uçutdan uçaryn diýip gorkýandyr. Bu daglara belet bolmasa, ol bir ýeriň adamsy däldir. Ýoldaş Iwanow, ol adam bir ýeriň gaçakçysy däl. Dogry. Onuň gaçakçy däldigini maýor aýtdy ahyry. O kimem bolsa ýol bilen gidenini gowy görýär. Birden öňlerinden bede ýükli furgon çykdy. Furgonçyny sakladylar. Ol Ballylaň kolhozyndan eken. Ol bular bilen salamlaşdy. Berdiniň sürüsine bede äkidip barýanyny aýtdy. Bally ondan, Öňüňden adam çykdymy diýip sorady. Ýok, öňümden adam çykanok. Ýalan sözleme. Ynha bu yzy görýärmiň? Ine bu yz göni saňa tarap barýar ahyry. Ýok, adam göremok. Furgonyň üstünde ukladyňmy? Ýok, uklamok. Megerem, o meniň gelýänimi görüp, men tä deňesinden geçýänçäm gizlenendir. Bu adam yzyny sen haçan gördüň? Ol yzy görelim bäri bir sagatdanam köpräk wagt geçdi. Doglan ýerini görmediňmi? Äý, ünsem bermändirin. Bolýa, sag bol. Berdä salam aýt. Furgon bir sagatda 15 kilometr dagy ýol geçer diýip, çen etdiler-de, Bally dagy ýene bir salym atlaryny gezerine sürdüler. Soň ýene atyň badyny gowşadyp, adam yzyna seretdiler. Furgonyň aty köplenç o geçen adamyň yzyny depeläpdir. Emma yz henizem gidip barýar. Gar indi birneme kiparlap başlady. Bally, biz 25 kilometrdenem köp geçdik. Ýaňky furgonçy bizi aldady gerek, diýip, Iwanow Balla seretdi. Birdenem seret, honha, ol yz ýoldan sowulypdyr, diýip gygyrdy. Görseler dogrudanam adam yzy sowulyp depäniň aňyrsyna aýlanyp gidipdir. Furgon şu ýerde oň öňünden çykan bolmaga çemeli. Ýoldaş Iwanow, şu öňümizdäki dag iň soňky dagdyr. Aňyrsy düzlük meýdan, has aňyrsy obaçylykdyr. Emma bu galyň garda o dagdan näbelet adam ýolsuz geçip bilmez. Onuň yzyny yzarlajak bolup ýoldan çykjak bolmaly. Ýolda sürübereli. O yzam kör bolup ýene şu ýola düşer. Bolýa bally. Hol dagyň üstüne çykýançak süreli. Ol yz şu ýola düşmese, onda plany başga hili çekeris. O dagyň üstüne çyksak, onuň aňyrsy düzlükdir, dagyň haýsy ýerinden geçilse ak garyň üstünde adam görner. Ýene bir salym atlaryny sürdüler. Ol adamyň soglan depesini geçdiler. Ballynyň aýdyşy ýaly, ol adamyň yzy ýene gelip ýola düşdi. Indi furgonyň atynyň yzyny ol adam basgylap gidýär. Furgon kolhoz tarapyndan gelip, bir ýola goşulyp ilerik, ol adam bolsa göni ýol bilen gaýrap gidipdir. Gaýrap gidýän ýol halka ugrap, daga dyrmaşyp ugrady. Sergetçileriň atlary o gaýalara pişik ýaly dyrmaşýar. Gar bireýýäm diňdi. Indi ol yzyň köwüş ýa-da ädik yzydygy onuň ökjesindenem, kä ýerde gara çümendenem bildirýär. Her öwrümde diýen ýaly ol adam daşyň üstünde oturypdyr, çünki onuň oturan yzy mese-mälim görnüp dur. Dagyň depesine çykanlarynda, uzakdan edil garynja ýaly bolup oba tarap barýan bir adam gördüler. Ol adam ak garyň üstünde garalyp görünýär. Onuň geýiminiň nähilidigem bildirenok. Bally öňde, Iwanow yzda. Bular atlaryny sürüp dagyň aýlawlary bilen aşaklygyna tarap aýlanyşyp düşüp ugradylar. Atlary gyssap gaty sürüp bolmaýar. Kä ýerde atlar örän ýuwaşjadan ätläp zordan aşak düşýär. Kä ýerde loňkuldap aýlanýar. Mazaly dagyň düýbündäki ýapa gelensoň, olar atlaryny gorgunyna sürdüler. Bally bilen Iwanow dagdan saýlanyp, düze düşenlerinden soň, ýaňky adamyň yzyndan atlaryny gamça basdy. Iki sany atlynyň yzyndan kowup gelýänini gören bolmaga çemeli. Ol adamyň ýelkilläp ylgaýany aňdyrýar. Belki, ol özüni harabalyga urup gizlenjekdir. Bally dagy atlaryny ýüzin salyp gelýär. Gaçgak bilen bularyň arasy barha ýakynlaşýar. Gaçgak gyssanjyna Gurbanlyň howlusyna tarap sowuldy. Gurbanlyň howlusynda Barat hem onuň aýaly Nenegül ýaşaýardy. Bir gün gar ýagansoň Barat kolhozyň işine gitmän öýde galypdy. Nenegül bolsa kolhozyň sygryny sagmaga gidipdi. Barat bir ýaşlyja ogluna gary görkezmek üçin ony göterip penjiräniň agzyna gelende, ilerden bir adamyň gaçyp aňyrdan iki sany atlynyň ony kowup gelýänini gördi. Atlylaryň biriniň sergetçidigini tanady. Olar has golaýa gelende Barat ogluny oturdyp gapydan yşyklady. Bir adam hasanaklap howla girdi. Beýleki jaýlar gulply. Onuň başga gider ýeri ýok. Ol diňe Baradyň jaýyna girer. Barat gapynyň ýeňsesinde bukuldy. Eli ýalaňaç, walterli adam içerik girdi. Üç sany çaganyň oýnap oturanyny gördi. Gabsanyň gapdalyndaky barada ol adamyň gözi düşenden ikili garpyşdy. Barada uzadylan Walteri goşardan tutup, Barat gaňranyna ol atyldy. Baradyň uly gyzy jynssyz wägirdi. Gyzynyň bugudyndan al ganyň sarkýanyny gören Barat gaçgagyň iki elinem berk tutup, onuň arkasyny diwara diredi. Ol Barady mäkäm depdi. Baradam ony öňe çekip, bat bilen alkymyna mäkäm süsdi welin, onuň kellesiniň çüwdesi tama jaýdar degdi. O wagt gapydan Iwanow bilen Bally girdi. Tutulan adamyň ýanyndan gaçak mal çykmady. Onuň ýerine iki sany rewolwer, bir pyçak, foto hem radioapparat, karta tapyldy. Zybyram gyzyl otuzlykdan 70 müň manat pul çykdy. Baradyň gyzynyň ýarasyny daňyp, derrew keselhana ugratdylar. Sag boluň, ýoldaş maýor. Maýor Iwanow doktoryň beren maglumatyna haýran galdy. Sergetçileriň ikisiniň aýagyndan ok degipdir. Itiň çep öň aýagynyň çykan ýeriniň yz ýanyndan, edil goltugyndan pyçaklanypdyr. Pyçak baryp göni itiň ýüregine çümüpdir. Itiň ýarasynyň ölçegi edil Garajanyň ýarasynyň ölçegi bilen deň gelýär. Birden maýor Iwanowyň ýadyna molla düşdi. Iti öldürenem, içalyny bärik geçirenem şol molla bolaýmasyn? It mollaň yzyndan ýetip, üstüne bökende ol bir maý tapyp, iti pyçaklapdyr. Sergetçiler mollany diri tutjak bolup çenäp atan däldirler, molla oňa düşünipdir. Şonuň üçinem bu ýagdaýdan peýdalanyp ol çenäp atandyr. Sergetçileriň ikisinem yzly-yzyna ýaralap özem gaçyp gidendir. Nähili bolup, sergetçileriň ikisem aýagyndan ýaraly bolýar. Megerem, molla ir-u-giç ele düşjegini bilýändir. Günäm agyr bolmasyn diýip, özüm ele düşmän sergetden geçsem bolýar diýendir-de. Ol sergetçileň aýagyndan atyp, olary diňe kowup bilmez ýaly ýaralapdyr. Sergetçilere degen ok mauzeriň oky. Gijäniň içinde kaslap gaçyp barýan molla mauzeri şeýle göni atyp bilýän bolsa, o ýarag atmaga gaty türgen adam bolarly. Ol-a ýönekeý duşman däl. Maýor bir meýdan pikir edip oturandan soň zastawanyň täze naçalygyna ýüzlendi. Ýoldaş starşiý leýtenant Merdanow, ýaňky tutulany ýene getirsinler. Bolýa, diýip, Merdanow kabinetden çykdy. Tutulan geldi. Maýor ony birinji görşi ýaly gaýtadan synlady. Özi entek garramadyk bolsa-da, saçy düşüp, depesi aýna ýaly ýalpyldap dur. Maňlaýy bir hili tüňňi. Iki gözüniň arasy has ýakyn ýaly bolup görünýär. Burny inçe, burnuň deşiklerem bir hili darajyk, kiçijik ýaly. Siz günäňizi ýeňletmek üçin bilýän zatlaryňyzyň hemmesini aýtdyňyz, şeýlemi? Dogry, men hemmesini bolşy ýaly aýtdym. Sizi serhetden geçiren, biziň iki serhetçimizi ýaradan soň yzyna gaçyp giden adam kim? Men öňem aýtdym, men ol adamyny tanamok. Ol adamyny ömrümde birinji gezek görşüm. Biz oň bilen diňe fars dilinde gepleşdik. Maýor gep köpeltmek islemän, Mawgöz mollanyň suratyny tutulana berdi. Tutulan suraty gören badyna, Dogry, edil özi diýdi. Maýor ýene pikir etdi. Molla indi gaçakçylyk etmesini goýup, daşary ýurt razwedkasy bilen iş salyşjak bolmaga çemeli. Birdenem ol Merdanowa ýüzlendi, Tutulany furgona mündürip, otrýada tiz äkitsinler. Bu wagtlar starşina Iwanow bilen Bally ýatyp, dynç almalydy. Emma Bally ýatmady. Ýoldaş Iwanow, geçen ýaz siz kän bede taýýarladyňyz. Menem gelip üç-dört gün kömekleşdim. Siziň şo bedeleňiňiz ellenmän küdesi bilen dur. Biziň goýunlarymyzyň şu ýyl ýagdaýy ýaman. Belki siz bize karzyna bede berersiňiz. Geljek ýyl biz köpräk ýatyryp, siziň bedeleňizi düzeris. Bally. Häzir maýor Iwanow şu ýerde. O sizi gowy görýär. Kabinete bar-da oň bilen bede hakda özüň sözleş. Ol senden zat gaýgyrmaz. Bally dileg etmäni kyn görüp ýaýdanjyrap durka, bularyň penjiresiniň öňünden maýoryň gyz alaşasyny geçirdiler. Maýor öz komendanturasyna gitjek bolýar, Bally, ylga! diýip starşina Ballyny gyssady. Bally daş çykanda, naçalnigiň kabinetinden çykan maýor Iwanow Ballyny gördi. Men size ýatmagy, dynç almagy buýrupdym. Siz bolsaňyz entegem ýataňzokmy? diýdi. Häzir ýatjak, diýip, Bally çekinjiredi. Ballyny bir zadyň aladalandyrýanyny maýor duýdy. Näme, bir zat aýtjak bolýaňyzmy? Hawa. Aýdyň. Biziň goýunlarymyzyň şu ýyl iými az. Bize bede kömegini bermegiňizi men sizden haýyş etjek bolýan. Maýor durup haýsy zastawalarda artyk bedäniň bardygyny pikirlendi. Soň Merdanowa buýurdy. Şol maňa görkezen iki küde bedäňi kolhozyň goýunlarynyň üstüne özüň eltip ber. Soň maýor Iwanow Balla, Günbatardaky sürüleňňize bedäni goňşy zastawa eltip berer. Men olara özüňizden artyk bedeleňňizi kolhoza bermeli diýip aýdaryn diýdi. Indi boldumy? Bizden razymy? Sag boluň, ýoldaş maýor, diýip, Bally begenjen ýylgyrdy. Maý aýynyň bir güni ir bilen starşina Iwanow Ballyň öýüne örän şat bolup geldi. Bally, ikimizi Moskwa iberýärler. Bar taýýarlyk gör, tiz gitmeli. Ertir däl, birigün daňdandyr men seň ýanyňa gelerin. Soň ikimiz otrýada barmaly. Moskwa gidýän beýleki serhetçilere sylag alýanlar goşulyp, bile gitmeli, düşnüklimi? Düşnükli, diýip, Bally begenjinden ýene gaýtalap sorady. Moskwa gitmelimi? Bu nähili hezillik? Bally gaty begendi. Emma ol özüniň begenýändigini starşina bildirmejek bolýar, ýöne başarmady. Özüniň sesiniň gatalanyny, gürrüňiniň köpelenini, köpräk gülýänini özem duýmaýardy. Bally starşinany ugradyp, günbatarky sürüleriň üstüne gitmäge hyýallanypdy. Ilki bilen, öz bakan sürime gideýin diýip, goşadyny egnine atyp ugrady. Maý aýam bolsa howa entek sowuk. Arkajyň howasy gyzgyn. Emma dagyň sowugy eliňi-ýüzüňi darap barýar. Bally beýik dag depeleriniň düýbi bilen aýlanyp barýardy. Munuň ýaly sowukda käkilikler dagyň aşak eteklerine gelýärler. Birki sany käkilik urup bolaýsa-ha kem däl. Ata üçin başga sowgadam almandyryn diýip, Bally pikirlenip barýardy. Birden öň ýanyndan bir käkilik uçup edil zyňylan daş ýaly bolup Ballyň deňesinden geçdi. Bally derrew tüpeňini ile aldy. Käkilik eke gezmez, yzy kändir. Onýança süri käkilik gürre ördi. Bally her atanda birini gaçyrdy. Bally goşany atmagy gaty türgendi. Iki käkiligiň biri saga biri çepe uçanda, käkilik näçe çalt uçýan guşam bolsa Bally olaň ikisinem urup ýetişýärdi. Bally aw awlamak üçin ýörite gezenok. Ýöne ýol bilen barýarka ýüzüniň ugruna uranam sekiz sany käkilik boldy. Indi öňümden käkilik çyksa-da atmaýyn diýip, Bally tüfeňini egninden asyp, gaty-gaty ýöräp ugrady. Birden öň ýanyndan uçan käkilige tüfeňini nähili alyp, nähili atanyny Ballyň özem duýman galdy. Bally sürä ýetip barýarka, oň öňünden Berdiň jigisi Aman çykdy. Bally bilen salamlaşandan soň ol, Bally aga, men seň yzyňdan barýadym diýdi. Özüne aga diýlenini ol ömründe birinji gezek eşidişidi. Bir hili geňirgendi. Adamyň ýaşy ýigrimiden geçensoň, sylasalar, özüňden kiçiler aga diýiberjekler-ow. Aman gurgunlykmy, Berdem gurgunmy? Agşam sürimize möjek çozdy. Bir goýnumyzy aldyrdyk. Akbaý ýaralandy, öljek bolup ýatyr. Bally özüniň çagyryk ýoldaşy Akbaýyň ölümine gynanyp, Amanyň soňky gürrüňlerine köp üns bermän sürä tarap gaty-gaty ýöräp gaýtdy. Gelip Berdi bile salamlaşdy, Hany Akbaý? Ýör görkezeýin. Akbaý şo möjekler bilen gije urşup, ýaraly bolan ýerinde gözüni ýumup ýatyr. Bally baryp, Akbaý, Akbaý diýende, it gözlerini açyp bir zat aýtjak ýaly, ölümiň öň ýanynda bir zat tabşyrjak ýaly bir hili çalaja çyňsady. Soň gözüni ýumdy. Akbaý öldi. Bally örän tukat bolup öýlerine gaýtdy. Gerek bolsa goýun satmaly weli çopanlaň her haýsysyna bir goşa tüpeň alyp bermeli diýip, ýolda pikirlendi. Ikinji bölüm. Aňsat eklenç agtarýanlar. Taýmaz garawul duran gijesi tä daň atýança gijäni pikir edip geçirýär. Mundan kär bolmaz. Köse molla geler diýip köp garaşdyk, o gelende bir hezillik bolýar. Emma olam gelenok, meňem aýlygym zat däl, heleýimiň satan sogany bilenem oňly gün geçirip bolanok. Ýaşajyk gyzym Sonajanam okajak bolýar hem tara dokap bileklejek bolýar, oňkam aňsat däl. Näme etmeli? Wah, näme etmelisi belli-le, ýöne Gurbanly göwnänok. Oň özüniňem güzerany öwerlik däl, bir ogly işçi, bir ogly okuwçy, özem-ä meň ýaly garawul. Gel öz başarýan kärime gideýin. Arkaçda menden edermen gaçakçy barmydy? Indi bolsa bäş şaý üçin bir ölen edaraň gapysyny saklap otyryn. Bally diýenem bir bela döräpdir. Özi ýumruk ýaly weli gaçakçylara ot ýakdyrmak. Serçeden gorkan dar ekmez diýipdirler. Gaçakçylyk etjek bolsaň, ojagaz oglanyň ýoguna ýanmaly bolar. Edil, ölüme gideli diýsem, Mätkerim meň bile gider. Selim şyham gider. Şular ýaly gowy ýoldaş hiç ýerden tapylmaz. Bu pikirler Taýmazyň başynda köp aýlandy. Her gije garawul duranda tä daň atýança gaçakçylyk etmegiň planyny düzýär. Kimlerle gitjegini, daşary ýurtdaky haýsy tanyşynyň ýanyna barjagyny, haýsy dag, haýsy köçelerden geçjegini, haýsy berklik bilen geljegini pugta belleýär. Gidende-gelende yzyny yzarlap bilmez ýaly, nähili gaýalaryň ýüzi bilen ýörejegini oýlanýar. Bir gün işden soň Selimiň öýüne bardy. Işikden yşyklady. Bir topar çaga darajyk howlyň içinde oýnaşyp ýör. Häý, oglan, bar kakaňy çagyr, diýip, Taýmaz gygyrdy. Ol oglan Selimiň uluja ogly bolmaga çemeli. Ylgap gapa geldi. Kakam ýok, işe gitdi. Kakaň haçanam gelse, Taýmaz çagyrdy diýip aýt, hökman bize gelsin. Bolýa, aýdaryn. Taýmaz agşama çenli öýünde garaşdy. Garaňky düşende Selim salam berip gapydan girdi. Gel, Selim şyh, gel. Geç düşek üstüne, bärik, meň ýanyma geçsene. Annagözel, derrew çaý getir. Sähetli, bar oglum, Mätkerimi çagyr. Kakam çagyrýa, derrew gelmeli, düşnüklimi? Bolýa, kaka. Taýmazyň ogly gitdi. Taýmaz bilen Selim şyh birki käse çaý içýänçäler, Mätkerimem gapydan geldi. Oturanlar bilen salamlaşdy. Olam geçip Taýmazyň ýanynda oturdy. Taýmaz öz içip oturan çaýyndan Mätkerime bir käse uzatdy. Selim şyh, Mätkerim, hany ikiňizem aýdyň güzeran ýagdaýyňyz nähili? Menden sorasaň-a, güzeranym hiç neneň däl, aýal her gün işe gidýär, şoň gazanýanam bize bir ölmez ödi bolup dur. Menem islesem işe gidäýýän, islemesemem öýde arkan düşüp ýatyryn. Soňky wagtlarda-ha önjeýliräk emlänsoňlar gün-ürman işe gidýän. Meň bir aýratyn çykdajym bolsa ýok, ynha satamok, çilim çekemok. Selimiň gürrüňleri Taýmazyň göwnünden turmady. Selim şyh, onda sen gaty mesow. Sen şu wagt bäş günde 100 müň manat gazanjagyňy bilseň, gitmezmiň? Taýmaz gotur. Ýaman. Ýol azda kireý känle. Öňde bir tilkem, bir emmasy bolmasa guýruk munda neýlesin diýipdir. Şoňky ýaly, ä, o ummasyz puluň gapdalynda gapan gurlaýan-a däldir. Dogry bildiň. Gapan bar, emma gapandan aýlanyp geçmeli bolar. Mätkerim gürrüňiň näme hakynda barýanyna eýýäm düşündi. Taýmaz han, men giderin. Meň ýagdaýym pes. Özüm neşe edýän adam. Aýlygym eklenjime ýetmeýär. Girdejim az. Gülhanym neşe etme diýip her gün meň bilen tersleşýär. Öwrenilipdir, näme, etmän bolýarmy? Goýmaga-da gurp gerek. Hany Selim şyh, sen näme onda, sen biziň bile gitjek dälmi? diýip, Taýmaz Selime seretdi. Näme gitmän? Siziň duran ýeriňizde menem duraryn. Ýöne howa ýagdaýyna-da seretmek gerek, diýip, Selim ýene ikirjiňlendi. Howa ýagdaýynyň işi aňsat, ynha ýaz çykdy. Dagyň sür başyndaky garlaram bireýýäm ala gara öwrülipdir. Men çemini tapyp ilki özüm daga aýlanyp geljek, diýip, Taýmaz ýoldaşlaryny arkaýyn etdi. Mugt buharda ýok diýişli ýaly, dagdan ol o ýana geçseňem, Iki eliňi burnuňa sokup baryp bolmaz. O ýerdenem haryt satyn almalylar, diýip, Selim Taýmaza seretdi. Bizde-hä now ýokdur, Mätkerimde-de üýşüp ýatan zat bardyr öýdemok. Mende-de zat ýokdur, diýip, Mätkerimem başyny ýaýkady. Ondan başga-da, Taýmaz han, siz nähili gitmekçi, diýip, Selim sorag berdi. Soňam öz soragyny düşündirdi. Gaçakçylyk edýänleň käbiri ýany ýaragsyz gidýär. Serhetçilere duşan ýerinde olar iki ellerini galdyryşyp durlar. Köplenç ýany ýaragly gidýär. Serhetçiler duşsa atyşýarlar. Olar aňsat ele düşmeýärler. Eger düşäýselerem diri düşmeýärler. Ýerini seň pikirimçe. Seň pikiriňçe biz ýaragly gitmelimi ýa ýaragsyz? Özüň haýsysyny halaýaň? Ýaragly gideniňi gowy görýärmiň ýa ýaragsyz? Diýip, Taýmaz Selime sorag berdi. A men özüm-ä ýaragsyz aýagymam ätjek däl. Serhetçileriň öňünde mert durman, gorkyma iki elimi galdyryp, getirýänje harytlarymyň baryny mugt bermeli bolsam, süýdüň öňünde gorkyma sazanaklap oturyp, türmä düşmeli bolsam, men gitmen. Wah, göwnüm bol-a! diýip, Taýmaz Selimiň arkasyna kakdy. Menem ýaragsyz gitmen, diýip, Taýmaz bilen Mätkerim bir-biriniň öň pikirini aýtdy. Oň ýaly bolsa, bize ýaragam tapmak gerek, meň ýaragym ýok. Mätkerimiňem üýşüp ýatan ýaragy bardyr öýdemok. Mende ýarag näme işlesin, Selim jan, diýip, Mätkerim ýene Selimiň sözüni tassyklady. Biz munuň ýaly hyýala münjek bolsak, ýanymyzda bol harjymyz hem suw ýaly ýaragymyz bolmaly, diýip, Selim ýene sözüni dowam etdi. Bu zatlar üçin biz Gurbanla ýüz tutmaly bolarys. Gurbanlyda bize gerekli pulam bardyr, atgyr ýaragam bardyr. Gurbanly o zatlaryny maňa-da ynanmaz, Mätkerime-de, sen bize ýolbaşçy boljak bolsaň, Taýmaz han, bu zatlary özüň oňarmaly bolarsyň. Taýmaz sesini çykarman, bir salym pikire batyp oturdy. Gurbanla gitjegimi duýdursam, pul, ýarag bermeg-ä beýlede dursun, gaýtam özümem goýbermez. Şo gury çaýyň gaýasyndaky asman gowagyndan sag-aman sypanyma o henize-bu güne çenli şükür edip ýör. Şo gezek men Ballyny atmadyk bolsam biz sypmaýardyk. O ýaraly bolup bizi yzarlap bilmedi. Emma o haramzadaň bagty bar eken. Meň okum öz çeýnän ýerimden degmändir, meň okum hiç beýle geçýän däldir. Adam näçe batyram bolanda daşyňy aldyraňsoň, elbetde o batyrlyk galýan däldir-dä. Bir gapdaldan gorky, bir gapdaldan alňasaklyk, garaz, o zalym meň okumdan ujyz gutuldy. Bally tarapdan Gurbanlyňam içi ýanyp duranja otdur-la. Wah! Men şo gyzza-gyzzalykda Ballydan dynjakdym-la. Häzir zat degme. Ara biraz wagt düşsün, häzir oňa bir zat bolaýsa, bizden görerler diýip, oňa zat degdirmedik Gurbanly boldy. Men Gurbanla ýalbaryp göreýin. Belki o meň diýenimi eder. Häý, näbileýin. Gurbanlam seň diýeniňi edäýse ne ýagşy diýip, Selim şyh ýene söze başlady. O Ballydan gorkusyna zat berip, bizi ugradandan-a geçen gaýtam senem ibermez. Gurbanly Ballyň nähili yzçydygyny gowy tanaýar. Ballydan gorkusyna ol ähli mülküni taşlap gaçyp şähere düşdi. Täzegaladaky ähli mülküni taşlady. Edil on ädimden bir sergetçi goýsalaram, men sapalak atyp, garaňky gijede olara bildirmän sergetden geçip bilerin. It ysyny almaz ýaly dermanam tapyp bilerin. Emma Balla alaç ýok. Näme men aýak yzymy arka alyp gideýinmi? O zalym bir gören yzyny ýedi ýyldan soňam görse tanaýar. Ballyýew üçin gözüne şep atar ýaly, iki aýakgap göterip gitsek bolmazmy? diýip, Mätkerim Selime sorag berdi. 50 aýakgap göterseňem o zalym gören yzyny tanaýar. O seň aýak basyşyňdan, agramyňdan, ädimiň arasynyň ölçeginden tanaýar. Ol adamyň aýak yzyny görende, edil adamyň ýüzüni görenden gowy tanaýar. Oňa hiç alaç ýok, diýip, Selim zeýrendi. Serhetden mazaly geçip, ulaga münüp gaýtsak bolmazmy, diýip, Mätkerim öz aýak yzyny gizlemäge alaç gözledi. Ol atyň yzyny, düýäň yzyny adamyň yzyndanam gowy tanaýar, diýip, Selim şyh bir wagtky öz düýe ogurlaýşyny, Ballynyň ony yzarlap tapyşyny gürrüň bermäge başlady. Selimiň bu edip berýän gürrüňlerini Mätkerim näçe gyzygyp diňlese-de ol ertekiler Taýmazyň gulagyna ilmeýärdi. Bu zatlaň hemmesiniň bir alajy bolar, diýip Taýmaz gotur uludan dem aldy. Ilki bilen biz Gurbanlyny göwnedip ondan ýarag pul alalyň. Meň pikirimçe ol göwner. Onuňam ýaşaýşy öwerlik däl, işçi ogly öz işleýän ýerinden jaý alypdyr. Kakasyndan aýrylyp öz aýalyny çagalaryny alyp göçüp gitjek bolýar. We bu gün erte göçer. Okuwçy oglunyň bolsa Gurbanlyň eklenjine gara köpüklik peýdasy ýok. Gurbanlyň bir özi garawulçylyk edip öýi eklemeli, ine gördüňizmi? Oňam eklenji biziňkiden gowy däl. Öň baý günde bol-telki ýaşamaga öwrenen adam häzir oňam jebegäsi daralýar. Men ony gowy tanaýan. Biz oňa sen pul ber, ýarag ber. Biz saňa mal bereli diýsek, oň göwnäýmegi mümkin. Men ony göwnederin. Mätkerimiň ýüzi açyldy. Men-ä razy, näçe mal alsa biz oňa getirip bereris. Bu söwda Selimem razy boldy. Indi Bally hakynda, diýip, Taýmaz gotur sözüni dowam etdi. Bally hakynda şeýle bir zat etmeli bolarys. Biz gelip serhediň edil aňry ýüzünde mazaly dynjymyzy alarys. Serhedi geçip hiç ýerde durman şo çalt gelşimize birbada uly ýola düşeris. Awtobusa ýa otla münsek. Soň biziň yzymyzy Ballyň atasam yzarlap bilmez. Öňümizden pete-pet gelseler ýa yzymyzdan ýetseler biz atyşarys. Men mauzerimi gowy işledip bilýän. Mätkerimem mergen, yzymy yzarlabam biziň yzymyzdan ýetip bilmez ýaly gaty gaçarys. Dagyň berk gaýalaryna özümiz urarys. Gaýa dyrmyşmaly bolanda sallatlaň-a duran ýeridir. Üç ýoldaş maslahat ede-ede, ýary gijeler dargadylar. Taýmaz öz myhmanlary bilen näçe köp otursa-da, meseläni näçe bişirdikmikäk diýse-de goltugyna büre düşen ýaly rahat ýatyp bilmedi. Uzynly gije bolsa-da ekdi. Daň atan badyna ýola düşüp, Täzegala tarap gaýtdy. Ol şäheriň daşyna mazaly çykandan soň, elini galdyryp bir ýük maşynyny saklady. Şoň bilenem Täzegala golaý bardy. Taýmaz özüniň bu ýerlere düşenini hiç kime bildirmejek bolup, hiç kime özüni tanatmajak bolup raýon merkezine ýetmän maşyndan düşdi. Çola ýer bilen obaçylygyň daşyndan aýlanyp, ahyr öz ýaşan howlusyna golaý bardy. Tanyş ýerler. Taýmazyň çigit ýaly gaýgysyz-gamsyz ýaşan ýerleri. Gurbanlynyň pylan han diýilýän wagty. Taýmaz ýaş ýigidem bolsa, iliň gözüne hondan bärsi görünýär. Taýmaz batyr, edermen, pälwan. Gyr alaşanyň mes kişňäp ýören wagty gumuň oýlary, gibik busdy. Hojagaz ýerde ýaly, gözüňe söweýin tiz, tez düýeler. Gyr alaşanyň ýanynda manysy bolmaz. Dagyň aňyrsyndaky obalar edil aýagyň astyndadyr. Haýrabatdan başlap Käküli, Zidar, Rawat, Rifan diýen ýaly bir topar obany bäş-alty sagatda geçip, Goşhana bararsyň. Kerim han gülüp garşy alar. Çaý içersiň, nahar ýersiň, mazaly dynjyňy alyp, büjnürdi urarsyň. Wah, o günler! diýip gygyranyny Taýmaz duýman galdy. Bir adam eşidäýdimikä? diýip töweregine garady, hiç kim ýok. Taýmaz howlynyň agzyndan girdi. Uly söwdäli gelim-gidimli howly häzir gum-gukluk. Bir jaýdan çaga ses eşidildi. Gurbanlynyň myhmanhanasy. Taýmaz gapyny çarrak açyp, jyklap görse, üç sany çaga oýnap otyr. Taýmaz gapydan girende çagalar bir hili gorkdular. Onýança uluja gyz Taýmazy tanady. Taýmaz aga, geliň, geçiň, düşegiň üstünde oturyň, men size çaý gaýnadyp bereýin, diýip, uluja gyz ýerinden turup, daşaryk agsaklap ugrady. Ýeri gyzjagaz, näme agsaýaň? diýip, Taýmaz sorady. Bir nätanyş adam gaçyp geldi. Meni tüpeňledi. Kakam bile uruşdy. Soň ol adam meni tutup äkitdiler. Kim tutup äkitdi? Şo ilerki ogly bolan Bally ilçi bar-a, şo gelip tutup äkitdi. Taýmaz bu gürrüňleň aňyrsyna ýetmegi göwnüne düwdi. Bar gyz derrew çaý oturt, diýip, geçip, düşegiň üstünde oturdy-da, gyzyň ýaňky gürrüňlerine düşünjek bolup azara galdy. Bir gaçakçy geläýdimikä? Köse molla bolaýmasyn? Onda näme üçin bujagaz gyzy tüfeňleýä? Näme üçin Barat bile uruşýa? Ilerki ogly bolan Bally ilçi tutup äkidipdir. Ballyň ogly boldumyka? Özüne ýaňky gaçakçyny Bally yzarlap gelipdir. Ýer nä Hudaýym, mollamyz welin ile düşmedik bolaýbilseýdir. Gyzjagaz keýtikläp, bir çäýnek çaý alyp öýe girdi. Çaý getirip Taýmazyň öňünde goýdy, käse süýje berdi. Soň saçagy getirip, Taýmazyň gapdalynda goýdy. O ýat adam nireden geldi? diýip, Taýmaz sorap başlady. O galyň gar ýagda, şonda ilerden bir adam geçipdir. O gyssanyp, biziň howlymyza girdi. Ol adam nähili adam? Inçe uzyn daýaw, saryýagyz adam. Taýmaz gorkdy. Inçe uzyn? Hökman mawy göz molladyr. Gyssanjyndan, Türkmenmi? diýip sorady. Türkmen däl, bilmedim. Seniň öň gören adamlaryňmy? Diýip, Taýmaz ol tutulanyň molladygyny däldigini biljek boldy. Molla bolsa bijagaz gyz o mollany birnäçe gezek görendir. Ýok, ol adamy men hiç wagt görmändim. O adamyň ýüki barmydy? Bar. Taýmaz gaçaksyz tutulandyr öýdüp çen etdi. Onuň ýüki näme eken? Iki sany sapançasy bar eken, bir sany pyçagy bar eken, radiosy, fotoapparady bar eken, kagyzy, galamy, kartasy bar eken. Taýmaz geňirgendi. Içaly tutaýdylarmyka? Diýip oýlandy. Barat ol adamyny tanadymy? Ýok, kakam tananok. Ol adam bir ýerleriň adamsy dälmiş. Bally ilçiň ogly boldumy? diýip, Taýmaz sordy. Hawa, Bally ilçiň ogly boldy. Uly toý edipdirler. Serhetçilerem arak içipdirler. Ertir kakam Meskewe gidýär. Ballym gidýär. Başga köp serhetçilerem gidýär. Olara Meskewi görkezýärler. Seň kakaňy näme üçin Moskwa äkidýärlerkä? Näme, Içalynyň elini kim tutdy? Meň kakam oň kellesini tam urmadymy näme? Bally dagy Moskwa haçan gidýärler? Bally ilçi ertir gidýär. Kakamam ertir gidýär. Äý, ýalan sözlemesene. Eger çynym, Moskwa sowukmyşyn. Honha sallatlar kakama täze ädigem berdiler. Taýmaz ojagaz ýaňra gyzyň honha diýip ümlän tarapyna seretse, dogrudan sallat ädigi bar. Onýança gapydan salam berip, Nenegül geldi. Nenegül gurgunmyň? diýip, Taýmaz gysgaça sorady. Hudaýa şükür, gurgun. Annagözelem gurgunmy? Sähetli janam, Sona-da gurgunmy? diýip, Nenegül soraşdyrdy. Hemmesi gurgun salam aýtdylar, diýip, Taýmaz gürrüňi başga ýana sowdy. Barat haçan gidýär? Ertir gurýarlar. Başga kim gidýär? Bally ilçi gidýär, serhetçiler gidýär. Barady näme üçin Moskwa äkidýärlerkä? Bir içaly biziň öýümize gelipdir. Gyzymyz tüpeňläpdir, Barat ony tutupdyr. Ine, şoň üçin ony Moskwa äkidýärler. Barada salam aýdyň. Garyndaşlarymyzyň biriniň ýanyna geldim-de, siz bilen salamlaşaýyn diýip sowlaýdym. Gurgun oturan bolsaňyz bolýar. Ýagşy sag boluň. Annagözele-de, çagalara-da salam aýt. Taýmaz Ballynyň we beýleki serhetçileriň Moskwa gidýänine begenip, ökjesi ýere degmejek bolýar. Uly ýola nähili düşenini özem bilmedi. Söwda. Täze galadan gelýärkä Taýmazyň ruhy belentdi, keýpi kökdi. Serhetçileriň köpden bäri işläp gelýän ýola ýere belet iň gowularyny saýlap Moskwa äkidýän bolsalar, Bally ilçem şolarda gidýän bolsa onda biziň günümiz gelipdir. Olar gidişlerine alty gün, gelişlerine alty gün otly bilen ýol ýöreseler, üç-dört günem Moskwada gezseler ine saňa ýarym aý. Ýarym aýda bolsa biz arkaýyn daşary ýurda baryp baryp gelýäris. Birdenem Taýmazyň ýadyna Barat düşdi. Indi olam serhetçilere kömek berýärmikä? Bir adamyny tutup beripdir. Aýalam, özem kolhozda gowy işleýär diýip gürrüň edýärdiler welin, olam indi azyp, bize duşman bolup çykaýmasa ýagşydyr. O näçe wagtlap biziň gapymyzda gezdi, näçe wagtlap duzumyzy iýdi, geýimimizi geýdi, indem eşek semrese eýesini depelidäýse. Taýmazyň keýpi bozulyp başlady. Öýüne ýakyn geldigiçe onuň ýagdaýy has ýamanlaşdy. Gurbandy bilen nähili gürleşjek? Onuňam o iş şowuna ynam ýok. Bir iş etjek bolsaň, öz oglundanam gizlenip ýörmeli bolsa türkmeniňem bagty ýatypdyr. Gurbanlyň öýüne barsaň ogullaram, Bular näme gürrüň edýärkä diýip, aňkaryşyp otursa, Gurbanlyny öýe çagyrmagam gowy däl, özüňden ulyny çagyran bolup durman, ýanyna baran ýagşy. Uly ogluna işleýän ýerinden jaý berlen bolsa, belki o bireýýäm göçüp gidendir. Owalam göçjek diýip ýördi. Kiçi ogly ýeriniň suwuny akdyryp zadyň adyndan däldir. Aýalynyňam, kiçi oglunyňam Gurbanlyň işine goşulmasy bolmaz. Säginip-säginip barsaň, dileg etmek hem aňsat däl, ýagşy-da bir gürrüň tapdyň diýip käýinip başlasa. Pulam, ýaragam bermän kowup goýberse. Şular ýaly pikirler bilen mübtela bolup, Taýmaz ahyr Gurbanyň gapysyndan bardy. Derwezäniň kiçi gabsasyny çalaja kakdy. Yşyklady. Aňyrdan howlyň içinden Gurbanlyň aýaly Dünýägözel toşaply tulum ýaly bolup gapa tarap ýaýkanyp ugrady. Kim-ow gapyny kakýan, kim? Men gelneje aç. Dünýägözel Taýmazyň sesini tanap, derrew gapyny açdy. Taýmaz gurgunlykmy? Gurbanly öýdemi? Öýdedir, ýeke özüdir, baryber. Gurbanlynyň içki tamyna girenden myrtar symyljyk ys Taýmazyň burnuna urdy. Içeri ýarym garaňky. Törde Gurbanly düýrülen keçe ýaly bolup, ýassyga tirsegini berip çaý içip ýatyr. Salowmaleýkim. A, Taýmaz jan, geliber. Geç-äý şujagaz ýere, gurgunlykmy? Gurbanlynyň jan diýip gepleşinden onuň neşesiniň ýetik, keýpiniň kökdügini Taýmaz aňdy. Ol öz içinden, Bagtym-a geldi diýip begendi. Şükür Hudaýa, Gurbanly aga gurgunlykdyr. Örän ýagşy. Näme işlije geldiňmi ýa keýpinemi? Meh şujagaz owurtly diýip, ol Taýmaza bir käse çaý uzatdy. Häzir men obadan gelýän diýip, Taýmaz gören-eşiden zatlaryny bir uçdan agasyna gürrüň berdi. Gürrüňiniň soňundan Ballam iň gowy sergetçilerem Moskwa gidipdirler. Olar dolanyp gelýänçäler, Goşhana Kerim hanyň ýanyna baryp geläýsem diýip, Sibire geňeşmäge geldim. Siz oňlasaňyz-a, bir öwrüm edip geläýmek hyýalym bar. Bir gidip gelmegiň özi bize birnäçe ýyl haraja harjylyk bolar. Gurbanly Taýmaza jogap bermän bir salym pikirlenip oturdy. Kim bile gitmekçi? Ýoldaşyň barmy? Gurbanlyň o soraglaryna Taýmaz begendi. Haýdan-haý, gitme körüň ýok diýip sögübermedi. Öten agşam Selim şyh bilen Mätkerim öýe çagyrdym. Nähili gitmeli, nireden gelmeli diýip ähli zady bişirdik. Hä, ýoldaşlygyň-a ýaman däl. Ýöne näme äkitjek, maýaňyz barmy, ýaragam gerek bolar. Gurbanly aga, maýa pulunam, ýaragam sizden dilemegi maslahat etdik. Näme? Mende üýşüp ýatan pul bardyr öýdýäňizmi? Men syryp-süpürip, barja zadymy size maýalyk üçin berip goýbersem, sizem ony ýolda eliňizden aldyrsaňyz. Onsoň men özüm hoja iline gideýinmi? Maňa-da eklenç gerek ahyry. Ýok, Gurbanly aga. Biz siziň zadyňyzy köýdürmekçi däl. Gaýtam on esse köpelip geler ýaly etmekçi. O nähili, hany maňa düşündir? Biz üç ýoldaş, üç deň şärik. Puluňyz bilen ýaragyňyzy goşsaňyz, sizem özümiz bilen deň şärik edäýjek. Meselem, biz gaçak harytdan herimiz bir put getirip gelsek, onam getirip dört paýlasak, herimize on iki gadak düşer. O bolsa biziň her haýsymyz üçinem uly baýlyk, dogry dälmi? Dogry, biziň herimiz üçinem uly baýlyk. Ýöne onuň bir emmasam bar. Daşyňyzyň gabaljagyna, eli düşjegiňize gözüňiz ýetse, siz ähli zat taşlap, özüňiz sypyp gaýdarsyňyz. Şonda nätmeli? Meň malym köýer, sizem gezelenç edip gelen kişi bolarsyňyz, dogrumy? Alla bardyr, belki, beýle bolmaýatdy. Alla ynansaň ynan, emma eşejigiňe bek duşa diýipdirler. Taýmaz bir salym dymyp oturdy. Ahyry uludan demini aldy. Biz daşymyzy aldyramyzda, uruşmak üçin. Ýolda-yzda bize päsgel berjek adam bilen bellisini etmek üçin sizden ýarag alyp gidýäs. Diýmek biz, janymyzy orta goýup, başymyzy etegimize salyp gidýäs. Getiren harydymyzam siziň bilen şärik bolup deň paýlaşjak. O zatlar düşnükli, diýip, Gurbanly Taýmazyň sözüni kesdi. Siz sag-aman gidip, sag-aman gelseňiz, menden alan ýaraglaryňyzy yzyna gaýtarsaňyz, karz alan pullaryňyzy. Bir-birden sanap maňa gaýtaryp berseňiz, getiren harydyňyzyň dörtden birini almaga men razy. Bu zatlar düşnükli. A bi işler şowuna bolandaky gürrüň. Işler şowuna bolmasa, a siz getirýän mallaňyzy eliňizden aldyryp, gaçyp gaýtsaňyz, meň size beren ummasyz pullum köýäýmelimi? Taýmaz ýene epesli dymyp oturdy. Be-heý, bu adam menden näme ýonjak bolýarka? Maňa pul ýarag bermese, meniň Eýrana gidip bilmejegimi açyk aňýar. Gurbanly aga, iş şowuna bolmasa, biz günäkär däl, bagta töwekgel. Onda edil seň puluň köýüşi ýaly biziňem zähmetimiz köýer ahyry. Näme zähmet köýdürýäňiz? Ýurt görýäňiz, dagyň aňyrsyny gezip gelýäňiz. Gyssanan wagtyňyzam ýüküňizi taşlap gaçyp gaýdýaňyz, wessalam. Bizem janymyzdan geçip gidýäs. Eger biz ýolda serhetçiler bilen atyşyp öläýdik-de, onda näme? Adamyň ajaly ýetse öýünde otyrka-da ölýär. Oň tapawudy ýok, barybir meň pulum köýýär. Taýmaz dymdy. Gurbanlam dymdy. Kolhozyň az düşewüntli, agyr zähmetli işinden gaçyp, bular ilkibada şähere göçüp gelenlerinde Taýmazyňam zady kändi. Olam gaty gurpludy. Ol köp wagtlap jarylyk etdi. Birnäçe ýylyň içinde puldan-maldan çykdy. Aýala kowalaşma, biderek pul sowurma, işle, söwda et diýip Gurbanly birnäçe gezek Taýmaza käýýäpdi. Häzir jalylyk etmäge Taýmazyň zady galmady. Hiç ýerde işlemeýär diýdirmejek bolup gije garawulçylyk edýär. Aýaly Annagözel oguljagazy Tätli bilen howlynyň içine gök ekin ekýär. Ýetişensoň ýygyp ol ekinleri miweleri satýar. Onuň 17 ýaşly gyzy Sona okuwdan gelip tara tara girýär. Uzyn gije oň tarasynyň sesi ýatanok. Örän owadan düýpli gyňaçlar dokaýar. Her gezek Dünýägözel Baka käýýände, Seň ýaly oglum bolandan Sona ýaly gyzym bolan bolsa, meň paý gowy bolardy diýýän diýip käýinýär. Sonanyň ejesi Annagözel her ýarym aýdan bir düýpli gyňajy bazarda satyp pul gazanýar. Şeýdip ähli maşgalany ekläp otyr. Okuwynam senden gowy okaýar, sen bir kärsiz bolup dörediň. Okuwyňam okaňok, işem edeňok. Bu gyjalatlara gahar gelip her gezek Baky, Okajak däl, işlejek däl, janyň ýansyn diýip, janyň çyksyn diýip, ejesine jogap berýärdi. Gurbanlynyň işçi ogly işleýän ýerinden jaý alyp, düýn ähli çagalary göçüp gitdi. Şeýlelik bilen o çagalaryny hem aýalyny agzy paýyş Gurbanlynyň hem hapysa enesiniň agyr zulumyndan halas etdi. Indi Gurbanly Bakyny öýermeli. Ýegener käýýär ýaly adam gerek. Öý bolsa hammal gerek. Gurbanlynyň haýadyna gök ekin ekmeli, olary satmaly. Sygyrlaryna, baga bakýan goýunlaryna tirt etmeli. Sygyrlaryň süýdüni sagmaly, gatyk etmeli, ony bazarda satmaly. Gurbanla, onuň aýaly Tuluma, Baka nahar bermeli. Geýimlerini ýuwmaly. Umuman, öýde Sona ýaly işeňňir hammal gerek. Sonanyň gowy gyzdygyny, onuň elinden dür dökülýändigini, maşgalanyň ähli işini edip biljekdigini Gurbanly gowy bilýär. Gurbanlynyň pikiri-hyýaly Sonany Baka alyp bermekdi. Bu dymyşlygy Taýmaz bozdy. Gurbanly aga, hany siz öz şertiňizi aýdyň. Meň bir ullakan şertim ýok, sen meniň öz inim. Meniň zadym seň zadyň. Men senden pulam gaýgyrman ýaragam. Pyçak öz gynyny kesmez diýipdirler. Men nähili söwdagärem bolsam seni aldaman. Men puly näçe gowy görýänem bolsam senden gaýgyrman düşnüklimi? Düşnükli Gurbanly aga düşnükli, diýip Taýmazyň ýüzi açyldy. Körükden ýel alan köz ýaly onuň küljeren umyty köräp başlady. Ikimiziň aýry zadymyz bolmaly däldir, diýip Gurbanly ýene Taýmazyň uguny ýekeläp başlady. Biz Dünýägözel ikimiz Bakyjany öýermek üçin saňa söz aýdyjy barjak bolup ýördük. Sona gyz gowy maşgala. Ony biz kesekä rowa görüp bilmeris. Men saňa Sona gyzyň bagasyndan näçe diýseň pul bereýin. Emma sen o pullara dagyň aňyrsyndan satyn alyp getiren zatlaryňy Mädireýim kürt ýaly ýa Selim şyh ýaly ykmynlary deň paýlaşma. Men oňa garşy. Sen ol adamlary kireýine tut. Öz ýanyň bile olary ýükçi edinip alyp git. Olaň kireýlerini beräýeris. Olaň her haýsyna iki gadak bersek, olar böke-böke giderler. Razy bolmaz öýtseň, bar üç gadak beräýeli-le, onda-da biz utulmarys. Biziň her haýsymyza 21 gadak galýar. Onça gadak mal uly baýlyk. Ine, şeýle söwda etseň men bar. Ine, beýle söwdaňa men goşulýan. A birden ikimizem öňkimiz ýaly baý bolup oturybereris. Eger o söwdany etmen diýseň ol öz işiň ýöne pugta pikirlenip gör. Sona hakyndaky gürrüň Taýmazyň gulagyna kän ýakmady. Emma Gurbanlynyň ýüzüne gelip ä diýip bilmedi. Taýmaz näçe närazy bolsa-da öz närazyçylygyny Gurbanla duýduryp bilmän razyçylyk berdi. Onuň başga alajam ýok. Ýa gyzyny Gurbanlyň haýsy ogluna berip, baý bolmaly, ýa-da mydam şo garawulçylygyňda oňubermeli. Taýmaz jan, sen indi git-de, Selim şyhy meň ýanyma çagyr. Emma özüň oňa hiç zat aýtma, men özüm ony iki gadaga razy ederin. Ýene çaý getireýinmi? diýip daşardan Dünýägözeliň boguk sesi eşidildi. Getiräý, ýene iki çäýnek! Diýip, Gurbanly çala jogap berdi. Gurbanly öz aýalynyň gulagynyň mis ýalydygyny bilýärdi. Taýmaz giden badyna her eline bir çäýnek alyp, gapydan Dünýägözel girdi. Dünýägözeliň boýny görünmeýärdi, ýöne onuň kiçijik kellesi iki egniniň arasynda goýlaýan ýalydy. Kelläniň edil ýary gapdaly ýasy ýüz bolup, kiçijik jüýk burnuň aşagynda dodagy goýnuň böwregi ýaly pökgerişip durdy. Eňegiň aşagyndaky alkymynyň eti bolsa böwen ýaly sallanyp ýatyrdy. Samsygyň edip gelşine seret. Beý rehimsizdir-ä. Haýwana gezek geleni örän zalymdyr-a. Araly ýapdan geçmäni üçin ýenjip-ýenjip bir zalym kolhozyň ýaş bugurçasynyň gözüni çykarypdy. Kolhozçylar şondan soň muňa mal tabşyrmaly dälem edipdi. Wah, ýene bi janawer bi nejisiň gerisine düşüpdir diýip o zeýrendi. Birden Ballyň ýüregi gopdy. Biziň guba düýämiz diýip zöwwe ýerinden galdy. Bally derrew köçä ylgady. Düýe janawer öz howlularyna, özüniň bir mahalky ýatagyna gaňrylyp-gaňrylyp seredýär. Ballynyň göwnüne bolmasa, guba düýesi gadymky ýatagyny ýatlap, bir tukat ses bilen çalaja bozlap aglap gelýän ýalydy. Bally furgony saklady. Furgonçyny onuň ýenjesi geldi. Emma ony urmakdan peýda ýokdugyny bilip, oňa ýalbarmaga durdy. Agam, gün günorta boldy, ýadarsyňyz. Siz teläriň aşagyna baryň, kakam bile çaý içiň, çörek iýiň, dem-dynjyňyzy alyň diýdi. Bu wagtlar özüne tarap gaňrylyp seredýän guba düýäniň owadan gözlerinden ýaş akýan ýaly bolup, Balla göründi. Guba düýe özüniň uzyn dodaklary bilen hemişe edişi ýaly edip, Ballyň ýaňagyny sermeledi, ysgady. Furgonçy Mergen Furgonçy Mergen aganyň ýanynda çaý içip otyrka, Bally düýesini furgondan boşadyp, öňki ýatagyna çökerdi-de, öňüne gülli ýorunja dökdi. Beýle tagamly nahar guba düýäniň bäri-bärde gören zadam däl bolmaga çemeli, örän nebsewürlik bilen çalt-çaltdan iýmäge durdy. Janaweriň ýasy gapyrgalaryny sanabermeli bolupdyr. Iri kümpüş süňklerinden torba saýmaly. Bally bi ýagdaýy görüp gynandy. Düýesine ýorunja tutup berip, onuň maňlaýyndan sypalady. Guba düýe ýetişibildiginden ýorunja iýýärdi. Bir wagtky kiçijik eýesine sag bol aýdýan ýaly ýakymly seredýärdi. Bi iki dostuň, Guba düýe bilen Ballynyň duşuşygy uzaga çekmedi. Çaý-çörekden keýpini köklän kolhozçy Mergeniň käýinjini çekip oturmady. Derrew furgonyny düýesine goşup, öz ugruna gitdi. Bally kakasynyň ýanyna baryp özüniň çagalyk döwrüni, guba düýäniň köşejik wagtyny ýatlap oturdy. Belki, Mergenem özüniň çöl beýewanynda baýlaryň düýesini bakan wagtyny ýatlaýandyr. Olam dymýardy. Howlynyň gädiginden bäri aýlanan atly ataly-ogluň dymyşmasyny bozdy. Mojuk düýş görüp oýanan ýaly Suhow diýip, bu ataly-ogluň ikisem des-deň ýerinden turdy. Myhmanyň atyny tutdular. Öýe çaý-çörege çagyrdylar. Mergen Suhowdan amanlykmy, saglykmy diýip sorap başlady. Suhowam onuň her soragyna şükür diýip jogap berýärdi. Hamana diýersiň Suhowyň jogaby hoşuna gelen ýaly, Saşa gurgunmy? Marusýa gurgunmy diýip, yzyny üzmän sorap Mergen birnäçe gezek şükür sözüni eşitdi. Ahyr Suhowyň bir zat aýtjak bolýanyny aňyp Mergen oňa gezek berdi. Suhow söze nireden başlajagyny bilmän çilim otlady. Birki gezek sordy. Mergen aga, siz bize häli-şindi gerek bolup durýaňyz. Aramyz gaty daş. Siziň yzyňyzdan gelmek, sizi gözläp tapmak üçin näçe gynansak-da, bir gije-gündiz wagt ýitirmeli bolýas. Şoň üçinem sizi ýakynrak ýere göçürip eltmegi maslahat bildik. Hojamyrat Ataýewem siziň dag içine, biziň ýakynragymyza göçürilmegiňize razylyk berdi. Mergen bir salym pikire gitdi. Jogap bermedi. Onýança çaý-çörek getirdiler. Suhow bir käse çaý guýup ýene söze başlady. Siz ýaly oňat yzçy golaýrakda bolaýsa, bize kem däl. Biziň oňat itlemimiz bar. It haýwan bolýar. Yzçy däl-de, yzçy bolýar. Serhet bozan yzyna pis ysly derman dökse ýa aradan köpräk wagt geçse, uly gelip dursa it ys alyp bilmeýär. Mergen ýene sesini çykarmady. Tiz-tizden çaýyny owurtlap başlady. Dymdy. Göçmeli bolaýanda haýsy ýere göçmeli? diýip, Mergen sorady. Gara dagyň golaýyna, Uzynja obasyna göçüp barasyňyzam, barsaňyzam bolar. Myratgeldi, Hüm-m diýip dymdy. Men ol obaň adyny eşidýän, emma baryp göremok. Ol şeý diýip, dymyp oturan Balla seretdi. Bally söze goşuldy. Suhow Balla seretdi. Akja köýnekli, garaja balakly, aýakýalaňaç, aşyk oýnap ýören çaga ýaly bolup otyr. Suhow onuň ýaş öýlenişini geň görüp, birhili ýylgyrdy. Ol obany öwmäge Suhow bahana tapman otyrdy. Ballyň söze goşulany kemem bolmady. Uzynja diýen oba örän gowy oba. Özem dagyň salkyn jülgesinde, Sekizýabyň mes suwunyň boýunda ýerleşýär. Uzyn giden jülgäniň içinde bu oba gür garabaglyga basyrynyp otyr. Türkmen obasy ýaly pytraňňy däl. Ol obanyň jaýlary tertip bilen hatarja gurlupdyr. Näme, ol oba türkmen obasy dälmi? Ýok, türkmen obasy däl. Ol obanyň düýbüni bir wagtky molokanlar tutdy. Malaganlar nähili adam bolýa diýip, Bally ýene sorag berdi. Dinden azanlar diýip patyşa hökümeti bi molokanlary 1890-njy ýyllar çemesinde öz ýurtlaryndan, Russiýaň jümmüşinden Türkmenistanyň iň günorta serhedine sürgün edip getiripdi. Ol adamlar özleriniň öý-öwzary bilen göçüp gelipdi. Ýaňky gözel jülgede her kim özbaşyna howly, jaý gurupdy. Özleri bilen alyp gelen atlaryna, sygyrlaryna-da daşdan, daşdan ýatak saldylar, bag-bakja edindiler. Ol oba uzyn, dogry köçeli, süýnmek bolansoň, onuň adyna halk Uzynja dakdy. Ertirden dymyp oturan Mergen söze goşuldy. Malaganlar gowy sada adamlardy. Olaň sygyrlaram biziň türkmen sygyrlarymyz ýaly däldi. Kellesi ullakan daýaw sygyrlary bardy. Süýdem biziň sygyrlarymyza garanda iki-üç esse köp bererdi. Olaň ýabylaram biziňkä garanda daýawdy. Pyrgunly gelip olar raýonyň bazarynda garpyz, günebakar çigidi, mesge ýaly zatlar satardylar. Olaň alaja, ýuka gabyklyja, kiçijik gara çigitli içi köz ýaly garpyzlary bardy. O garpyza türkmenler möjük garpyzy at goýdular. Sebäbi o malaganlara biziň obalarymyzda möjük diýýärler. Türkmenler o malaganlary gowy görerdiler. Sebäbi olar çilimem çekmezdiler, aragam içmezdiler, doňuz etinem iýmezdiler. Olaň uruş-sögüş bilenem işi bolmazdy, ogurlyk etmezdiler. Özlerem gaty agzybirdi. Bir-birine kömek bererdiler. Men olaň obasyna köp barardym. Olaram edil türkmenler ýaly myhmansöýerdi. Bir gije bizde galaýyň diýip ýalbaryşar durardy. Biz-ä olaň diýenleriniň, dinleriniň nähilidigini bilmedik. Suhow Mergeniň gürrüňine goşulanyna begendi. Men olaň dinleri hakynda gürrüň edip bereýin. Rossiýa barsaň, her obaň orta arasynda giň meýdançaň içinde ýokarda haçly, haşamly buthanasy görnükli popy bardyr. Malakanlaryň obasynda weli. buthana görmersiň. Olar buthanada ybadat etmeýärler. Olaryň poplaram ýok. Olar popa ynanmaýarlar. Olaryň boýunlarynda haç görmersiň, olar haja uýmaýarlar. Otaglarynyň çüňkünde Merýemiň eli kiçijik Isaly suraty ýokdur. Sebäbi olar çokunmaýarlar. E men beýle diýsem, olar dine ynanmaýandyrlar öýdäýmäň. Olar gaty dindar adamlar, olar ýekşenbe günleri bir ulurak öýe üýşüp Töwrat okaýarlar. Rewolýusiýadan soň bu obada ýaşaýan molokanlaryň köpüsi diýen ýaly yzyna, öz ýurtlaryna gaýtdy. Käbir baýraklarynyň daşary ýurda göçenem boldy, örän köpi Türkmenistanyň şäherlerine, raýon merkezlerine ýaýrady. Häzir Uzynja obasynda molokanam, türkmenem, kürtem ýaşaýar. Ine Mergen aga göçüp bararys diýseňiz, oba-ha gaty gowy. Rugsat berseňiz indi men gaýdaýyn, ýöne Mergen aga maňa belli jogap beriň. Mergen pikirlenip haýallyk bile şeýle diýdi. Türkmen öz obasyndan, önüp-ösen ýerinden göçüp gitmäni gaty kyn görer. Emma size peýdam ýetjegini aňsam, ýurduň haýsy çüňküne göçmelem bolsa, men giderin. O hakda şübhe bolup bilmez, siz arkaýyn bolaýyň. Sag boluň, Mergen aga. Sizden tamamyzam şeýledi, diýip, Suhow hoşlaşyp atlanyp gitdi. Myratgeldi Suhowa söz berenden soň, göçmek hakynda öz ogullary, garyndaşlary bilen maslahatlaşdy. Bir öwrenişen ýeriňden göçäýmek, dogan-garyndaşlaryň arasyndan çykyp ötägitmek, köp wagt bäri öwrenişen obaňdan, goňşy-golamlyňdan aýrylyşaýmak aňsat iş däl. Şeýle-de bolsa, ol ahyr göçmeli boldy. NKWD kolhozynyň başlygy Baýja oňat adamdy. Ýagdaýlara oňat düşünenden soň, ol Mergeniň Leninizm ýoly kolhozyna göçmegine garşylyk görkezmedi. Kolhozyň umumy ýygnagynda ol Mergeniň arkasyny aldy. Mergeni Uzynja obasyna göçürişmäge-de kömek berdi. Guba düýäniň çekýän furgonyna paty-putularyny ýüklediler-de, Dursunam üstüne mündürip daga tarap ugradylar. Mergeniň ogullary, gelinleri, goňşulary obadan çykýançalar ugratdylar. Ahyry uzadandan ýoldaş bolmaz diýip, olaram hoşlaşyp galdy. Bally tanyş ýerler bilen müdimi hoşlaşýan ýaly töweregine ýaltaklap barýardy. Bir kiçijik göç Täzegala obasynyň içi bilen geçip, daga tarap gitdi. Gitdigiçe, tanyş ýerlerden daşlaşylyp, daga golaýlap barýar. Molokanlaryň furgon ýoly bulary daga dyrmaşdyryp ugrady. Dursunyň daga ilkinji gezek çykyşydy. Guba düýe dagyň beýik gaýalaryna dyrmaşanda ýa çagylly ýapaşaga inip uranda, Dursun öz içinden, Ýa Weýis baba! diýip, düýäniň pirine ýalbaryp, furgonyň agajyndan berk ýapyşýardy. Käwagtlar bir gapdaly beýik gaýa bolup, bir gapdaly düýpsüz jülge bolanda, Başym aýlanmasyn diýip ol gorkusyna gözüni pugta ýumýardy. Şo barmaşa, örän beýiklikden furgon aýlaw-aýlaw ýol bilen aşaklygyna ýuwaşjadan inip başlady. Inişiň ýüzi bilen öwrümler uran ýol ahyr gutardy. Furgon tigirlerini boýlap duran mes suwly ýapdan geçdi. Şeýlelik bilen, Gün ýaşmazynyň öň ýanynda bir kiçijik göç gözel oba, bagly jülgä girip gitdi. Ýoluň gündogar ýüzünde öň bir molokanyň ýaşan jaýyny mergenlere berdiler. Täze goňşular kömekleşdi. Bular garaňky düşmänkä ýerleşdiler. Obanyň töweregi üstüňe abanyşyp duran beýik daglar. Jülgäniň içi Suhowyň aýdyşyndan hem beter baglyk. Bu oba arkaç obalar ýaly däl. Ertirine agşamyna don geýmeseňem şödýä. Örän oňat salkynlyk. Obada esasan üç milletiň wekili, türkmenler, kürtler we molokanlar ýaşaýar. Mergenler täze goňşular bilen tiz öwrenişdi. Edil şol göçüp gelen günleriniň ertiri olar kolhoza kolhoz çopany bolup işe gitdiler. Demir gözenekli. Ballynyň zastawany ilkinji görşüdi. Suhowyň buýrugy boýunça muny bu ýere Ballyň köne tanyşy starşina Iwanow alyp geldi. Zastawa beýik daglaryň arasyndaky kiçijik jülgäniň ýapy ýüzünde ýerleşýär. Aga suwluk hem mal ýakmak üçin jülgäniň düýbünden çüýşe ýaly dury çaýjagaz akýardy. Onuň ugry giden böwürslenlik gamyşlykdy. Emma zastawanyň deňesinde çeşmäniň azajyk ýeri ýaňky jeňňellikden arassalanandy. Zastawanyň oňat derwezesi, giň howlusy bar. Beýik jaýyň üstünde onuň baýdagy dogup gelýän Günüň yşygyna lowurdap görünýär. Iwanow bilen Bally atlaryny ýoluň oýtagynda ýygnanan ýagyş suwunyň içinden sürüp, derwezeden dabyrdyklaşyp girenlerinde, jaýyň gapysynyň agzynda goluna gyzyl ýaglyk daňynan nobatçy durdy. Bally nobatçyny gowy tanaýardy. Şonuň üçinem at üstünden baş atyp, oň bilen salamlaşdy. Iwanow dagy göni tegrehana tarap geçdiler. Atlaryny goýup gelýärkäler Iwanow Ballyny itleriň ýatagynyň gapdalyna getirdi. Adam boýy beýiklikde hatara gurlan, agzy demir gözenekli kiçijik jaýlaryň hersinde bir it bar. Nemes itleriniň tohumyndan bolmaga çemeli. Kileň möjege çalymdaşrak daýaw itler. O jaýlaryň gabat agzynda itleriň özüniň aýratyn ýal bişirilýän jaýy bar. Howlynyň içine girseň onuň kese gündogar ýüzündäki hatara jaýlar ofiserleriň ýaşaýan öýleridi. Gyralary reňklenip, heklenip, rejeläp, ýasy daşdan örülen zolak pyýada ýoly jaýlaryň kese öňüni jäkläp gidýär. Howlynyň günbatar tarapynda dynç alnyp, çilim çekilýän ýer bejerilip aýratyn edilipdir. Onuň gapdalynda ortasy uly stolly, ýarag arassalanýan ýerem bar. Howlynyň ortasynda bedenterbiýe edilýän ýerde beýik turnik dikilipdir. Gapdalda woleýbol üçin bejerilen meýdança-da tor gerlipdir. Bular aýakgaplaryny süpürip, günbatardaky jaýa girdiler. Gijeki ýagyşdan ezilip häzir geýim guradylýan jaýda asylgy duran bir topar plaşyň gapdalyndan geçip, krowatlary rejeli hatara goýlan arassa giň ýatakhana bardylar. Iwanow piramidada öz ýaragyny hem Ballynyň täzeje goşaryny goýdy. Soň bular daşaryk çykyp, ikinji agyzdan girdiler. Nobatçynyň jaýynyň deňesinden geçip, Ballyny koridorda goýdy-da, Iwanow Suhowyň kabinetine girdi. Ýoldaş kapitan, siziň buýrugyňyz boýunça yzçy Ballyny getirdim, diýdi. Iwanowyň gygyran batly sesi koridorda duran Balla eşidildi. Iwanow ýene koridora tiz çykdy. Sizi zastawanyň naçalnigi kapitan Suhow çagyrýar, diýip, ol Balla habar berdi. Suhowyň tabşyran ýumşuny ýatlap, Bally ünjä gitdi. Şeýle-de bolsa, onuň ýanyna girip salam berdi. Törde stoluň başynda oturan Suhow dik durup, Bally bilen elleşip görüşdi. Saglygyňyz oňatmy? Mergen aga niçik? diýip, Suhow soraşdyrdy. Oturyň, diýip, oturgyç görkezdi. Bally oturyp, töweregine göz aýlady. Suhowyň ýeňsesindäki diwaryň ýüzünde Dzeržinskiniň oňat suraty asylgy. Bir gapdalda içi kitapdan doly owadan aýnaly şkaf jaýyň içine bezeg berýär. Ýene bir diwaryň ýüzünden dürbi asylgy. Suhowyň gapdalyndaky çüňkde karabin söýelgi dur. Stoluň üstünde ustaw hem birnäçe okuw kitaplary, syýa gaby we galam, kagyzlar goýlupdyr. Suhow Ballyň ýüzüne mylaýym seretdi. Size taýýarlanmaga ýeterlik möhlet berdik. Şu günden başlap soldatlara öz gyzçylyk hünäriňizi öwredip ugraň. Men başararmykam, maňa ilkibada kyn düşer diýip Bally ikirjiňlendi. Gaýgy etmäň. Ynha öz dostuňyz starşina Iwanow size kömek eder. Soň Suhow Iwanowa ýüzlenip. Atjykhana baryň-da, serhetçilere yz çalmagy düşündiriň. Iş ýüzünde görkeziň. Balla bu meselede özüň kömekleş diýip Suhow buýruk berdi-de, bulary ýola saldy. Esgerler sap-sap bolup aýdym aýdyşyp ugradylar. Olaryň ýaşyl papaklary, billerindäki narynç reňkli ýaz kemerleri, ýalpyldawuk ädikleri Ballynyň hoşuna gelýärdi. Şu esgerleriň geýnişi ýaly arassa geýinmegi, ýörişleri ýaly ýeňil basyp ýöremegem batly gygyryp aýdym aýtmagy Bally höwes etdi. Ilkibada Bally adamyň haýsy tarapa hereket edýändigini yzlar bilen kesgitlemegi öwretdi. Serhet bozujylar onuň ýöremän, serhetçileri aldamak üçin yzyna ýöränini, ugrunyň hanjakdygyny aňlamany öwretdi. Bally bir topar mysallar bilen gürrüň etdi. Soň palçyklyrak ýerde yzyn ýöräp, ökjä gaty agram düşüp, aýagyň daraklygynyň çalarak yz galdyrýanyny görkezdi. Esgerleriň özlerem terslin-oňlyn ýöräp gördüler. Esgerler bu uzyn boýly ýaş ýigidiň gürrüňini gyzyklanmak bile diňlediler. Balla bir topar soraglar berdiler. Çagalyk wagtyndan başlap Ballynyň çopan bolanyny aňdylar. Haýsy ugurdan gürrüň edenini, esgerleň höweslenýändigini Bally bilip, bir ýiten owlak hakynda gürrüň berdi. Ol kiçijik şal owlakdy. O ýiten owlagyň aýak basyşyny, syňraklarynyň yzyny gowy belläpdi. Ol ellekije örän enaýyja owlakdy. Onuň bilen bile oýnardym. oňa çörek bererdim. Bir gün eýesi owlakly geçisini meniň sürime goşman öýde alyp galdy. Geçiniň süýdüni sagyp tomsuň yssysynda içer ýaly çaljagaz edinýärdiler. Owlak mazaly çebiş çykandan soň eýeleri ony ýitiripdirler. Näçe gözlense-de, ol çebiş tapylmady. Aradan birnäçe wagt geçdi, eýeleri çebişden tamalaryny üzdüler. Men üçünji klasda okaýan wagtym, bir dynç alyş güni biz kakam ikimiz raýon merkeziniň posýologyndaky bir tanşymyzyň öýüne bardyk. Kakam öz tanşy bilen gapyda çaý içişip gürrüň edip otyrdy. Kölegede ýorunjyp duran çal owlakly daýaw gär-geçä gözüm düşdi. Baryp oňa çörek berdim, ýörişine seretdim. Syňraklaryny nähili basyşyny gördüm. Şol. Geçiniň eýesi meň bu bolup ýörşüme üns bermändir, emma kakam maňa assyrynlyk bile syn edipdir. Kakamyň tanşy bir iş bilen öýe girende, kakam menden, Näme, gär geçini tanadyňmy diýip sorady. Bi geçiniň şol bir wagt ýiten çal şalyja ulakdygyny men kakama gürrüň edip berdim. Dogrudanam meniň çenim çyn bolup çykdy. Kakamyň tanşy, azaşyp ýören şalyja çebşi demir ýoluň gyrasyndan tapanyny gürrüň berdi. Geçini öňki eýesine bermäge razy boldy. Ballynyň bu gürrüňlerini höwes bilen diňleşip oturan esgerler trewoga aňladýan surnaýyň sesini eşidip, derrew aýak üstüne galdylar-da, nyzam bile zastawa tarap ylgaşyp gitdiler. Esgerleri alyp barýan starşina ylgap barşyna yzyna gaňrylyp, Bally, ylga, tiz zastawa gel diýip gygyrdy. Bally ylgawuny ýazdyrman zastawanyň howlusyna girende, naçalnikden buýruk alan esgerler atlaryny çapdyryp, derwezeden çykyp barýardylar. Zastawanyň nobatçysy üç sany aty alyp gelýän soldaty Balla görkezip, Bally, derrew atlan diýdi-de, onuň eline bir karabin tutdurdy. Bally elindäki täzeje tüpeňe höwes bilen seredip, aý gören ýaly begenjinden onuň erni bir ýere gelmeýärdi. Bu wagtlar naçalnigiň kanselýariýasynda komendant Metelin otyrdy. Ballynyň yz yzarlamagy esgerlere öwredişini görmek üçin, ol bu zastawa gelipdi. Emma trewoga bolany üçin, tiz zastawany aýaga galdyrmaly boldy. Her topara buýruk berip ugradyp, häzir bolsa karta seredip serhet bozanlaryň geçen ýerleri bilen tanyşýardy. Metelin diwaryň ýüzünden asylgy kartanyň ýüzüni ýörite edilen ak tuty bilen ýapyp, Suhowa çiňerildi. Siziň serhet goraýşyňyz öwerlik däl. Düşünýäňizmi? Özüňiz görünmän, siz duşmany görmeli. Serhetden geçen badyna ony tutmaly. Emma siz, siz tutup bilmediňiz. Serhedi bozdurdyňyz. Indi ony yzarlamaly, yzyndan kowalamaly. Häziriň özünde gyçyna malyňda ugraň. Bi operasiýa hut özüňiz ýolbaşçylyk ediň. Serhet bozanlary tutup bilmeseňiz, menden oňurlyga garaşmaň, düşüniklimi? Düşünikli ýoldaş maýor. Gitmäge rugsat ediň, diýip, Suhow saň gaty bolup dik durdy. Men ştaba bu ýagdaý hakda habar edip, beýleki zastawalara hem buýruk berip soň yzyňyzdan bararyn. Ýagşy, gidiberiň, diýip, komendant soň has mylaýymrak sözledi. Suhow öňde, onuň yzyndan Suhowyň attutary, iň yzda-da Bally zastawaň howlusyndan çykdy-da, günorta-günbatarraga gaýalap, atlaryny ýüzin salaýdylar. Dar çuňňur jülgelere urman, ýapgydyrak depelikler bilen depeleň arasyndaky oýtak aýlawlar bilen kä ýerlerde ýagyş suwlarynyň içinden şapyrdaşyp geçip gidip oturyşlaryna bular örän köp ýöremeli boldular. Güri böwürslene bukulyp ýatan agaç etli uzynak köse adam, ýaban pişigiňki ýaly mawy gözlerini uzaklara dikip bütin töweregi öwrenýärdi. Iki sany atly sergetçiniň öz ýodasy bile geçip gideli bäri köp wagt boldy. Asmanyň ýüzi bulutlaşýar, hernä ýagaýbilseýdir, molla aga, diýip, Mawugöziň ýoldaşy Berdimyrat pyşyrdady. Hudaý bizden bolsa, ýagar inşalla, diýip, Mawugöz molla-da pyşyrdap jogap berdi. Indi ugrabersek bolmazmyka? Garaňky gatlyşdy. Eger entek teresmäň, serhetçiler ýene bir geçsinler, diýip, molla çalaja gepledi. Serhediň ala-pürsi indi görnenok. Uzakdan at toýnagynyň sesi eşidilip başlady. Daşyň üstünden ýöreýän atlaryň toýnaklarynyň sesi barha golaýlaýar. Atlylar aýak çekdiler. Dünýä ümsümlik. Iňlär siňek ýok. Birazrak soň ýene ol dym-dyrslygy at toýnaklarynyň sesi bozdy. Atlylar görnenok. Emma toýnak sesleri barha golaýlaýar. Aýly gijäniň kölegesi ýaly bolup, bir atly gapdaldaky depäniň üstünde göründi. Yzyndan ýene bir atly göründi. Olar ýuwaşlyk bilen depeden inip başladylar. Molla bilen Berdimyradyň gabadyndan oýdan geçip ýapa dyrmaşyp ugradylar. Garaňkylyk. Indi atlar görnenok. Diňe daşyň üstünden geçýän toýnaklaryň sesi eşidilýär. Atlylaryň daşlaşýandygy diňe toýnak sesinden aňdyrýardy. Berdimyrat, Adamlary alyp, meň yzym bile geliber diýdi-de, Mawugöz molla ýerinden galyp, gündizlikde mazaly bellän pugta öwrenen ugruna tarap torbasyny arkasyna atyp, assa-assadan ýöräp başlady. Onuň yzy bile Berdimyrat, Berdimyradyň yzy bilen bularyň ýüklerini göterişip gelýän iki sany ýoldaş ugrady. Torbalarynyň baglary göwüsleriniň üstünden atanaklaýyn aşaklygyna inýärdi. Torbaň aşaky köjesinden geçirilip garynlarynyň üstünden baglanýar. Şeýlelik bilen, daga dyrmaşmaga elleri boş bolýar. Arkasyndaky torba bilen getirýän ýüklerem Eýrandan alnan gaçak mal. Onuň agramam bir putdan kän däl. Hälki öňde görünýän serhet pürsi bireýýäm yzda galdy. Bular beýik depeleriň arasyndaky oýlar bilen aýlanyp barýarlar. Siz bi mollanam, Berdimyradam tanaýansyňyz. Bir wagtlar Garaja bilen Mergen ýigit düýelerini yzarlap, Bir wagtlar Garaja bilen Mergen ýitig düýelerini yzarlap, Gurbanlylara gelende, bulara duşupdylar. Bular o wagtlar has ýaşdy. Daşary ýurtdan gelen mallary Gurbanlydan satyn alyp, onuň özleri, soň özleri ýokarrak nyrha satyp, aralykdan peýda görýärdiler. Emma indi beýle däl. Göni daşary ýurtdan mal getirip, Gurbanlynyň görjek peýdasynam özleri görýär. Üstünden çyg düşen geçen ýylky gury dag otlaryny, gyrtyçlary, gyýaklary depeläp, bular sessiz ädimleşip barýar. Hiç birinden ses çykanok. Edil öň ýanlaryndan dur diýen buýruk beriji elhenç batly ses çykaýjak ýaly, hemmesiniň sal-suw üstünde. Daglaň arasyndan köwsarlap urýan şemaldan ýagyş ysy gelýärdi. Misli asmanyň böwedi ýykylan kimin daglary ýaňlandyryp, birden gök gürledi welin, gapdalyna tüpeň atylan ýaly, gaçakçylaň barynyň ýüregi sarsdy. Onuň yzysüre asmandan inýän çagbanyň sesi eşidilip başlady. Bütin töweregi ýagtyldyp ýyldyrym çakdy-da, ýene gök gürledi. Onýança-da şaglap, batly çagba indi. Ýa Hudaý! Ýa Alla jan, özüň garaşyk edeweri diýip, molla uludan dem aldy. Serhet zolagyndan sag-aman geçip biläýsek, indi biziň yzymyzy hiç kim yzarlap bilmez diýip pyşyrdady. Molla bu daglaryň gaýalaryna, depelerine, inilgilerine, çykalgalaryna gaty beletdi. Ol soňky wagtlardan başlap bu ýerlerde köp entäp gezipdi. Mollanyň atasyna Gapur molla diýerdiler. Kesarkaçda molla Gapuryň kül dökmedik ýeri galmandy. Ol pahyr soňky ýyllarda Gyzganly obasynda ýerläp, algyrlar tiresiniň baýlarynyň ýapjy bolup otyrdy. Soň-soňlar oba mollasyna öwrülip, oglan okatdy, doga satdy. Metjitde ymamlyk etdi, kokun gurban diýip, oba gezdi. Molla Gapur köneçeden sowatly adamdy. Ol Buharada medresäni gutarypdy. Ol gadymy arap, pars dillerini gowy bilýärdi. Gyzganly ilaty ony sylap, oňa ýer-suw beripdi. Molla Gapur özüni mazaly tutdy, uly baý boldy. Ýer-suw paýlaşygynda Molla Gapury hukukdan kesdiler. Soňam kulaklyga çekip, Syrderýa göçürdiler. Gapur molla öz oglunyň adyny Möwlamberdi dakanam bolsa, onuň öz hakyky ady tutulmaýardy. Onuň gözleri betnyşan mawy bolany üçin köp ýerde onuň adyny Mawugöz molla diýip tutýardylar. Onuň köseligine garap, kä ýerde oňa Köse molla-da diýýärdiler. Mawugöz molla köne mekdepde az okady. Sebäbi onuň aýny okamaly wagty köne mekdep ýapyldy. Kakasynyň kömegi bilen, ol öz öýlerinde köneçeden okap, mollaçylyga ýetişdi. Onuň sapagy baryp Paraýza ýetdi. Molla Gapur dünýeden ötensoň, Mawugöz molla Syrderýadan çykyp, Tejen aýagyna göçüp geldi. Bu ýerde Mawugözüň kakasy Molla Gapury tanaýanlaram tapyldy. Sowatsyz halkyň arasynda ilkibada Mawugöz mollanyň ady göterildi. Emma ol at-abraý uzaga çekmedi. Eşek semrese eýesini deper diýişleri ýaly, ol meslige çydap bilmän, assyrynlyk bilen iliň gelin-gyzyna seredip başlady. Şonuň üçinem Tejen halky ony tiz ýigrendi, ýüz bermedi. Bir günem Mawugöz molla diýip, Tokmakda habar peýda boldy. Halky aldaýany üçin, jogapkärçilige çekilerin öýdüp, ol öz öýünde, öz ýumurtga ýaly akja aýalynyň gaşynda arkaýyn ýaşap bilmän, il sökmäge ýüz urdy. Soň-soňlar ol adam aldamakdan, ogurlykdan, ýol urmakdanam gaýtmady. Şeýle bet işler bilen meşgul bolup ýörkä bir gün Berdimyrat bilen tanyş bolup, onuň üsti bilen Gurbanlylara gelip ugrady. Gurbanlynyň gaçak mallaryny halkyň arasyna ýaýradyp, ol gaty gurplandy. Indem özi gaçakçylyga başlady. Ilkibada güýçli ýagan ýagyş tiz kiparlady. Kerwenbaşy molla iki gaýanyň arasyndan şagalyň üstüni syzyp akýan ýagyş suwunyň içi bile ýöräp barýardy. Bu ýörişlerinde bularyň yzyny yzarlap bilip boljak däl. Ýöne suwuň içi bilen ýöremek örän kyn. Häli-şindi daşa büdräp, injikler uçura gelýär. Käte çuňrak ýere aýaklary gidip, dyzlaryna çenli sowuk suwa ezilýärler. Birdenem böwürslenleriň ýiti tikenleri baldyrlaryny persal edýär. Suwuň içi bilen ýöremek kyn bolsa-da, bular tä daň saz berýänçä ýörediler. Öňem bu ýerlerden birnäçe gatnan mollanyň çaklamazy dogry çykdy. Gijäniň garaňkysynda bular serhet zolagyny geçdiler. Daň saz berende Gara dagyň düýbüne geldiler. Molla oturyp ýoldaşlary bilen biraz dynç aldy. Hudaýa şükür, sag-aman howply serhetden geçdik. Ýel ysymyzy, ýagyş yzymyzy bozdy. Ysymyzy it alyp bilmez, yzymyzy yz çalyp bilmez. Belki, Hudaý galan ýolam sag-aman geçäýedik diýip, molla uludan dem aldy. Molla bilen Berdimyradyň ýüklerini göterişip gelen ýoldaşlary dört dogandy. Olaryň iň ulusyna Oraz diýerdiler. Orazyň kakasy öz baý agasynyň ýerini ýarpasyna ekerdi. Oraz kiçijik oglandy. Ol Köçegumuň ýakalarynda ýaňy baý agasynyň düýelerini bakýardy. Ilkibada Orazyň baý agasy kolhoza girmedi. Ine şol döwürde köp bergi edip kakasy uluja ogly Orazy öýerdi. Orazyň gelni gaýdyp gelenden soň, baý agalarynyň gepine gidip, Orazyň kakasy çagalaryny alyp Eýrana geçipdi. Orazyň garyp atasam, baý agasam Kümmethowzuň ýanynda dünýeden ötdi. Orazyň bassyr-bassyr iki sany ogly boldy. Orazyň inileri ýaşam bolsa, dört dogan dört ýerden talabançylyk edip zordan öz günlerini dolaýardylar. Olar ýaz ilde ýerlemediler. Mydam öz watanlaryny küýseýärdiler. Düýş görenlerinde, özleriniň köşi obasyny, ýaşlykda gezen tanyş ýerlerini, çagalykdaky bile oýnan dost-ýarlaryny görýärdiler. Oraz bir gün Mawugöz molla bilen tanyş boldy. Men seni hem özüňden kiçi doganyňy äkideýin. Heriňize bir put ýüklejek. Şoňa razy bolsaňyz, men sizi sag-aman serhetden geçireýin diýip, molla öz şertini aýtdy. Oraz razy boldy. Özüňiz geçeňizden soň şo şert bilen kiçi doganlaryňy, aýalyňy, oguljagazlaryň bilen serhetden geçirip, özüňe gowşar ýaly ederin diýip, molla Oraza söz berdi. Sag bol, molla aga. Beden ýagşylygyňy hiç wagt ýadymyzdan çykarmarys diýip, Oraz öňünden sag bol aýdyp, molla alkyş etdi. Oraz Watanyna ugrajak bolanda, oguljagazlaryny ýeke-ýekeden göterip bagryna basdy. Sag boluň, balalarym. Molla agamyz kömek eder, tiz wagtda görşeris. Iki jigisi bile hoşlaşdy. Olara, Jigilem, oňatja işläň, çagalary aç-hor etmäň diýip tabşyryklar berdi. Annagül, bizi gaýgy etme. Çagalaňy aglatma, saglyk bolsa tiz wagtda görşeris diýip, aýalyna göwünlik berip ýola düşdi. Ýolda gelýärkäler bir ýerde düşlänlerinde, Oraz şübhe bilen Mawygöz molla mazaly syn etdi. Onuň eýmenç mawy gözleri çüýşeden ýasalan ýaly jansyz doňup durdy. Alyn dişleri ýekegapanyňky ýaly saňňyldaşyp aşaky dodagynyň üstüne abanyp dur. Bir tetelli adamda rehim-şepagat bolmaz. Sag-aman, obamyza aşaýsak ýagşy diýip Oraz ätiýaç etdi. Çagalaryny taşlap oň bile gaýdanyna ökündi. Emma indi giçdi. Oraz öz inisi bilen mollanyň ýüküni göterip, sag-aman serhetden geçdi. Häzir Gara dagyň äpet gaýasynyň düýbünde otyr. Bu wagtlar molla garadonlaryň aňyrsyna çekilip, Bu wagtlar molla garadonlaryň aňyrsyna çekilip ýoldaşy Berdimyrada bir zatlar düşündirýär. Berdimyrat, akmak bolma. Bulary goýberip bolmaz. Baran ýerlerinde biz hakda gürrüň eder diýip, mollaň sesi çalaja eşidilýär. Ýok, men razy däl, goýbereli diýip, Berdimyradyň sesi gelýär. Ele düşäýseler nätjek? Soň ikimiziňem bagtymyz ýatar diýip, molla azmly aýtdy. Berdimyrat ýuwaşady. Olar gelensoň Oraz birhili gorkdy. Molla aga serhetden geçmedikmi? Näme ele düşer gorkyňyz barmy? diýip, onuň doňan sowuk gözlerine seretdi. Ýok, gorkma, ine, Hanygül, men sözümde durdum. Serhetden sizi geçirdim, indi siz şundan gaýrylygyna gidiberiň. Alagadan, Ala dagdan aşan badyňyza obaçylyga gözüňiz düşer. Serhetden geçdikmi? diýip, Oraz mollaň rehimsiz ýüzüne gorky bile garady. Serhetden bireýýäm geçirdik, geçdik ahyryn. Hälki sözleri eşidenden ýüregine dowul düşen Oraz, Indi bize serhetçiler duşmazmy? diýip, gaýtalap sorady. Eger serhetçilere duş gelseňiz, gaçjak bolman, elleňizi göteriň duruberiň. Siziň ýanyňyzdan zat tapman üçin olar sizi goýberer. Başyňyzdan geçenleri bolşy ýaly aýdyň. Watanymyza gaýdyp gelýäs diýiň, men hakda ýa Berdimyrat hakda hiç zat aýtmaň. Bolýa, molla aga. Ursalaram, horlasalaram siz hakda zat aýtmarys. Indi biz gidibersek bolarmy? Bolar. Ine, molla aga, ýüküňiz, diýip, Oraz öz torbasynam, inisiniň torbasynam molla berdi. Molla aga, çagalamam, inilemem özüň gaýrat et-de getirewür, diýip, Oraz iň soňky gezek ýalbardy. Oraz öz ýoluna gitmek üçin öwrülende, Arkaýyn bol. Olaram özüňe gowşuraryn, diýip, molla Orazyň çep kebzesiniň aşak ýanyndan pyçagy sançdy. Oraz diňe pyşyrdan ýaly edip çalaja, Nepes, jigim, gaç diýdi. Emma Nepes gaçmaga ýetişmedi. Olam Orazyň gapdalyna ýykyldy. Ýagyş henizem çekiňäp durdy. Mawugöz molla. Gün guşluk galanda Suhow Bally dagy adam geçendir diýip güman edilýän ýere bardylar. Suhowam, Ballam atdan düşüp, pugta barlag geçirdi. Towuk çokan garry gyzyň paçagy ýaly äpet adamyň aýak yzyna meňzeş oýuklary bar. Ol oýuklaram ilk agşamky bir bada gelip geçen çagbanyň uzyn gijeki siňňin sepelän ýagşyň derdinden ýyrk-ýyrk bolupdyr. Ýagyş diňenden soňam güýçli ýel turdy. Häzirem gün gyzyp depäňi deşäýjek bolýar. Günüň howruna ýerden hem otlardan çykyp göterilýän bug edil aly döwüň guýudan çykýan demi ýaly burugsap asmana galýar. Bu ýagdaýda itleriň edip bilen zady bolmady. Iň gowy ys alyjy itleri getirýärler. Janawerler ikibaka urnup, ys alman, laplary keç bolup oturýarlar. Gijeki ýagşyň, daňdanky ýeliň, gündizki günüň howruň derdinden ys galmandyr. Zastawanyň naçalnigi Suhowam, starşina Iwanowam, soň gelen Metelinem, Ballydan yz çalmagy öwrenýän soldatlaram yz çalar diýip, Balla garaşýarlar. Bu ýerde gözegçilik eden hüşgär soldatlar bu oýuklaryň düýn ýokdugyny, näme geçen bolsa, öten agşam geçendigini aýdýarlar. Ondan başga-da, daşary ýurda adam geçmän bize tarap geçendir diýip güman edýärler. Emma bu yzlaryň haýsy tarapa geçenini bilmek asla mümkin däl. Sebäbi olaň daraklygam, ökjesem bildirenok. Bally yzlary mazaly öwrenenden soň, olaň haýsy tarapa geçendigi hakda birjigem ikirjiňlenmän, öz içinden, Men gaçakçy ýa içaly bolup, şu ýerden geçen bolsam, haýsy ýana giderdim diýip, töwerege göz aýlady. Soň ýene sesini çykarman, gaýralygyna tarap ýöräp başlady. Kä ýerde çygly çöpleriň basgylanyp, ýeliň güýji bilen ýene galan ýerlerini siňe seredip gördi. Jaryň ýakasyndaky gumagrak ýerde ýene ýaňky yzlara meňzeş oýulan ýerleň üstünden bardy. Ýoldaş Metelin, adam geçipdir, diýip, Bally berk kesgitledi. Meteliniň Balla göwni ýetdi gerek. Agtaryberiň, dogam ediberiň, berekella, diýdi. Bally ýene öňe gitdi. Dar jülgäniň düýbünden akýan ýagyş suwuna ýetdi. Indi başga ýerde basylan otam, oýtak yzam tapylmady. Suwa girip gitdilermikä? Suw ýaman güýçli. Onuň içi bilen ýöremek kyn. Belki, bir ýerlerden çagba güýjemenkä geçendirler. Yzraklaryny göreli. Dogry. Zar suwunyň yzy barha giňelýär. Suw ýalpaklaýar. Bally suwuň içi bilen iki gapdalyna göz aýlap uzak wagtlap ýöredi. Kä ýerde aýagy aşak gidýär, kä ýerde suwuň içindäki daşa injigi degýär. Emma çydam edip Bally gidip barýardy. Giç öýlänler Bally dagy Oraz bilen Nepesiň maslygynyň üstünden bardylar. Ýaraga dözer ýaly däl, görmegöý iki sany ýaş ýigit. Bally köp syn etdi. Gören adamlar däl. Bulary kim kast etdikä? Bulaň yzynda hossarlary bardyr, belki bulara garaşýandyrlar. Biri-ä has kiçi eken. Ol entek on ýedi ýaşa-da ýeten däldir. Bölüp ýatan ýaş ýigitleri görüp, her kim bir hili pikir etdi. Kimi ilkibada, Äý, serhedi bozan duşmanlar alyp gelen gaçak mallaryny paýlaşmak üstünde oňuşman, biri-birini öldürendirler diýip pikir etdi. Kimsi, Gaçakçylar bi ýaş ýigitleri özlerine ýükçi edip getirendir. Soňam olara hak tölemejek bolup öldürendir diýip çen etdi. Iki sany görmegeý ýaş ýigit, edil ölmedik ýaly ýaňy uka giden diri adam ýaly bolup ýatyr. Iwanow ýigitleriň geýimlerini barlap, dokument agtardy. Emma olaň ýanyndan kimdiklerini mälim edýän hiç bir dokument tapylmady. Indi bularyň biriniň Orazdygyny, çagalar üçin Kakajandygyny, beýleki biriniň Nepesdigini kim bilsin. Metelinden rugsat alyp, ýaş dogtor Orazyň ýyrtyk köne donuny egninden sypyrdy. Köýnegini çykaryp, arkan ýatyrdy-da onuň ýarasyna seretdi. Pyçak diňe ýekeje gezek sanjylypdyr. Emma örän dogry, edil çep kebzäniň aşagyndan göni ýürege sanjylypdyr. Ýigit urunman, bada-bat jan beripdir. Dogtor ikinji ýigidi barlady. Ol hem edil uly ýigidiň ölüşi ýaly bolup ölüpdir. Dogtor ýaralary ölçäp gördi. Ikisiniňem ýarasy deň. Ikisine-de urlan ýarag birmeňzeş. Ikisinem öldüren adam bir adam bolmaga çemeli diýip, dogtor çen etdi. Dogtor ýene-de, Ikisi dogan bolsa gerek, bular örän meňzeş diýdi. Suhow pikirlendi. Bular gaçakçylar. Getiren zadyna gyzyp bulary galtamanlar öldürendir diýdi. Bular gaçakçylyk edýän oglanlara meňzemeýär, bular örän garyp, sada görünýär. Bulaň ölüminiň sebäbi başgadyr diýip Metelin Suhowyň pikirine garşy çykdy. Dogtor, bu ýigitler haçan ölüpdirler diýip Metelin sorady. Geçen gije ýa-da has dogrusy daňa golaý öldürilipdir. Howlukman bu ýigitleri mazaly barlaň diýip Metelin dogtora buýurdy. Soň Suhowa ýüzlendi-de, Bu ýigitler gaçakçam däl, içalam däl. Şoň üçinem bulary öldüreni haýal etmän agtarmaly diýip buýurdy. Bally töwerege ser saldy. Hiç ýerde adam yzy ýok. Ýene suwuň içi bile öňe gitdi. Emma uzak gitmedi. Sebäbi suwuň gyralarynda ösen böwürslenler özlerini tikenli gür püri bilen jaryň üstüni baglapdyr. Bally siňe-siňe seretdi. Suwuň içi bilen o ýerden adam geçmändir. Geçmäge milt eder ýalam däl. Bally böwürslenleriň daşyna aýlandy. Adam yzy ýok. Şaýlarmyka? Düýni bilen uzyn gije sölün ýöräp, daňdan bir ýere gelen adam ýadap bir gizlin ýerde ýatandyr. Hiç ýere giden däldir. Kim bilýär, belki, biziň agtaryp ýörenimizi görüp, tüpeňini çenäp oturandyr. Böwürslenlik tarapdan ugur tapmadyk Bally sag gapdala, jaryň üstüne abanyp duran äpet gaýa seretdi. Bu gaýa edil ýylmanak diwar ýaly. Adam dyrmaşara onuň kertem ýok, kemerem. Ýoldaş Metelin, ganhor uzakly gije agyr ýollary geçip ýadap, zordan şu ýere özüni atypdyr. Ol häzir bir buky ýerde ýatandyr. Garaňky düşdügi ol gaçar, diýip, Bally öz pikirini beýan etdi. Komendant Gara dagyň ýeňsesini gabamaga zaslon iberdi. Gözleýjiler toparyna Gara dagyň gaýasyny, gapdaldaky jülgeleri, gyrymsy agaçlaryň düýplerini pugta barlamagy buýurdy. Iwanow bilen Balla yz çalmagy tabşyrdy. Ýoldaş kapitan, diýip, ol ýene Suhowa ýüzlendi. Tiz adamlaryňy naharla-da, ýene serhet bozanlary agtarmak işiňi dowam et. Azajyk üýtgeşiklik bolsa, maňa habar ber, diýip, Metelin komendatura tarap gitdi. Etli konserwalary açyp serhetçiler nahar iýmäge başladylar. Hemme kişiniň gözi Garadagyň gaýasyndady. Gaýanyň ýüzi dört-bäş tamboýy çenli ýokarlygyna barýança ýylmanak diwar ýaly bolup gitse-de, ondan aňyrsy üsti arçalyk, kerkawlyk, yrgaýlyk, garadonluk, garadolanlyk, alyşlyk kertli, kemerli, dik kötellik bolup gidýärdi. Hemmäniň pikiri örän ýokarda, şo äpet gaýanyň ýüzünde al asmandaky gögeren arçalardady. Ýeri, olaň köki nireden suw içýärkä? Şol äpet gara dagyň düýbüne arçalaň köki ýetýärmikä? Nahardan soň Meteliniň hälki buýrugy boýunça her kim öz işine gitdi. Bally bilen Iwanow yz çalmaga galdy. Böwürsleniniň ýanynda suwdan adam çykmandyr. Ýabyň içi bilen böwürsleniniň arasyndan sümüp geçmek mümkin däl. Gel suw syryp, ýene yzymyza gideli. Serhet bozan adam megerem yzda bir ýerde suwdan çykandyr diýip Bally teklip etdi. Bular suwuň iki gyrasyna pugta üns berip garadylar-da, yzlaryna gaýtdylar. Ýigitleriň öldüren ýerlerindenem has yza geçdiler. Emma suwuň daşynda yz tapmadylar. Ýagyş ýagyp durka. Duşman bir gizlin ýol bilen gaýa dyrmaşandyr. Onuň yzynam ýagyş ýuwandyr diýip Iwanow çen etdi. Dogry şeýle bolmagy mümkin, emma biz gaýaň dyrmaşalaýjak ýerlerine üns bermedik. Indi bolsa garaňky düşüp ugrady diýip Bally oň sözüni makullady. Gaýaň gizlin ýerini duşman bizi görüp oturandyr. Biziň köplügimizi görendir, gaýaň gaýra tarapynyň berk gabalanyny aňandyr. Şoň üçinem gaýrak gitmäge oň gizlin ýoly bolsa-da ol megerem häzir gaýrak gitmez. Ol yzyna gidip, başga bir gizlin ýolda öwrülip gider diýip, Iwanow çen etdi. Belki ol gaýa dyrmaşan ýeri bilen ýene yzyna aşak düşer diýip, Bally starşina seretdi. Oň başga gidere ýol, ýoly ýok bolaýmagy mümkin. Ol şu ýerden düşüp, Garadagyň töwereginden gaçyp, gaýra kobalara aralaşmak üçin belki özüne başga ýol agtarar. Biz şu ýerde dursak, ol öňki yzy bilen gaýadan düşüp bilmez. Biz ýakyn bir ýerde bukulaly. Dogry, garaňky gat düşmänkä gel biz giden bolaly. Goý-a biziň gidenimizi görsün diýip, Iwanow Baldynam alyp, günbatara tarap ýapa dyrmaşyp gitdi. Bular ýapydan geçip, aşakdaky çuň jaryň içi bilen ylgap gitdiler. Bularyň ylgaşyp giden zolak jary gaýrarakda suwly jara birleşýärdi. O ýerden böwürslenlere gabat bolup, Iwanow dagy ýaňky ýigitleriň öldürilen ýerine golaý ýerde bukuldylar. Molla bilen Berdimyrat öz kazaly işlerini bitimanap daşa çykyp, Molla bilen Berdimyrat öz kazaly işlerini bitirip daşa çykyp usullyk bilen gaýa dyrmaşyp başlan ýazyksyz ýaş ýigitleri öldürenden soň egilip, pyçaklarynyň tygyny suwa ýuwdular-da, gynyny saldylar. Molla Orazyň, Berdimyrat Nepesiň torbasyny alyp, öz arkalaryndaky kiçijik torbalarynyň üstünden mäkäm bagladylar. Soň ýene şo suwuň içi bilen ýüz metre golaý yzlaryna gaýtdylar. Molla saklandy. Suwuň gyrasyndaky ullakan ýylmanak daşa çykyp, usullyk bilen gaýa dyrmaşyp başlady. Onuň yzy bilen Berdimyrat usullyk bilen ýokaryk galyp başlady. Bular gaýaň ýüzi bilen dyrmaşyp barýardylar. Daşyndan seretseň, bu gaýa dyrmaşmak mümkin däl ýalydy. Emma bulara aýak basmaga-da, ýapyşmaga-da gyýçak daş tapylýar. Çünki bular bir dik gaýa örän beletdi. Bular gaçak haryt getirmäge, gaçakçylyga gitmezden öň, odun ýygmak bahanasy bilen owalam birnäçe gezek bu gaýa dyrmaşypdy. Aşak seretmek gorkunç. Öň daga çykmaga gaty ezber bolmadyk adam, bulaň dyrmaşýan ýerinden daga çykmaga milt edibem biljek gümany ýok. Amatlyrak ýerde saklanyp molla-da, Berdimyrat-da gaýa ýelmeşen ýaly germesatan bolup durşuna dynç alýar. Emma jahan ýagtylýança, öz gizlin ýerlerine ýetmeli. Şonuň üçin uzak dynç alyp bilmän ýene ýokaryk dyrmaşýarlar. Ahyry mollaň eli beýik kertiň gyrasyna ýetdi. Bir ýerde aýak basyp, dyrmaşmaga daş ýok. Iki eliň güýji bilen öz göwräňi, arkaňdaky ýüki göterip çykmaly. Şony edip bilmeseň bagtyň ýatýar. Arkaňdaky goşlary aýryp, eliň bilen ýokaryk çykarmaga maý ýok. Tekiz gaýanyň ýüzünde germegatan bolup durkaň, başyňdaky şypyrmaňy hem çykaryp boljak gümany ýok. Yzyňdan dyrmaşyp gelýän ýoldaşyňam saňa tekge bermäge maý ýok. Molla durup biraz dynç aldy. Mollanyň gollarynyň daşa dönen damar etleri ýygrylyp, onuň ýükli göwresini ýokaryk, kerte tarap usullyk bilen tartyp başlady. Mollanyň aýaklary basgançakdan çykyp, ýokaryk gitdi. Indi ol öz elleriniň güýji bilen kerte çykyp bilmese, gaýadan aşak uçjagy gümansyzdy. Mollanyň ähli gany ýüzüne ýygnandy. Mawy gözleri gyzaryp, hanasyndan çykaýjak bolýardy. Dodaklary hyňranýan ýarak itiň erni ýaly iki ýana ýazylyp, alyn dişleri has saňarýardy. Ahyry molla kertiň gyrasyna döşüni goýup ýokary çykdy. Gaba arçanyň pürüniň aralaryndan göwsi bilen süýşüp gowaga girdi. Ýüklerini darajyk gowaga taşlap, ýene arçanyň aşagyndan ýylan ýaly suwlup Berdimyrada kömege geldi. Mollanyň kömegi bolmasa, Berdimyradyň bir özi o kerte çykyp biljek däldi. Dogry, Berdimyratda gara güýç kän, emma onuň göwresem gaty agyr. Jahan ýagtylýança bu ganhor gaçakçylaň ikisem gowakda ýerleşdi. Indi bular arkaýyn. Bu ýerde gowagyň bardygynam, bu gaýaň ýüzi bilen bu ýere gelýän ýoluň bardygynam bilýän ýok. Şoň üçinem gury arçalary köp tütetmän, gowagyň içinde ot ýakdylar. Çaý içdiler, çörek iýdiler. Ýadawlyklaryny ýeňmek hem endamlaryndaky agyrylaryny aýyrmak üçin biraz neşe etdiler. Keýplerini mazaly köklänlerinden soň, gizlin gowakda ikidem uzyn düşüp arkaýyn ýatdy. Gaçakçylar örän uzak ýoly pyýada geçdiler. Onda-da örän agyr ýol. Kä ýerlerde ylgap, kä ýerde bukudaklap, käte agyr kötere dyrmaşyp, käte bar agramy dyza salyp aşak düşüp, kä ýerde suwuň içi bile ýöräp uzak ýol geçdiler. Olar gaty ýadadylar. Bu agyr ýadawlykdan soň howpsuz ýerde rahat uka gitdiler. Molla, edil ala garga ýaly şeýle agyr uka gitdi-de, ätiýajy elden bermändir. Birden ýalpa gözüni açyp derrew mauzerini eline ýetirdi. Diň saldy. Hiç zat eşdilenok. Gün dogmanka ýatyşlary. Gün eýýäm kybla aýlanypdyr. Molla oýanyp, usullyk bilen ýoldaşyny garalady. Berdimyrat zöwwe galyp çöküne düşdi. Diňle. Bir zat bar ýaly-la. Gowagyň üstüni basyryp duran gür arça pürleriniň aşagyna molla usullyk bilen süýşdi. Hiç zat ýok. Ha-ol gaýrada, aşakda suwuň edil gyrasynda Oraz bilen Nepes uklap ýatan ýaly bolup ýanaşyp ýatyr. Mollanyň gulagyna at toýnagyň sesi eşidilen ýaly boldy. Han-ha bularyň yzyny yzarlap gelýärler. Uzynok, Nepese meňzeş ýaş ýigit suwuň içi bilen töweregine seredip gelýär. Hä, şu Ballyýewçi diýýänleridir. Myratgeldiň ogludyr. Berdimyrat, usul bilen ýakynyma süýş. Ýaragyňy eliňe al diýip, molla çalaja pyşyrdady. Hol biziň yzymyzy yzarlap suwuň içi bilen gelýäni görýärmiň? Şo Ballyýewçidir, pugta tana. Şeýle ýagyş, şeýle ýelden soň itiň yzarlap bilmedik yzyny yzarlaýar. Şu gezek sag-aman özümizi oba atyp biläýsek, ilki bile şo yzçydan dynmalydyr. Biz ony öldürmesek, gaçakçylyk etmäni goýaýmaly bolarys. Eger o diri bolsa, bizi biz bir gün hökman ele düşeris. Bally dagy gaçakçylaryň gaýa dyrmaşan ýerine geldiler. Berdimyradyň ýüregi gürsüldäp başlady. Molla ýaragyny çenäp ýatan ýerinden gury ýuwdunýar. Ýa, Hudaý! O zalymyň gözüni bagla! Hudaý ýoluna bir erkeç. Hudaýa şükür, geçdi, duýmady. Molla bile Berdimyrat Suhow dagyň bar hereketini synlap ýatyr. Gara dagy gabadylar. Bize diňe yzymyza gitmäge ýol bar diýip, molla pyşyrdady. Biziň şu ýerde bardygymyzy biläýselerem, bizi tutup bilmezler. Aşagymyzdanam gelseler atarys, ýokarymyzdanam. Ýöne olar bizi gabap aç-suwsuz öldürer. Iň gowusy garaňky düşse, goşlamyzy şu ýerde goýup duýdurman gaçaly. Janymyzy gutaraly. Garaňky barha goýalyşyp başlady. Bu ýerde iň soňa galan Bally bilen Iwanowam gitdi. Molla bu zatlaryň baryny görüp ýatyr. Hudaýa şükür, äwledi gitdi. Birden gizlenip galan bar bolaýmasyn, men ilki Berdimyrat düşüreýin. Berdimyrat, goşlarymyz şu ýerde galsyn. Biz her wagt gelsegem, bu harytlarymyz durar. Gel usul bilen düşüp başga ýolda gideli. Gara dagyň göni gaýrasy bilen gidip bolmaz, öňümizi sergetçiler bagladylar. Bolýa molla aga, näme diýseň edäýeris. Onda Berdimyrat sen ilki düş. Men bu ýerden nyşana alar ýataryn. Seň ýanyňa hiç kimi goýbermen. Sen düşüp bolaňdan soň, men aşak düşýänçäm sen meni gorarsyň. Her kim ele düşse, ýoldaşyna aýtmaly däl diýip biz öň kasam edişipdik. Bilip bolmaz, bir bolmajy zat bolaýsa, äý Alla badyr, Berdimyrat. Düşübereýinmi? Azajyk dur, ýene bir töwerege göz aýlaly. Hiç zat ýok. Howlukmagyn, aýagyň bilen sermeläp, basgançaklar tapgyn. Kä ýerde durup dynç algyn, emma ses çykarmagyn. Bolýa. Ýöne şu kertden inmegi kyn görýän. Şundan sag-aman inip biläýsem, soň howlukman sessiz giderin. Indi mazaly garaňky düşdi. Molla kömekleşdi. Berdimyrat usullyk bilen kertden aşak sallandy. Aýagy basgançaklary tapdy. Bir elini kertden aýryp, aşakdan tutawaç tapdy. Hoş, sag-aman düş. Berdimyrat ýuwaş-ýuwaşdan aşaklap, garaňkyda mollanyň gözünden ýitdi. Molla Berdimyrady görmese-de çen bilen onuň haýsy basgançaklary geçenini bilip otyrdy. Indi aşak golaýlan bolsa gerek. Ýylmanak daşa baransoň, aýagyny usullyk bilen suwy pajyrlatman goýberäýbilseýdir, wah arman, şony tabşyrmandyr. Birden aşakda suwuň pajyrlysy çal eşidildi. Onýança gaýrarakdan, Stoý! Ruky ber! diýen batly ses eşidildi. Berdimyrat göterjek jäni. Bally bilen Iwanowam düşdüler oň söbügine. Iwanow Dogry! diýip, üstaşyr tüpeň atýar. Berdimyrat özüni garaňka urup, barha çalt gaçýar. Gijäniň ümsümliginde daglygy ýaňlandyryp çykýan tüpeň sesleri örän uzaklara ýaýrady. Tüpeň sesini eşiden soldatlaryň bary şo tarapy ýüwürdi. Garaňkyň içinden aşakdan, gaýanyň düýbünden ylgaşyp, ilerligine geçýän esgerleriň tarpyldysy molla eşidilýärdi. Bu meň üçin kem bolmady. Esgerleriň ählisi geçýänçä oturaýyn. Soň göni gaýrak çykyp bilerin. Berdimyrat olaň eline diýer düşmez, emma olaň elinden birem sypmaz. Torbalaň dördüsem maňa galýar. Bu wagt molla öz ýoldaşy Berdimyradyň ölümini Alladan dileg edýärdi. Emma Berdimyrat şypyrmasyny eline alyp, bar güýji bile ilerik, serhede tarap zowmaýar. Demi içine dolýar, daljygýar, emma gaçýar. Bir gizlin ýerde, bir tikenli böwürslenlikde gizlenip dynç almak gerek, emma gorkýar. Daşyny aldyrar. Jahan ýagtylsa yzarlap, ony derrew taparlar. Nähilem bolsa öňe gitmek gerek. Durmak Berdimyrat üçin ölüm. Iwanowam, Ballam ýadady. Ýetişibildiklerinden hasap, haslap dem alýarlar. Boýunlaryndan, arkalaryndan akýan der dabanlaryndan syrygýar. Deriň derdinden olaryň geýimleri akar suwa batyrylyp çykarylan ýaly boldy. Emma kowmaly, dyrmaly däl. Ganhor diri tutjak bolmaly. Iwanow birden gorkdy. Serhet golaýlaşýar. Bally at! Çenäp at! Ur! Serhetden aňryk diri geçmesin! Gijäniň içinde görünmän gaçýan, kä ýerde salgym ýaly göze kaklyşýan garany ylgap, haslap barýan mergen nähili urup biler? Depeleriň arasy bilen aýlanyp barýan oý zolak birden göneldi. Bally tüpeňi uzadan badyna, tarkyldy çykdy. Edil şo wagt Iwanowyň tüpeňem atyldy. Kimiň okunyň degeni belli däl, emma gaçakçy ýykyldy. Jan howluna çabalanyp onuň, Men däl, molla, molla günäkär diýen sözlerini Iwanowam Ballam eşitdi. Molla günäkär? Dogry, mollaň günäkär bolmagy mümkin, emma dünýäde molla kän. Haýsy molla günäkär? Ýaralynyň ýanyndan hiç bir dokument tapylmady. Ýöne onuň bir mauzer bilen birem ak saply türkmen pyçagy bardy. Suhow pyçagy eline alyp, oňa syn etdi. Beýik ýigidem şu pyçak bilen şu ganhor öldürendir. Bu ýigitleriň näme günäsi barka, elbetde, öz aralarynda oňuşyksyzlyk bolandyr-da. Bally gol fonaryň yşygynda Berdimyradyň ýüzüne pugta seretdi. Bir ýerde gören adamy. Nirde gördükä? Hä-hä, Gurbanlylarda görüpdi. Şa bir wagt düýelerini yzarlap gelýärkäler Garaja ikisi Hojamyrada duşupdy. Şonda olar tirkeşip Gurbanlylara barypdylar. Hojamyrat Gurbanly bilen, Taýmaz oturly gürleşip durka bular iki atly bolup gelip, howlyň içinde atdan düşüpdiler. Bu ýaralyň ýoldaşy mazy göz, mawy gözli köse adamdy. Ýoldaş Suhow, men bu adamy öňem bir gezek görüpdim, diýip, Bally nähili görenini Suhowa gürrüň berdi. Bu adam ýaraly bolup ýykylan badyna, Men günäkär däl, molla günäkär diýip gygyrdy diýýäňiz. Bu ýaralynyň günäkär molla diýýän adamy şol Gurbanlylara barandaky öz ýoldaşy bolaýmasyn? Dogry, şolam bolmagy örän ähtimal. Dogrudanam, munuň ýoldaşy saryýagyz, ýuwan ýüzli, molla meňzeş adamdy. Onda bu ýaralynam, onuň molla ýoldaşynam tanaýansyňyz-da? Hawa, çalrak tanaýan. Garaja-da, Hojamyrat Ataýew-de, Gurbanly bilen Taýmazam o mollany görüpdir, şeýlemi? Bu ýaralyny hem munuň ýoldaşy mawy gözli mollany Garaja aga gaty gowy tanaýar. Garaja aga soň-soňlaram Tejen aýagynda o molla duşan eken. Garaja bu adamlary gowy tanaýan bolsa, ilki bile biz ony tapmaly. Soň Hojamyrat Ataýewi tapmaly. Gurbanly bilen Taýmaz oturdan sorag etmeli diýip, Suhow pikirlendi. Mahlady kimem bolsa, biz şo mawy gözli mollany tutmaly. Bally sen häzir git-de, öýüňde mazaly dynjyňy al. Biz ýaralyny keselhana äkideli, belki gutular. Edil Suhowyň aýdyşy ýaly, şo gijäniň özünde ýaralyny keselhana äkitdiler. Dogtorlar kömek berdiler. Emma ýaraly ýagşy bolubermedi. Näçe em etselerem, ýaralyň şo bir bolşy. Özüni bilmän, sus ýatyr. Mollanyň kärdeşleri. Berdimyrat ýaralanan gijesiniň daňdany Aşgabat şäheriniň Gaja diýip at berilýän kybla tarapynda, darajyk köçäniň çüňkünde bir ýük maşyn gelip saklandy. Maşynyň üstünden arkasy goşa torbaly uzynak bir adam böküp düşdi-de şofýora gyzyl otuzlyk uzatdy. Pul alan şofýor sag bol diýip, yzyndan ýagy gelýän ýaly bolup, maşynyny dazyrdadyp sürüp gitdi. Ýük maşyny gözden ýitenden soň, ýaňky arkasy goşa torbaly adam az salym ýöräp, Ikinji köçeden çep aýlandy-da, bir jaýyň köçe tarapky aýnasyny goşa-goşadan üç gezek çalaja kakdy. Derwezäniň kiçijik gapysy açylmady. Arkasy goşa torbaly adam urup howla girdi. Derwezäniň gapysy ýene içerden berk kiltlendi. Goşa torbaly adam jaýyň içinde torbalaryny arkasyndan aýyrdy. Salowmaleýkim, Gurbanly aga. Waleýkimessalam, Köse. Sag-aman geldiňmi? Geç, taýýar çaý bar, iç. Bolýa. Maňa Mätkerim gerek. Häzir, diýip, Gurbanly daş çykdy. Zamananyň işine seret, zamana öwrülse öwrülýär duruberýär. Ýaňy-ýakynda Köse molla Gurbanla Han aga diýip ýaranyp bilse razydy. Indi seret, oň Gurbanla ýumuş buýran bolaýşyny. Gün güýçliňki, gowurga düýşliňki, dişliňki diýenleri-dä. Köse ýaňy bir käse çaý içipdi. Gapydan Mätkerim geldi. Salowmaleýkim, Köse molla. Mätkerim, geç meň ýanymda otur. Gurbanly aga maňa taýmaz gerek. Bolýa, häzir onam çagyraýyn diýip, ýene Gurbanly çykyp gitdi. Derwezäniň kiçi gapysy açyldy. Ýene içinden ýapyldy. Gurbanlynyň çykyp gidenine mazaly gözüni ýetiren molla Mätkerimiň ýüzüne çiňerilip seretdi. Gara murtlary syýyk-syýyk, gözleri ýanyp duran kürt adamy mollanyň betnyşan mawy görejine dogry garap bilmän ýüzüni sallady. Mätkerim, Gara dagyň gaýasyndaky gowagy senden başga bilýän adam ýok. Düzdi molla aga. Şo gowakda iki torba mal bar. Olary getirip Selim şyha tabşyrmaly. Hakyň her torba bir gadak. Özünem häzir gitmeli düşnüklimi? Beli oba häzir, diýip, Mätkerim begenjinden erini ýygnap bilmedi. Gülhanym öýdemi? Beli. Oňa çyragyňy ýakdy, tiz nahar etsin. Men häzir barýan, diýip, Mawgöz molla Mätkerime pul berdi. Soň ýene ondan sorady. Dagyň üsti bilen, arçalaň arasy bile gidýän ýoly bilýärmiň? Beli oba. Garawçylyk edýän edaraňdan berlen hatyňy, pasportyňy ýanyňa alyp git. Eliňde tüpeňiň bolsun, ahmal bolma, töweregiňe pugta seret. Bardy-geldi sergetçiler tutaýsa, Aw awlaýan diýip dokumentleňi görkez. Men hakda gürrüň bolmaly däl, düşnüklimi? Beli, molla aga. Bar. Mätkerim gidenden soň molla ýene çaý içmäge başlady. Beýleki tamyň aýnasy çala kakyldy. Soň derwezäň kiçi gapysy açyldy. Ýene kiltlendi. Gapydan ýasy ýüzli daýaw adam molla salam berip geldi. Bu Taýmazdy. Il oňa Taýmaz gotur diýse-de, Taýmaz gotur däldi. Ol görmegeý adamdy. Gotur onuň lakamydy. Taýmaz örän dogumly, batyr ýigitdi. Gaçakçylyk etmegi, ýol urmagy, dagdan aňryk gatnamagy ol gowy görýärdi. Emma agasy Gurbanly durmuşyň üýtgänini duýup, oňa ogurlyk etmäge-de, daşary ýurda gatnamaga-da ýol bermedi. Ýugurlamaňy goý. Edil ýumruk ýaly bally yzyňy yzarlap seni tapdy. Onda-da üstüňe Hojamyrady getirdi. Çöregiň bitin eken, zordan tapdyň. Indi saňa dagdan aňrygam gitmek bolmaýar, zol, ha gezegem gury çaýyň gaýasynda seni derrew tapdylar. Hudaý saklady. Daşyňy gaban bolsalar tutup atardylar. Indi bu käri bes et diýip, Gurban oňa käýýedi. Taýmaz agasynyň sözünden çykyp bilmedi. Şondan soň Taýmaz daşary ýurda gitmegem, ogurlyk etmegem bütinleý taşlady. Emma ol gaçak mal söwdasyny edýärdi. Taýmazyň häzir bir gyzy, bir ogly bar. Iň ulujasy gyz, ol öňräkden bäri okaýar. Kiçisi ogul, ol şu ýyl okuwa gitdi. Şäherde jaýy bar. Giň, oňat howlusy bar. Howlynyň içine gök ekin ekip, aýaly bazarda sogan satan bolýar. Özem ýöne gezmeýär, işleýär diýdirjek bolup, gije garawulçylyk edýär. Gurbanly täze galadaky howlusyny Barada berip, Taýmaz gotur bilen bileje Aşgabada göçüp geldi. Onuň uly ogly Aşgabatda bir zawodda işleýär. Gurbanlynyň bir topar agtygy bar, kiçi ogly mekdepde okaýar. Taýmaz, Ha uly torbadaky harytlary Tejene äkit. Şo öňki tanyşlarda ýerleşdir. Özüňe näçe hak ýetýäninem özüň ýagşy bilýäň. Söwdäni şo öňki nyrhdan ediber. Bolýa Köse molla. Puluň älisini gyzyl otuzlyga öwür. O puluň daşary ýurtda ýokary nyrhly aýratyn hyrydar tapyldy. Beýleki pullaryň o ýurtda bahasy pes, düşündiňmi? Näçe tiz gelseň, meň üçin şonça peýdaly. Düşnükli. Tejende meň öýüme bar. Aknura, Äriň entek gelmez diýip aýt. Meň sergetden bäri geçenimi duýdular öýdýän. Bardy-geldi badynaýsa-da, Aknur gorkmasyn. Sizdenem meni sorasalar, göremzok, bilemzokdan başga zat aýtmaň. Daýymyz eşidýäňmi? Ak maýany gördüňmi? Ýok. Bolar. Gurbanly aga, kiçi torbadaky harydy ýaýratmak seň bilen. Tiz şu Aşgabadyň özünde ony pula öwür. Bolar, molla. Hany, Berdimyratdan näme habar? Men Berdimyrady göremok, diýip-de dymdy. Soň ýene, Indi bu ýere özüm gelmen. Puluň yzyndan Selimi ýollaryn. Gurbanly aga, uly ogluňyzyň papagy pagtaly güpbesi bolsa taýynlaň. Men häzir Mätkerimlerde biraz dynç aljak. Mätkerim ýaňja bir ýana çykyp gitdi. Gideni näme? Hä, dogry. Gül hanym bardyr, baryber diýip, Gurbanly ýalňyşanyny soň duýup galdy. Molla hoşlaşyp howla çykdy. Howlynyň çetindäki kiçijik bir tamjagazyň agzyndan Gül hanymyň yşyklaýanyny molla gördi. Ol gaty-gaty ýöräp, gapydan girdi. Gapy derrew içinden kiltlendi. Gül hanym garaýagyz, uzyn boýly owadan gelindi. Ýeňsä atylan şar gara saçlary baldyrlaryna ýetip durdy. Gara zülpleri iki ýaňagynyň gapdalyndan towlam-towlam bolup geçýärdi. Kellesine atylan gök gülli gyzylymtyl ýaglygy saçlaryny has gara görkezýärdi. Egnindäki gyzyl gülli ýukajyk ak köýnegi topuklaryny basyp durdy. Molla saklanyp bilmän Gülhanymyň inçe bilini gujaklajak boldy. Gülhanym tisginip gaýra çekildi. Molla aga, tersmäň, çoý taýýar, nahar toýýar, çyrag ýandy. Molla özi üçin ýazylan ýukajyk düşekçäniň üstüne geçdi. Gülhanym bile ýüzbe-ýüz oturyp nahar iýdi. Çyranyň gapdalyna gyşardy. Birki gezek demini sorup, neşe edip keýp çekdi. Zatlary ýygna-da maňa düşek at. Men gaty ýadadym. Gözüm üste. Derrew tabaklar, çäýnek-käseler ýygnaldy. Orta ara ýumşak düşek çatyldy. Molla daşky geýimlerini çykaryp, ýaragyny ýassygynyň aşagynda goýup, düşegiň üstünde süýndi. Üstüne adyýal çekdi. Men uklaýançam meni owkala. Uklamdan soň, gapyny daşyndan gulplap, Gurbanlylarda öýüňe garap otur. Öýde çyra ýansa meň oýandygymdyr. Maňa taýýarlanan geýimleri alyp gelip, gapyny açarsyň. Molla ýatdy. Tä ol uklaýança, Gülhanym adyýalyň aşagyndan mylaýym ellerini uzadyp, mollaň aýaklaryny owkalady. Gülhanym owkalap otyrka, birden Mawugöz molla Garaja hakynda pikir etdi. Meň kimdigimi Garaja gowy tanaýar. Tejen ýeňsesinde sümsünip ýörkä, meň öýüme-de barypdyr. Meň kimdigim hakynda ýaňry adamlar oňa gürrüňem beripdir. Men ony ýok etmesem, ele düşmegim mümkin. Molla ony ýok etmek hakynda köp wagt pikirlendi. Soň molla uka gitdi. Emma ünji ony uzak ýatyrmady. Gülhanym gidenden soň, ol ýene basym oýandy. Öz öýünde ýanan çyragyň yşygyny aňyp, Gülhanym molla üçin taýýarlanan geýimleri goltugyna gysyp, ylgap geldi. Düşegiň üstünde adyýal ýapynyp oturan mollanyň gapdalynda Gülhanym oturdy. Indi olar arkaýyn gujaklaşdylar, oýnaşdylar. Molla ýuka köýnegiň üstünden Gülhanymyň edil gögerçiniň teni ýaly ter endamyny bir salym sypalady. Näme köpe gelenden gelmediň? Molla birden zöwwe galdy. Gülhanymyň näzli soragyna jogap bermän derrew Gurbanlynyň uly oglunyň balagyny geýdi. Oňat laýyk. Iliklerini ötürdi. Kemerini baglandy. Köýnegem, pagtaly güpbem laýyk boldy. Köýnegiň ýeňi bir azajyk gysgarakdy. Emma oňşarça bardy. Molla papagy eline alyp, ikibaka öwrüp, oňa bir hili göwniýetmezçilik bilen seretdi. Usullyk bilen başyna geýdi. Molla indi tanar ýaly bolmady. Gapy açyk, gany gaçyk saryýagyz, selçeň çokga sary sakgally, sary murtly, mawy ýüz molla şu geýimi bilen şäherde gezip ýörse, muň öz aýaly Aknuram tanamasa gerek. Molla sapançasyny goltuk jübüsine saldy. Pyçagyny güpbüsiniň aşagyndan birine gysdyrdy-da, soň Gülhanyma garap, Meň geýimlerimi bir zada dolap, agşam garaňky düşende Selim şyhlara alyp gel diýdi. Gije Mätkerim geler. Meni öýde tapmasa, arkaýyn bol, äriň ertir daňdandyr geler diýip, molla çykyp gitdi. Selim şyhyň öýi Aşgabat şäheriniň gaýra çetinde, Hitrowka diýlip at berilýän bölegindedi. Mawugöz molla papagyny çümreräk geýip işe ýetişmek üçin gyssagly barýan işçi ýaly gaty-gaty ýöräp barýardy. Ol Aşgabadyň Kalinin köçesine düşüp tä demir ýola barýança hiç ýere öwrülmän gitdi. Soň saga öwrülip, Gogol köçesiniň gutaran ýerindäki demir ýol geçelgesinden gaýralyna geçdi. Ol öňünden çykýan adamlaň ýüzüne seredenok. Adamlaram oň ýüzüne seretjek bolup duranok. Her kim öz işi, öz ýoly bile barýar. Darajyk-darajyk plansyz çekilen aýlawlyja köçeler. Wagtlaýyn salnan kiçijik jaýlar. Bu ýerde ýaşaýanlaň her haýsy başga-başga raýonlardan, obalardan täze göçüp gelen adamlar. Şonuň üçinem olar bir-biri bilen tanyş däl, goňşy goňşudan bihabar. Her kim öz ýanaşyk goňşusynyň kimdigini bilenok. Garaz, it eýesini, pişik bikesini tananok diýenleri. Örän belet bolaýmasaň, ugur tapar ýaly däl. Darajyk köçäniň sag gapdalyndaky kiçijik jaýa golaýlanda, Köse hüşgärlik bilen töweregine ser saldy. Jaýa ýeten badyna, edil Gurbanlynyň penjiresini kakyşy ýaly edip, ol jaýyň penjiresini kakdy. Jaýyň gapysyny Selim usullyk bile açyp, derwezäň öňünde duran adama seretdi. Tanaman, birbada üşerildi. Molla ýakyna gelip, Selimiň döşünden itiberip, kiçijik, zolajyk howla girende, Selim ony tanady. Mollaň egnindäki geýimleri görüp, öý eýesi has geňirgendi. Boluş nähili, egilikmi? Gaty gowulyk, ýöne özüm tanatmajak boldum. Ýeri, Selim gurgunlykmy? Çagalar gurgunmy? Gurgun. Çaý gerek däl. Maňa içki jaýdan ýer ýaz. Öýe ýat adam salma. Garaňky düşende Gülhanym geler. Şondan başga adam meni oýarmasyn diýip, molla Selimiň eline bir petde kagyz pul tutdurdy. Men turamda, hemme zat taýýar bolsun. Ýary gije çemelerinde ikimiz bir ýere gitmeli. Aýalyňa tabşyr. Şu jaýa çagalaň birem geläýmesin. Oýnanlarynda-da daşrakda oýnasynlar. Aýdyşyň ýaly bor, molla aga. Çagalaň aýratyn jaýy bardyr. Molla ýatdy. Selim ýaşlykdan Gara hojanyň gapysynda hyzmat etdi. Hyzmat etdi diýselerem, ol gara der bolup ýer depenok ýa otag otanok. Gara hoja daş çykmazak, agras adam bolany üçin daşarda näme üýtgeşiklik bolsa oňa Selim habar bererdi. Kiçiräk wagty ol diňe çaý gaýnadýar, nahar daşaýar. Selim has ulalandan soň, goýun öldürdi, nahar bişirdi, geleni garşy aldy, gideni ugratdy. Gara hoja muny öýerdi, öýli-işikli etdi. Gara hoja heläklige düşende bolsa onuň aňry-bärisini ogurlap göçüp gitdi. Ine, şo gidişidir şondan soň Selimiň kül dökmedik ýeri etmedik pyssy-pyjurlygy galmady. Söwdada ol baş goşdy. Adamam aldady, ogurlygam etdi, ýolam urdy. Hiç birisindenem alyn galasam bolmady. Hiç ýerde ol bir ýyldan köp oturmady. Indi bolsa ýedi ýyl bäri şu häzirki oturan ýerinde otyr. Selimiň aýaly sada oňat adam. Häzir olaryň iki ogly, alty gyzy bar. Gyzlarynyň iň ulusy ýaňy 16 ýaşyň içinde. Dördüsi okaýar. Olara iýmit gerek, geýim gerek. Selim bolsa iş edenok. Selimiň aýaly ilki Aşgabadyň aýna zawodynda işledi. Soňky wagtlar et kombinatynda işleýär. Selim şyh pes boýlurak, gaty gujurly adam. Ol çilim çekenok, nas atanok. Etir-tutur zat gözleginde mydama kaňkap ýör. Käwagt toýlarda göreşe-de çykyberýär. Selim soňky wagtda özüne oňat kär tapyndy. Ol demir ýolda ýükçi bolup işe durdy. Ol işe baran wagty wagonyň ýüküni düşürmelem bolsa, ýük ýüklemelem bolsa, özi ýaly iki adamyň edenini edýär. Emma başga bir has düşewüntli gyrp-çyrprak iş tapsa, öz ýükçülik işine barmaýar. Mawy göz mollany görenden Selim has uly oljaň düşjegini duýdy. Ol mollanyň buýran ýumuşlarynyň baryny berjaý etdi. Agşamara Gülhanym gelip, mollany oýardy. Selim olara çaýam, naharam berdi. Indi bolsa süňk oklanjak it ýaly bolup içki tamyň gapysyna seredip taýýar otyr. Içki tamdan käwagt mollanyň şakyr sesi çykýar, käwagt Gülhanymyň jykyrdysy eşidilýär. Ahyry içki tamyň gapysy açyldy. Molla bilen Gülhanym çykdy. Ikisiniňem keýpi kökdi. Molla Selime ýene pul berdi-de, Düş yzyma diýdi. Bular üç bolup gelýärdiler. Gogol köçesinde bular bir maşyn sakladylar. Maşynda gidip, ilki Gülhanymy öz öýüne goýdular. Soňam Aşgabatdan günbatara tarap sürdüler. Mawygöz molla bilen Selim şyh garaňky mazaly düşenden soň, demir ýol duralgasyna ýetmän maşyndan düşdi. Şofýoryň puluny berdiler-de, gaýraky oba aralaşdylar. Gurbanlyň salgy beren ýeri şu töwerek bolmaly. Selim şyh, heý bir gara öý görünýärmi? Heý, hä, dogry, hol öýdür. Dogry şol öý, edil Gurbanlyň aýdyşy ýaly. Ol öýüň gapysynda telärem bar. Şu töwerekde başga gara öýem ýok, ilat zybrym aýnaly tamlarda ýaşaýar. Selim, hüňürdigiňi kes. Aýagyňy tarpyldatman, daraklygyňy basyp ýöre. Ýassy namazy töwereklerinde olar köçeden çykdylar. Öňde uzyn syrdam boýly mawy göz molla. Oň yzynda girdeneje dogumly Selim şyh pişik basyşyny edip gara öýe golaý geldiler. Öýe ondan mäş ädim ýetmän aşak oturdylar. Seslerini-üýnlerini çykarman, bir meýdan diň saldylar. Eýýäm çagalar ýatypdyr. Molla usullyk bilen baryp öýüň ebşidini galdyrdy. Görünýän zat ýok. Içeri garaňky. Kükürt ýakyp, içerik ebşitden seretdi. Gartaňrak aýal. Üç sany garakelle ýaş oglan ýatyr. A hany Garaja? Dagdamyka? Mawugöz içerini mazaly görenden soň, kükürt ýakmady. Garajanyň aýaly irkilen eken. Ukyň arasynda bir zat aňdy. Gözüni açdy, diňirgendi. Hiç zat ýok. Üsgünjiredi. Örän ir ýatypsyňyz-da, oýamysyňyz? Garaja aga nirä gitdi? diýip, Mawugöz edil oba adamy bolan bolup sorady. Ol-a ýaňyrak daga goýunlaň yzyndan gitdi. Ýeten bolsa ýaňy Täzegala obasyna ýetenler. Siz kim? Garajalyk näme işiňiz bardy? Äý, hiç-le, dagdan Myratgeldi agaň ýanyndan gaýtdyk. Garajany basymrak iberäýseňiz diýip, ol bizden sargyt etdi. Şony aýdaýjakdyk. Äý, daga giden bolsa bolýa-la diýip, Mawugöz gara öýden soňky çykan sözleri diňlemän yza çekildi. Iki ýoldaş günbatarky ýola düşüp, ilerligine ugrady. Selim gatyrak ýöre. Basymrak yzyndan ýetjek bolaly diýip, Mawugöz her ýerden bir ätmerläp, demir ýol duralgasyna tarap ugrady. Selim şyh kä ýerde gybyrdaklap, kä ýerde selpäp, Mawugözüň yzyna zordan eýerýärdi. Demir ýolam geçdiler. Molla aga, Honha biziň münüp gelen maşynymyz dur. O ýene kireý etjekdir diýip, Selim maşyna münäýenini kem görmedi. Molla şofýoryň eline pul berdi-de, derrew maşyna dyrmaşdy. Selimem mündi. Sür, daga tarap. Maşyn Täze gala obasynyň içi bilen geçip, göni daga tarap tutduryp ugrady. Ýaňy dogup gelýän Aý jahany barha ýagtyldýardy. Oljasy oňan şofýor elinde baryny sürýärdi. Dagyň aýrawlaryndan maşyn edil sil ýaly inýärdi. Bu adamlaryň ýöne adam däldigini, gaty gyssagly işleriniň bardygyny köp pul berip, maşyny gaty sürmegi talap edenlerini şofýor aňýardy. Emma olaryň nähili adamdyklaryny we näme işleriniň bardygyny şofýor biljegem bolmaýardy. Nebsewür şofýoryň bar bileni-biteni puldy. Aňyrdaky dag obasyna barýan iň soňky aýlawda dagdan akýan ýabyň suwuna tarap inip barýan düýeleriň yzyndan maşyn ýetdi. Mawugöz molla maşynyň ýagtysyna düýäni idip barýan adamyň ýüzüni, sakgalyny gördi. Garajany tanady. Maşyn ýabyň suwundan geçip biraz ýöredi. Maşyny sakla. Şofýor maşyny saklady. Ýolagçylar böküşip maşyndan düşdüler. Sag bol! Sag boluň agalar! diýip, oljasy oňan şofýor derrew maşyny yzyna öwrüp sürüp ugrady. Ýaňy suwdan bäri geçen düýelä maşynyň ýalkymy ýene düşdi. Gyrymsy agaja gabat bolup syn edip duran Mawugöz molla Garajany kemsiz gördi. Oňa mazaly syn etdi. Selim, şu düýeli Garajadyr. Deňimize gelende onuň öňünden çyk. Gaýtawul berjek bolsa ellerini tut. Bolýa molla aga. Onýança Garaja guba düýäni idip, bulaň deňesine geldi. Selim şyh agaçlaryň arasyndan zompa çykyp Garajaň öňüni aldy. Size näme gerek? diýip, ýüregine howp düşen Garaja gyssagly sorady. Garaja, näme beýle köpeglendiňiz? Myratgeldi aga size garaşyp otyr, diýip, Selim şyh ony güýmedi. Ýeňsesinden, gyrymsy agaçlaryň arasyndan biriniň çykanyny aňyp Garaja yzyna gaňryldy. Onýança çep kebzäň aşagyndan sanjylan pyçak Garajaň endamyny doňdurdy. Ah, Berdi jan! diýip, Garaja usul bilen arkan gaýtdy. Ýoluň gyrasyna ýykyldy. Horlama jigiliňi! diýip, oň dodaklary çala gymyldady. Ganhorra gidenden soň akylly guba düýe boýnuny aşak egip, arkan ýatan Garaja seretdi. Özüniň salpy, tüýlek dodaklary bilen eýesiniň sowan maňlaýyny sermeledi. Garajadan dynyp, Mawugöz molla bilen Selim şyh Ballyzçynyň kastyna çykdy. Olar tiz dag obasyna girip ugradylar. Bu wagtlar Bally öz öýünde ýöräp ýörenje gyzy bilen oýnaýardy. Ýaş gyzjagazyny arkasyna mündürip, dünýäden bihabar, köýnekçe, aýakýalaňaç, baş açyk Bally edil ýaş çaga ýaly bolup, jaýyň içinde ikibaka emedekleýär. Gyzjagazy çüw diýip Ballyň böwrüne degsileýär. Ballynyň eli ýaş bäbekli gelni bularyň bolşuna gülýär. Birden gapy çalaja açyldy. Emedekläp barýan Bally şo barşyna sakga durdy. Gapa tarap gyşarylyp seretdi. Daşarda durup gapyny açan adam görnenok. Häý, oglanjyk! Bally işçi nirä gitdi? Bally işçi ýaňyja çykdy, diýip, Bally erkek adam bar wagty, aýal adamyň sözlemejegini aňsa-da öz gelni geplär öýdüp, gorkusyna tiz jogap berdi. Öz-ä uzaga giden däldir, şu goňşulaň birinde bardyr. Ballyň göwnüne bolmasa gapydaky adamyň sesiniň öň bir ýerde eşidipdi. Ses tanyş ses. Emma ýakymsyz inçe sesi öň nirde eşidenini Bally birbada hakydasyna getirip bilmedi. Äý, oglanjyk, bar Ballyny çagyr. Bir adam seni gözläp geldi. Düýesini ýitiripdir diý. Düýesini yzarlap tapyp berse, näçe pul gerek bolsa berjek diý. Birden Ballynyň endamy dyglap gitdi. Onuň depe daşy bir ýere üýşdi. Düýnki ýaralanan Berdimyradyň ýoldaşy Mawgöz mollanyň ýakymsyz şakyr sesi Ballyň ýadyna güpbe düşdi. Bally o sesi Gurbanlylarda eşidipdi. Ol Mawgöz molla üçin Ballynyň nämä gerekdigine-de o derrew düşündi. O özüni tanatmajak bolup, Bolýa agam, häzir Bally seni çagyraýyn diýip, şol aýakýalaň başaçyk köýnekçeligine ylgap gapydan çykdy. Öýüň açyk gapysyndan düşýän çyranyň yşygyndan aýrylan bada Bally örän çalasynlyk bilen gapyda durana onuň ýoldaşyna çalt nazar saldy. Be, bu nähili boldy? Sesem Mawgöz mollaň sesi sakgalam, ýüzem mollaň ýüzi. Emma muň egninde geýen geýimleri nähili? Gözi kaklyşandan Bally Mawgöz mollanyň kelte ýoldaşyny tanady. Olam şol bir wagty düýe ogrusy Selim şyh. Bular meň kastyma çykypdyrlar. Hernä arany açýança meni tanaýmabilse girler. Bally özüni garaňka urup ökjäni göterdi. Arany mazaly açandan soň aýak çekdi. Wah, ýaragymy özüm bile alyp çykyp bilmedim. Indi näme iş etmeli? Zastawa baryp, Mawgöz mollanyň gelenini Suhowa habar bermeli. Berdimyradyň Molla günäkär diýenem şu Mawgözdür. Bi meni gözläp gelen adamlary meň tanaýşym dogrumyka? Şu papakly uzyn adam dogrudanam Mawgöz mollamyka? O gysga has Selim şyh, ony tanadym. Ýene bir synlaýyn. Bally agaçlara gabat bolup, öz öýüniň golaýyna geldi-de, ýuwaşlyk bilen kölegede aýak çekdi. Soň gapyda duran adamlara örän golaýdan syn saldy. Olaryň biri Selim şyh, beýlekisi uzyn boýly adam. Onuň başynda papak bar. Egninde içi pagtaly güpbi bar. Asyl onuň egnindäki geýimi oba türkmenleriniň geýinjek geýimi däl. Geýimini nähili çalşyrsa çalşyrybersin. Şolam Mawgöz mollaň agyn özi. Men tiz gidip zastawa habar bereýin. Bally Tewreden kolhozyň bir atyny alyp, eýerlemäge howlugyp, ony ýalaňaç mündi. Zastawa tarap ýüzin saldy. Bally Suhow dagyny öz obalaryna alyp geldi. Mawgöz molla näme zastawadan adam gelerine garaşyp durmy? Ballyny tanaman sypdyrynyny ahmyr çeke, ahmyr çeke, öz-özüne käýäp gidipdir. Suhow bütin töweregi agtardy. Demir ýol duralgasyna hem beýleki ýakyn obalara atly ýollady. Dagdan akýan uly suwuň golaýyndan Garajanyň maslygyny hem onuň ýanynda çöküp oturan guba düýäni tapdylar. Guba düýäni bir kolhozçy bilen Myratgeldiniň goşuna tarap, Garajanyň maslygyny bolsa keselhana tarap iberdiler. Bu wagtlar keselhanada baş wrajyň kabinetinde Metelin bilen Hojamyrat gürrüň edip otyrdy. Keselhanada dogtorlar bar güýçleri bilen ýaralyny bejermäge synandylar, arman peýda bermedi diýip, Metelin başyny ýaýkady. Ok bil oňurgadan ok bil oňurgany zaýalap, garny böwsen eken. Ol ynha şu gün daňdan jan berdi. Ol ölmedik bolsa ähli syr açardy. Haýsy mollaň günäkärdigini aýdardy. Gurbanly bilen Taýmaz maslygy gördümi diýip, Hojamyrat sorady. Hawa, olaram gördüler. Ömründe bu adam öz ýoldaşy bilen ýekeje gezek biziň öýümize geldi. Biz onuň nirededigini, nähili adamdygyny tanamzok diýýärler. Maňa-da olar şeýle jogap berdiler, diýip, Hojamyrat bu adamy Gurbanlarda görendigini gürrüň berdi. Bu adamyň ýanynda dişi saňňy, agaç etli, mawy gözli ýoldaşy bardy. Garaja bu adamlara soňam birnäçe gezek duşupdyr, şonuň üçinem hökman Garajany tapmak gerek. Garajaň yzyndan adam iberdik. Öten agşam Mawygöz molla Ballyny sorap Ballylara gelipdir, diýip, Metelin gürrüňe başlady. Ballyň özi zastawa gelip habar beripdir. Suhow şol Mawygöz mollany agtarmaga gitdi. Onýança, keselhanaň howlusyna zastawanyň furgony girdi. Hojamyrat bilen Metelin olaryň ýanyna bardy. Furgonyň üstünde ýatan çokga gara sakgally adamyň başujunda Bally aglap otyr. Hojamyrat öliniň Garajadygyny derrew tanady. Gynanyp başyny ýaýkady. Pýotr Andreýewiç, saňa şaýat boljak Garajanam getirdiler, diýip, Hojamyrat gynanjyndan hamsygyp gepledi. Dogtorlar barladylar. Garajanyň ýarasam edil öňki öldürilen ýaş ýigitleňki ýaly, çep kebzäniň aşagyndan pyçak ýarasy. Üçüsinem öldüren bir adam bolmaga çemeli, belki, şol Mawygöz molladyr diýip Metelin çen etdi. Nirede-de bolsa, şol Mawygözi derrew tapmak gerek. Soň Bally öten agşamky bolan işi, Mawygözüň gelşini, Hojamyrat bilen Metelini birin-birin gürrüň berdi. Ol adamyň sesi örän inçeden ýakymsyz çykdy. Tanyş ses. Men o sesi öň eşidipdim. Birden Mawugöz güpbe ýadyma düşdi. Oň başynda papagy bar. Be, şo molla işçi geýmine giripdir diýseler, ynanar ýaly däl diýip, Hojamyrat geňirgendi. Onuň öýüniň nirededigini bilmäge hem ony ele salmaga men kömekleşerin. Bally bagtly eken. Örän ujyz gutulypdyr. Soň Metelin Balla ýüzlendi. Bally, şo täze karabini sen mydamalyk al. Men buýruk bilen resmileşdirerin. Soň otrýad bile gepleşip, Mawugöziň öýüni barlatjakdygyny aýtdy. Şo ýigitleri, Garajany öldüren Mawugöz molla. Ony biz nähili edip sypdyrdykkak? Biz hökman ony ele salarys. Gara zäher ýaýradýanlar. Gyzylbaş Nowruzynyň edil öň ýanlarynda harby gullukdan boşap gelen adama meňzeş, egni harby eşikli sag eli çaklaňja gara çemedanyny, çep golunyň üstüne biraz göwşüllän şinel asylan bir adam gelip, Aşgabat wokzalynyň gapysynda saklandy. Açyk howada, otly gelerine garaşyp oturan çagaly aýallaryň ýanyna çemedanyny goýdy. Onuň üstüne şinelini atyp, bilet almaga howlugýan kişi bolan bolup, tiz gitdi. Ol uzaga gitmedi. Wokzal jaýynyň içine girdi. Agzy märekeli bilet kassalarynyň ýanyna baryp, bilet aljak kişi ýaly bolup, eýläk-beýläk aýlandy. Töweregine ser saldy. Soň derrew penjiräniň garşysyna bardy-da, hälki goýan çemodanyny görner ýalyrak bir ýerde durdy. Ol adama bilet gerek däldi. Onuň bileti jübüsindedi. Ol birazdan soň daş çykyp, gazet kagyzyny alyp, ony endigan ýyrtdy. Çilim haltajykdan mahorka çykaryp, howlukman çilim ýasandy. Soň tüssesini kükedip, çilim çekmäge durdy. Badam taýmaz oturdy. Onuň çemodanynyň içinde mollanyň getiren harytlaryndanam başga alma, igde, limon ýaly iýmişlerem bardy. Ysy daşary kükäp durmaz ýaly mollanyň getiren harytlary tokga-tokga edilip, gat-gat kagyzlara dolanyp, ýaňky iýmişler bilen aram-aram edilip goýlupdyr. Häzir o çemodandan ýürek bulaýjy bet ys çykanok. Iýmişleriň yzy çalrak duýulýar. Taýmaz entek çilimini çekip gutarmanka, günbatardan otly geldi. Her kim goşuny göterip öz wagonyna tarap haýdady. Taýmazam çemedanyny eline alyp, şol köpçüligiň içi bilen öz wagonyna mündi. Taýmaz öz biledi boýunça dyklyşyp, köpçüligiň münýän wagonyna mündi. Onuň orny hem gapdaldaky polkady. Ol dessine çemedanyny göterip, ýokarky polkanyň gapdalyndaky goş goýulýan ýerde goýdy. Şinelini ýassanyp öz ýerinde, gapdal polkaň üstünde süýndi. Wagonyň içinde baş-başa-da jan-jana her kim çalasynlyk bilen goşuny goýýar, öz ýerine eýeleýär. Öz çemedanynyň garym-gatym goşlaryň arasynda galanyny görüp, Taýmazyň jany biraz aram tapdy. Emma henizem ol rahatlanyp bilenok. Edýän işiň şo bolsa, rahatlyk bolarmy? Bi iş meň üçin iň kyn, iň içýakgynç iş. Düýe ogurlanam, ýolduranam mundan aňsat, gaçakçylyk edenem gowy. Sallatlara duş gelseň gaçarsyň. Gaçmaga maý bolmasa atyşarsyň. Ýüzüňi garaňka tutup ýa başga bir tär tapyp syparsyň. Ölseňem urşa-urşa mert ölersiň. Bir işde weli ynha irkilen bolup ýatyrkaň, bir çepiksije milisioner gelip dur, çemedanyňy göterip öňe düş diýdigi, bagtyň ýatar. Azyndan on ýyl. 45 ýaşaýançaň ýat türmede. Wagona girýän adamlary ol aşaklyk bilen synlaýardy. Hudaýa şükür, häzir-ä gorkar ýaly adam ýok. Ugraman geçen otly ahyr ugrady. Taýmaz öz ýerinde uzakdan gelýän ýolagçy bolan bolup, gözüni süzüp ýatyr. Irkilme nirede? Gözi ýumuk ýaly bolsa-da, wagondaky adamlaryň özi üçin gorkunçdygyny ýa gorkunç däldigini duýup ýatyr. Gedaýyň eşeginiň, biri salam berse duruberişi ýaly, bir içigar galmyş otlam Änewde-de durdy, Gäwürsde-de durdy. Ýeri o taýda düşýän ýok, o taýdan münýän ýok, nä körüňe durýaň? Gel, ýüregim ynjalar ýaly, aýak ýoluna giden bolup, wagonyň içini barlaýyn. Taýmaz ýerinden turup, töweregine assyrynja syn etdi. Ýuwaşjadan ugrady. Şo barşyna aşaklyk bilen ser salýar. Kim irkilip otyr, kim uklap ýatyr, kimler gürrüň edişip gülüşip otyrlar. Taýmaz bilen hiç kimiň işi ýok. Taýmaz ýerine gelip biraz irkildi. Taýmaz öz hojaýyny Mawuwez mollanyň öýüne gelýär. Pes boýluja-da bolsa, bäý, Aknuryň oňatjadygyny. Aşaklyk bilen gözlerini güldürip seredýär. Sypaýysyran bolup, diljagazyny aýnadyp gepleýär. Wagyrdy, gaýda-gaýmalaşyp. Taýmaz ýalpa gözüni açdy. Iki-baka geçýän adamlar aňk bolup seredip ýatyr. Birden düşündi. Otly durupdyr. Bu ýeri nire? Kaka? Hä, kaka gelipdir. Anha milisionerem bar. Ýaman köp durdy-la. Ugraman geçen ugrar ýerde ugramady. Bäý, kaka bile duşagyň arasynyň daşdygyny. Tygyrdyň, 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 çaman ýaby ýaly haram ölmüş gatyrak ýöredi. Ýaňky düýş-ä gowy düýş eken. Dogrudanam Aknur çepiksirägem bolsa, owadan aýal. Gözleri, seredişi bir tüýsli enaýy. Indi Tejenem-ä golaý gelýär. Bimahal çak, barja-ow. Düşýän ýolagçy köp bolaýbilseýdir. Başga ýere garanda Tejende milisioner örän köp. Hemmesem bir hili däli ýaly adama çiňerilip seredýär. Äý, Hudaý bardyr-da. Tejen. Geldik. Düşýän ýok. Taýmaz turup daşyna göz aýlady. Şinelini egnine ýasgynjak atdy-da, çemedanyny alyp wagondan düşdi. Hudaýa şükür düşýän adam kän. Be, geň göräýmeli zat. Bir milisionerem ýok. Taýmaz demir ýol duralgasyndan arany mazalaşdy. Bu gara çemedany dolduryp gara zäher getirýändigine, o zäher bilenem Tejeniň zähmetsöýer sada halkynyň zäherlenýändigine Taýmaz düşünýärmikä? Ýok. Taýmaz o hakda pikirem edenok. Taýmaz diňe pul hakynda pikir edýär. Halkyň zäherleneni Taýmazyň parhyna däl. Halky zäherleýänleriň ulusy molla, soň Taýmaz we şuňa meňzeşler. Halkyň çyn duşmany ynha şular. Emma zäherli çemedan alyp Taýmaz Tejeniň köçesi bile gidip barýar. Taýmaz Tejeniň bazaryndan geçdi. Aňry ýanyndaky meýdanynam geçip, wagtlaýyn salnan kiçijik jaýlara aralaşdy-da bir gapyny itdi. Kim? diýip içerden aýal sesi çalarak eşidildi. Men Taýmaz, aç diýip Taýmaz çalaja gepledi. Derrew gapy açyldy. Orta ýaşly hor, garaýagyz aýal, Taýmaz jan, sag-aman geldiňmi? Geç düşek üstüne, saglykmy, gurgunlykmy diýip, ýitirip tapan ýaly örän gadyrly sorap başlady. Ol näme geplese-de iki gözi Taýmazyň çemedanyndady. Jaýda ölügsi çyra ýanýar. Bulaň hümürdisine Hajat oýandy. Hajat ýaňky gara heleýiň gyzydy. Hajat Tejeniň orta mekdebinde okaýardy. Ol ýaňy ýedinji klasa baranda ejesi ony baý äre berdi. Emma Hajat bir aý äri bile ýaşap gaçdy-da öýlerine geläýdi. Ondan bäri iki ýyl geçdi. Hajat öňki ärine degdenok, başga äre-de çykanok. Hajat öýlerinde oturyp el maşyny bilen keşde edýär. Ejesi onuň tiken tahýalaryny Tejen bazarynda satýar. Hajat illeriň köýneginiň ýakasyny bejerýär, garaz, el işi bilen keselli ejesini ýykma-ýykylma ekläp otyr. Taýmazyň gelenine Hajat-da begendi. Taýmaz ýumuş buýrar, köpräjik pul berer. Hajat, gurgunlykmy? Bar şu çemedandakylary ýeke-ýekeden öz eýelerine gowşurmaga başla. Jahan ýagtylýança baryny dagadyp çyk, diýip, Taýmaz hemişekisi ýaly Hajada ýumuş buýurdy. Soň Hajadyň enesine, Daýza, maňa azar berme. Men birazajyk ýatjak, diýip, Taýmaz Hajadyň düşeginde gyşardy. Hajat çemedany açyp, bir tokgany kagyza dolangylygyna alyp, ýaglyga düwdi-de, o ýaglygynam köýneginiň iç ýüzünden garnynyň üstünden guşandy. Onsoň göwreli gaýtarma meňzedi-de, gijäniň içinde çykyp gidiberdi. Aknuryň güzerany. Tejen duralgasyndan çykan ýük maşyny uly tozan turzup, Tejen aýagyna tarap ugrady. Maşynyň ýüküniň üstünde çommalyşyp oturan adam kändi. Maşyn oňat gidip barýarka hiç neneňem däl, niçikmi ýoluň ýaramaz ýerine badyny gowşudaýdygy, üstündäki ýolagçylar tozana bogulýardy. Taýmaz maşynyň kuzowasynyň iň öňünde otyrdy. Şoň üçin oňa tozan kän degmeýärdi. Yzdaky oturanlar weli, tigirleriň astyndan köwsarlap sowrulýan gumuň derdinden kilwana dönüpdi. Taýmazyň keýpi kökdi. Harytlaryny ýerleşdirdi. Ýene bäş günden baryp ähli pullary ýygnap ötägitmeli. Taýmaz öz içinden. Özüne düşjek ähli puluň näçe boljagyny hasaplady. Begenjinden turup böküberesi geldi. Iki-üç ýyl işlemän ýatsamam, eklenç boljak. Iş şowuna düşende şuň ýaly düşäýse. Ýaşasyn Mawgöz Köse molla! diýip gygyranyny duýman galdy. Utanjyndan Taýmaz töweregine seredişdirdi. Belki, maşynyň şakyrdysy bilen meň gykylygymy hiç kim eşiden däldir. Görse, ýakyndaky birnäçe ýolagçy Taýmaza düşnüksiz sorag bilen seredýär. Öz gapdalyndaky ýolagçy, Näme? Maňa bir zat diýdiňmi? diýip Taýmazdan sorady. Ýok, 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 hiç zat diýemok, diýip Taýmaz zordan başyny gutardy. Molla ýadyna düşeni üçin, onuň pulunam jemlemek Taýmazyň göwnüne geldi. Dogrudanam, oňa düşýän pul näçe bolarka? Ýene öz içinden ähli ýygnaljak puluň jeminiň näçe bolýanyny hasaplady. Bä, şu bela pullary molla berip bolarmy? O pullar molla ýaly ýedi adamyň hunyna ýetjek-le. Gurbandan bir torba mal satýar. Pullaň yzyndan Selim şyhy iberjek diýdi weli, ýolda ony kakaýsaň-a, hummasyz pul özüňe galjak. Gury çaýyň gaýasynda Bally meni yzarlap tas tutupdy. Şoň üçin men ondan arym aljak bolamda, ony öldürjek bolamda Gurbanly maňa ýol bermändi. O bilse Selim şyhy-da öldürtmez. Ýa-da Mawgöz pullaryny arkasyna alyp daşary ýurda gider weli, daglykda oňa duşan bolup kakyp ötägitseň. Olam-a bir hasap ekeni. Maşyn gelip saklanan badyna Daýymyz towsup düşdi. Gapdaldaky magazinlere girip tüwi, ýag, et, süýji aldy. Aknuryň çagasy bolmasa-da, köke we dürli kemputlardan oňa sowgat aldy. Gülli ak ýaglyk satyn alyp, et bilen ýagdan özgesini oňa saldy. Soň çykyp dogry Aknurlara tarap ugrady. Çolarak ýerde mollaň darrak howlusy bolup, onuň içinde-de gapysy eýwanly iki otagly gelşikli jaýjagazy bardy. Otaglaryň bir-birine girer ýaly orta gapysam bardy. Mollanyň öýüne Taýmaz öňem iki gezek gelipdi. Birinji gezekde ol mollanyň özi bile gelipdi. Ikinji gezekde bolsa mollanyň öýde ýokdugyny bilse-de, gelip Aknur bilen diňe aýak üstünde salamlaşypdy. Taýmaz häzir Aknuryň ähli keşbini çaklaňrak, emma bir hili gelşikli göwresini, gyýarak owadan gözüni, inçeden gyýlyp giden gara gaşyny, dogruja çekilen burnuny, dolrak ganly dodaklaryny, ujy azajyk oýugrak gelşikli eňegini, birhili solugrak owadan ýaňaklaryny göz öňüne getirip gelýärdi. Taýmaz kiçijik gapyny açyp howla girdi. Ýene gapyny sessizje ýapdy. Howlynyň töründäki enaýyja salnan çaklaňrak jaýa tarap ugrady. Ol baryp eýwana sessiz-üýnsüz girdi-de, myhman otagyň däl-de, Aknuryň öz otagynyň gapysyny açdy. Aknur keşde çekip oturan ýaşyl begresini taşlap, tez maýa ýaly tasanjyrap zöwwe dikine galdy. Kim bilýär, belki bu wagtlar Aknuram meň daýawdan syratly keşbimi göz öňüne getirip oturandyr diýip, Taýmaz pikir etdi. Aknur birhili özüni ýitirdi. Näme diýjeginem bilmän aljyraňňylyk bilen Taýmaza tarap seretdi. Birdenem gorkýan ýaly bolup sandyrawuk ses bilen, Taýmaz gurgunmysyňyz? Geliň, giriberiň diýdi. Aknura gözi düşen Taýmazyňam sagdyn göwresi gowşady. Näme sözleýänini bilmän, Aknuryň sözlerini gaýtalady, Aknur, gurgunja oturanmysyňyz? diýip, öýe girjek bolanda, Aknur päsgel berdi. Ýörüň, myhman jaýyna baraýyň! diýip, ol Taýmazy ikinji otaga saldy. Geçiberiň, ädigiňizi çykaraýyň, getiriň, diýip, Taýmazyň şinelini alyp asdy. Azara galmasaňyzam bordy-la, diýip, Taýmazyň uzadan agyr ýaglygyny getiren sowgatlaryny aldy-da, Aknury öz otagyna gitdi. Taýmaz derrew ädiklerini çykaryp, halyň üstüne töre geçip, aýgudaşyny gurup oturdy. Be, är hakda zat soramady-la, diýip pikirlendi. Edil gum keýigi ýaly ýylmanak görünýär. Äý, çaga dogurmadyk aýal şeýle bolar-da. Edil ýaş gelin ýaly. Ýaşmagam agzynda. Ýaşy näçekä? Ýigrimi bäşe ýetdimikä? Öz-ä gaty ýaş görünýär. Onýança Aknur gapydan geldi. Şypbyjak köwşüni çykardy-da geçip, sandygyň üstündäki ýüpek şahy ýorganyň aşagyndan sowrup, daşyna ýaşyl mahmal çekilen iki sany per ýassygy Taýmazyň gapdalyna oklady. Ýadap gelensiňiz. Tirsegiňizi beriň-de, gyşaraýyň, häzir men çaý oturdaýyn, diýdi. Goňşy bolamda siziň bilen gümür-ýamyr edip oturar ýaly adamam ýok. Beýämde hemme kişi işlemeli. Menem güýmenip urup otyryn. Towşanyň adamsy magazinçi bolup işleýär. Ýaňky begresi maňa goňşymyz towşan alyp berdi. Öz hakyky bahasyndan azajyk gymmadam satýar. Olam az-maz peýda görmeli ahyry. Men ony özüm biçýän. Ähli bejergilerine çenli edýän. Tikin gutaran badyna towşan ony Tejen bazaryna çykarar. Oň pulundan öz zähmet hakyny alyp, galan puluna meň üçin ýene-de ýa begres ýa keteni, garaz bir güýmenje getirer. Artanja pulunam özüme berýär. Ine men şeýdip öz güzeranymy görüp otyryn. Taýmaz osmakladyp sorady. Öýüňize gelip gidýän bardyr-la ýogsam ýeke özüň beýdip ýaşap bolarmy? Adamyň ýüregi gysar. Erkek göbek güllüne eger-eger bir adamyň howla aýagyny sekmesi bolmaz. Aýaldanam şol towşan bolaýmasa başga gelýän ýokdur. Howlyň gapysy mydama kiltlidir. Ine, şu gün ýatdan çykyp, kiltlemän galaýypdyr. Belki, goňşy-golamlara özüňiz barýansyňyz? Ýog-eý, Hudaý saklasyn. Howludan çykmam bolmaz. Adama abraýam gerek ahyry. Iýjek-içjegimem ýaňky towşan getirip berýändir. Un bar diýer. Ikileşip goýun paýlaşaly diýer. Pulumy alyp gider-de, un bolsun, et bolsun özi getirip beräýer. Çaýym gaýnandyr diýip, Aknur çykyp gitdi. Daýymyz Aknuryň gürrüňine haýran galdy. Be, biziň aýalymyz-a magazynyň işiginde gök sogan satyp otyr. Dünýäde her hili ýaşaýan bar-ow. Daşardan ýanýan ýagyň ysy gelip, Taýmazyň burnuna urup başlady. Biraz wagt geçenden soň ýanyp duran ýagyň üstüne et atylan bolmaga çemeli, jazzyl eşidildi. Aknur gelip, süýjüli ýaglyk atdy. Täzeje çäýnek käsäni getirip, Taýmazyň öňünde goýdy. Siz näme, özüňiz çaý içeňzokmy? Men çaýymy otamda içerin, gelşikli däl, diýip, Aknur çykyp gitdi. Taýmazyň ýeke özüniň karary ýetmedi. Çaýy agdaryp bolandan soň turup, açyk gapydan gizlin yşyklady. Aknur daşarda tüwi ýuwýar. Aknura görner ýaly, halynyň çeträgine süýşüp Taýmaz oňa seredip çaý içmäge başlady. Aknur tüwüsini atdy. Edil seredilýänini duýan ýaly Aknur ýalta öwrülip bärsine bakdy. Onýança-da içeriden synlap oturan Taýmaza gözi düşdi. Birhili utanan ýaly bolup, öz egnindäki köne köýnegine seretdi. Düwdenekläp öz jaýyna gitdi. Aknur bilen duşuşmaga höwes edip gelen Taýmaz, onuň ýaňky edip beren gürrüňlerini diňläp, Aknurdan tamasyny üzüpdi. Emma onuň häzirki utanýan ýaly bolup aşak bakyşyny, öýüne düňkülläp gidişini görende, oň ýüreginde ýene inçe tama peýda boldy. Ýene Aknur daş çykdy. Ýuwan tüwüsini gazana atdy. Biraz garaşyp, gazanyň agzyna gapak goýup, aşagynyň oduny aýryşdyrdy-da, Özüne syn edilýändigini barlaýan ýaly bolup ýene Taýmaza seretdi. Emma bu gezek has utandy, gyzardy. Üžžüren saçlaryny elleri bilen tutup, ýüzüni aşak saldy-da öz jaýyna gitdi. Taýmaz Aknuryň öwran-öwran seredişine baha berip, öz içinden, Ýa-ha şu ýöne geljek adam däl, ýa-da dyýgysyz höwür küýsäpdir diýip pikir etdi. Aknur wagty bilen öz öýünden çykmady. Ahyry karar ýetmän, Taýmaz baryp ortaky gapynyň açar deşiginden yşyklady. Be-he, ýüzüni ýuwupdyr. Owadan saçlaryny darap otyr. Taýmazyň özüniň niredediginden, näme iş edýäninden habary ýok, bar ünsi bilen Aknuryň nurana ýüzüne seredýärdi. Belki, Aknuram özüniň näme iş edip ýörenini bilýän däldir. Gara saçlaryny ýeňsä atdy. Aňyrsyna bakyp çök düşdi-de, sandyk açdy. Ýukajyk daraý köýnegi çykardy. Onuň eýlesine-beýlesine garady. Derrew egnindäki köneje köýnegi çykaryp, ýaňky daraý köýnegi çalasyny geýmäge durdy. Aknuryň çuwak ýalaňaç ýagyrnysyny gören Taýmazyň ýüregi gürsülläp urup başlady. Ol özüniň ysgynsyz aşak goýberdi. Emedekläp baryp, zordan öz ýassygyna gyşardy. Taýmaz indi Aknuryň düňkülläp daş çykýanyny, düňkülläp iç girýänini duýup ýatyrdy. Ortaky gapy açyldy. Taýmaz dikine galdy. Içi palawdan doly owadan ýalpak tabagy saçagyň üstünde tutup, Aknur bärki otaga ätledi. Başynda gara seçekli ýüň ýaglyk. Bu wagtlar Aknur has gözel görünýär. Nahary Taýmazyň öňünde goýup, Ine, iýiň diýip, ýene öňki yzy bilen öz tamyna gitdi. Her kim öz otagynda nahar iýdi. Tabaklar ýygnalandan soň Aknur çaý getirdi. Garaňky düşýär. Çyrany ýakaýaýyn. Ýakaý. Aknur çyrany ýakyp gidip, howlynyň gapysyny kiltläp geldi. Taýmazyň oturan jaýynyň agzyny ýapyp, öz otagyna geçjek bolanda, Taýmaz onuň elinden tutdy. Aknur edil doňan ýaly sakga durdy. Ýüzüniň gany gidip, juwak boldy. Ysgyny gaçyp aşak oturdy. Taýmazam aljyrap Aknuryň elini şo tutup durşuna oturdy. Ysytma tutan ýaly, Aknuryň endamy galpyldap başlady. Taýmaz gorkdy. Aknuryň elini goýberip, ony ýassyga gyşartdy. Taýmaz indi onuň başujunda otyr. Suw! Suw! diýip, Aknur çalaja seslendi. Taýmaz ylgap gelip suw getirdi. Ol suw içirmek üçin Aknuryň kellesini galdyranda hasam gorkdy. Aknuryň endamy tamdyr ýaly gyzýar. Bir kowurt suw owurtlady. Garaguş agyrlymyka? diýip, Taýmaz gorkuly pikire düşdi. Öz eden işine ökündi. Aknur usul bilen elini sandyradyp, Taýmazy itekledi. Taýmaz bir hili gorkuly oň ýüzüne seretdi. Aknuryň gyzyl alma reňkine öwrülen ýaňaklary edil köz ýaly lowlaýardy. Onýança gapy kakyldy. Bar. Howlyň gapysyny aç diýip, çalaja sözläp, zordan Taýmaza düşündirdi-de, Aknur ysgynsyz ýöräp öz otagyna geçdi. Taýmaz gapyny açanda, daşardaky esgerleri görüp ýüregi ýaryldy. Sen kim? Men myhman. Dokument. Taýmaz pasportyny berdi. Işleýän ýerinden alan sprawkasyny berdi. Bilendirler. Tejendäki müşderilerimiň barysyny tutandyrlar. Bagtym ýatdy. Taýmazyň dokumentlerini gördüler. Özüni barladylar, hiç zat ýok. Erkek kişisiz öýde näme körüň bar diýip, bir aýal adam Taýmaza azgyryldy. Oba sowetiniň başlygy bolaýsa gerek diýip, Taýmaz ol aýal hakda çen urdy. Soň Taýmazy howlyň gapysynyň agzynda bir ýaş esger saklady. Galanlary gidip, mollaň jaýyny dökdüler. Bir zat tapylmady. Aknur gorkusyna ýüzüni juwak edip, çüňke gysylyp otyr. Molla öýe gelýärmi? Ýok, diýip, o sandyrap zordan jogap berdi. Iň soňky gezek haçan geldi? Iki ýyldanam geçdi. Bu adam kim? Taýmaz diýýärler. Nireli? Aşgabatly. O molla bilen tanyşmy? Bilemok, özünden soraň. Sen näme kär edýäň? Hiç zat. Nähili eklenýäň? Ynha, diýip, Aknur bejerligi begres don görkezdi. Begresiň ýüzüne çekilen nepis keşdeleri görüp, esgerler haýran galdylar. Mollany tanaýandygyny Taýmazam soragda inkär etdi. Ýaňky oba sowetiniň başlygy, Erkek kişisiz öýde näme körüň bar? Çyk ugra, işsiz diýip, Taýmazyň başyndan düşdi. Gitjek-le, daýza, ýöne çaý içip, dynç alaýaýyn diýip, sowulaýdym diýip, Taýmaz şinelini goltuklap howludan çykyp gitdi. Gelin, daň atdygy oba sowetine bar. Men saňa iş tapyp bererin. Seni gaty öwýärdiler. Ýuwaş, hiç ýere çykanok. Bäý, ýuwaş bolaýşyňy. Molla näçe wagtdan bäri öýüne gelenok diýip, harby eşikli adam Aknurdan ýene sorady. Öýe gelmäli bäri iki ýyldan köp wagt geçdi. Onda başga ýerde-de öýi bardyr-da? Bilemok. Onuň nirede bolýanyndan habaryň ýokmy? Habarym ýok. Mollanyň öýünde molla-da, gaçak malam, pulam ýok. Mollanyň özüniň öýüne gelmän gaçak bolup ýöreli bäri iki ýyl wagt geçipdir. Barlagçylar çykyp gitdiler. Ol gaçypdyr. Kaka, sen biraz dynjyň al. Bu gün goýunlary men bakaýyn diýip, Bally daň ýaňy saz berende, goýunlary örä galdyrdy. Mergen çopanyň goşy Hozluk diýilýän jülgäniň içindedi. Häzir goşun başynda Mergeniň bir özi. Dagdan syzyp akýan kiçijik suw ýaly çeşmäniň boýunda gögerip pürleri al-asmanda çakyşyp duran hoz agaçlaryna seredip, ol pikir edýärdi. Bi äpet hoz agaçlar näçe ýüz ýaşadyka? Özüne ýadygärlik galdyrmak üçin bu agaçlary bir bende ekip gidendir. Belki, hiç kimem eken däldir. Olar öz-özlerinden gögerip oturandyr. Dagda biten agaçlaryň haýsy birini adam eksin? Hudaýyň gudraty bilen hemmesi gök salyşyp otyr. Garaja öldürilenden soň, Mergeniň çolugy bolup Garajanyň on dört ýaşly uly oguljagazy Berdi işleýär. Ol häzir ýedinji klasyň okuwçysy. Tomus rugsat wagty Berdi gelip çolukçylyk etdi. Mergen oňa çörek, nahar bişirmäni öwretdi. Garajadan galan çül çagaň eklenji Berdä galdy. Şoň üçinem Berdi häzir mekdepde okap ýören-de bolsa, onuň zähmet güni mydam ýöräp durar ýaly edip, çolugyň işinem Bally bile Mergen gezek-gezegine alyp barýardy. Günorta bolup bolmanka, Bally goýunlary sürüp geldi. Çörek dograp kakasynyň guýup beren gara çorbasyndan iýip keýpden çykdy. Soň turup gidiberjek bolanda Mergen ondan, Nirä oglum, beýle gyssanmaç diýip sorady. Zastawa gitmeli kaka. Düýn gitdiň-ä oglum, her gün gidip ýörmeli bolmaz ahyry. Kaka indiden beýläk her gün gelmeli diýdiler. Birneme zat öwredýälemmi? Kaka gaty gowy zatlar öwredýäler. Gaçma nyşanyny indi gözüm kaklyşdy urýan. Garyşyp uruşmakda-da hiç birinden kem oturamok. Biz ilki söweş öwrenmedik wagtymyz, Iwanowyň daşyna dört bolup geçibem ony ýeňip bilmezdik. Indi ýeke özümem oňa hezil beremok. Şu gün Iwanow ikimiziň urşumyza Suhowyň özi syn etjekdir. Oň ýaly bolsa aýtsaň bolmaýarmy? Goýunlary men özüm sürerdim, sen Iwanowdan ýeňilmez ýaly mazaly dynjyňy alardyň diýip, Mergen gynandy. Bu ýerde zastawa barýançaňam ýedi-sekiz kilometri pyýada geçip, ýadap bararsyň. Soňam göreşjek bolsaň, kyn bor. Iň gowusy, ak eşegi mün-de gidiber. Ýok, kaka, ak eşek dikgir-dikgir edip meni gijä goýar. Men ylgawuma gidip, tiz zastawa ýeteýin. Bujagaz aralyk meni ýadadyp bilmez. Arkaýyn bolaý. Hoş, kaka, diýip, Bally loňk-loňk edip ylgawuna gitdi. Kakasy oglunyň yzyndan, onuň inçeden uzyn daýaw göwresine höwes bilen seredip galdy. Bally şo gidişine beýik ýapa säginmän, pişik ýaly bolup dyrmaşdy-da, gerişden aňryk geçip gitdi. Hudaý köp görmesin. Tüweleme hem mert, hem akylly. Indi armanym ýok. Körpe oglumam öýerdim. Adam etdim, agtyjak gördüm. Hudaýa 100000 şükür. Aňyrdan Berdiň gelenini duýman çopan öz pikirine gümra bolup otyrdy. Berdi golaýa gelip birden, Salowmaleýkim, Mergen aga! diýdi. Waleýkim essalam, Berdi! diýip, Mergen oňa gaňrylyp seretdi. Häý, bidöwlet! Beýdip duýdansyz gelmeseň bolmaýamy, ýüregim-ä ýardyň. Saglykmy, gurgunlykmy? Şükür! diýip, Berdi haslap jogap berdi. Bir salym dynç aldy. Mergeniň uzadan bir käse çaýyny içdi. Mergen aga, seni oba sowetine çagyrýarlar. Gelsin diýip, yzyňyzdan meni iberdiler. Çagyran bolsalar ötägitdik-dä. Anha, tiz ballam geler. Goýunlary sakla-da otur. Berdi bir zat diýjek ýaly bolup, birhili sakyndy. Hiç zat diýip bilmedi. Mergen Berdiniň bolşuny geň gördi. Ýeri, näme, eýgilikmi? Obalar saglyk, Mergen aga, ýöne. Ýöneň näme? Bir mojuk iş bolan bolsa aýt. Ýok, Mergen aga, hiç iş bolanok. Meni kim çagyrýa? Oba sowetine çagyrýalar. Kim çagyrýa? Bilemok, oňly adam çagyranok. Illeň aýdyşyna görä, şo ýere barýanyň hemmesini äkidip, öýe saljakmyşlar. Başga-da çagyrylýan känmi? Kän. Äý, Hanogul Berdi jan, çagyrylýan kän bolsa bolýa. Ille gelen toýda baýram diýipdirler. Oba sowetiniň başlygy çagyrýan bolsa ötägitmeli bolar. Ballyny göräýsem gowy bolardy. Mergen aga, gel, gitmesene. Oňňullyga çagyranoklar. Seni tutarlar, türmä basarlar. Gel, gitme. Daglaryň buky ýerlerine senden belet adam ýok. Şo ýerlerde aw awla-da gez-de ýör. Men özüm seň yzyňdan ýerçer ýaly zat elterin. Men Mergen aga, seni hor etmen. Bu daglaryň içinden seni tapjak gümanlary barmy? Ýok, Berdi jan. O diýeniň bolmaz. Hökümet çagyrýan bolsa hökmän baraýmaly bolar. Tutsa-da ýene goýbererler. Hökümediň öňünde biziň näme eden etmişimiz bar. Tutarlar, goýbererler. Mergen aga, Sähetmyradowam tutupdyrlar. Aýtakowy, Atabaýewem tutupdyrlar. Biziň Hojamyrat Ataýewimizem tutupdyrlar. Olary tutan bolsalar, biz dagy nämejik. Zyýany ýok. Berdi, tutsalar tutubersinler, bir ýalňyş iş bardyr. Günäsizleri ýene goýbererler. Hökümet günäsiz adamyny öýde saklar öýtme. Ýagşy Berdi sag bol. Hä, Ballyny görüp bilmedim. Äý meni köp saklaslary ýokla, ýene tiz görşeris. Balla salam aýt, gorkmasyn, men tiz gelerin. Mergen hyrlysyny egnine atyp, haýaljakdan ýöräp, ýeňsesini tüňňertdi-de, şo gidişine gitdi. Bally her gezek zastawa gelenden hezil edýär. Özüniň ýakyn garyndaşlarynyň, iň ýakyn dostlarynyň arasyna gelen ýaly bolýar. Köneler-ä däl, täze gelen soldatlaram Ballyny gowy görýärler. Bally olara yz çalmagy öwredýär. Düýe yzarlanyşyny, adam yzarlaýşyny gürrüň edip berýär. Bu gezegem Bally hezil etdi. Edil soldatlaryň biri ýaly bolup olar bilen bile tüpeň atyşdy, ylgaşdy, göreşdi, uruş türgenleşigine gatnaşdy. Bu gün soldatlaryň ýaryşyna Suhow ýolbaşçylyk etdi. Zastawada bolan işleri pikir edip, Bally hozluk çeşmä, öz goşlaryna tarap gelýärdi. Bäý, serhetçileň arasynda oňat mergen ýigitler bar-ow. Meň şu gezekki atyşymam gowy boldy. Suhowyň göwni ýetdi öýdýän, her gezek nyşanany uranynda ol oňlamak bilen ýylgyraýýar. Uzak ylgaşmakda-da men olaň birnäçesinden ökde. Men bir çopan adam, gije-gündiz daglykda selpäp ýörün. Halys endik edäýipdirin. Meň uzakçyllygyma-ha Iwanowyň özem kaýyl. Hezilem şu garyşyp uruşmakda boldy-la. Bäý, çalasyn ýigitler bar-ow. Pyçakly adama özüni aldyrjak gümany ýok. Ýan piri bilen tüpeňlä özüni aldyrmaýanmy? O emellere indi menem ökdelärin. Baryny bolşy ýaly edip, kakama gürrüň bererin. Kakam meň ýalan sözlemejegimi bilýändir. Ol öz içinden, Oglum-a adam bolupdyr diýip, ýylgyrar oturar. Oň nähili pikir edýänini ýüzünden aňyp oturmaly-la. Ballyň keýpi kökdi. Zastawa bilen Hozynyň arasynda beýikli-pesli ýollary nähili geçeninem duýmady. Şol keýpi köklügine gelip, garaňky gatlyşanda ol hozluk jülgä indi. Goýunlar öz ýatagynda ýykyşaklap ýatyr. Kakam eýýäm goýunlary bakyp gelen bolmaga çemeli. Hon-ha, kakam ot ýakyp otyr, çaý içýändir. Akbaý meni tanady. Bärik gelýär. Bally, senmi? diýip, Berdiň inçeräk sesi eşidildi. Hawa, Berdi men. Hany kakam? Ballyň o soragyna Berdiden jogap bolmady. Bally goşa geldi. Berdi, hany kakam? Bä-he, şu gün zastawada hezillik boldy. Suhowyň özi meň uzaga ylgaşyma, tüpeň atyşyma, Berdi oň sözüni kesip bir hili tukatlyk bilen, Bally, kakaň oba gitdi diýdi. Çagyr diýip meni kakaň yzyndan iberdiler, menem gelip oba sowetine çagyrýarlar diýdim, olam häliräk gitdi. Oba sowetini näme? Bilmedim. Adam baryny çagyrýarlar. Oňullyga çagyranoklar, gitme diýip köp ýalbardym. Be, o nähili oňullyga däl? Adam baryny tussag edýämişler. Kakamy näme üçin tussag ederler? O kulaklyga çekilmedi. Oň hukugy alynmady. Bilmedim. Bally uly ünjä gitdi. Men oba gideýin. Berdi sen goýunlary otar. Aňrujy geler ýaly bolsa men ýene bärik gaýdybererin. Sen gijesine oduňy öçürme. Ot ýakyp otursaň seň ýanyňa hiç bir möjek gelip bilmez. Ballyň kakasynyň şo gidişi boldy. Ol öz mähriban kakasyny obalaryndanam, öýlerindenem tapmady. Soň ony hiç ýerdenem tapmady. Gördüm-bildimem bolmady. Ahyry aýlanyp, ol öz goşuna geldi. Bally kakasynyň egri taýagyny eline aldy. Akbaýam yzyny tirkäp, ol iki günläp ýüzüni aşak salyp, goýnuň yzynda gezdi. Ol oba-da gitmedi. Azyk üçin oba gitse, Berdi gidýär. Belki bir täze habar getirer diýip Bally daglaryň arasynda Berdiniň gelerine sabyrsyz garaşýar. Berdi gelip, Bally heniz ondan zat soramanka, Öýüňiz gurgunçylyk, diýdi. Bally senem bir oba git, kakaňy gözle, aýalyň gyzjagazyny görersiň, olaň seni göresleri gelýär. Berdi, kakamdan näme habar? Şo gidişi oba, oba-da barmandyr. Gaçyp giden bolmaga çemeli. Hä? Diýip, Bally ýüzin, ýüzüni sallap, bir meýdan oturdy. Çagalaryny ýatlady. Olar öz mähriban garry atalaryndan aýryldylar. Menem gör iki gün bäri oba baramok. Çagalaň ýürekleri gysýandyr. Berdi, sen goýunlara seret, men oba gideýin. Çagalary göreýin, kakam hakynda sorag-ideg edeýin. Belki oň nirededigini bilerin. Bir gijäni ýeke geçirmeli bolarsyň, ertir hökman men gelerin. Bolýa, Bally, menem goýunlaram gaýgy etme. Bally oba tarap ugrady. Ol tä obaryna gelýänçä, başyny galdyrman, birhili pikir edip geldi. Gün ýaşyp-ýaşmanka, Bally kiçijik ýapydan aşyp oba tarap indi. Baglaryň ýapraklary saralyşyp dökülişip başlapdyr. Sygyrlar sürüden gaýdyp gelýär. Ol oba köçesi bilen jyglym daşlary depeläp ýüzüni sallap gelýärdi. Onuň geleni bilen hiç kimiň işi ýok. Her kim öz işi bilen. Kim sürüden gelen sygryny daňýar, kim goýnunyň öňüne ot dökýär. Bally öz öýlerine tarap sowuljak bolanda, gapdalyndan bir tanyş ses eşidildi. Bally, geleniň gowy bolaýdy. Şu agşam komsomol ýygnagy. Sen şo ýygnaga hökman gelmeli, seň meseläňe garajak. Sen obada ýok diýip biz o meseläni indiki ýygnaga galdyrjak bolup ýördük. Bu gygyrýan adam Rejep gyşykdy. Özem komsomol komitetiniň jogapkär sekretary. Bolýa Rejep. Ynha öýe baryp çagalary bir göreýin, soň baraýaryn diýip Bally öz öýlerine tarap sowuldy. Öýde hiç kim ýok. Gapy gulply. Bu jaýda öň bir. Malakan ýaşapdyr. Ol jaýyny taşlap göçüp gidipdir. Daşdan salnan darajyk otaglar. Penjireleri kiçi bolansoň jaýyň içem diýseň garaňky. Bally daşarda eýwana çykylýan daş basgançakda oturdy. Ballynyň kakasy bu jaýda ýaşamaga razy bolmandy. Bir bendäň ýaşap giden jaýy. Eýesine nesip etmedik jaý diýip, bu jaýda ýaşamagy halamady. Edil halamaýşy ýalam boldy. Mergen başyny alyp gitdi. Nirededigi belli däl. Kakam tussagdan gelýänçä, täze jaý salnyp ýetişäýsem gowy bolardy. Komsomol ýygnagynda meň işime garajaklar, meň näme işim bolduka? Çlenlik wznosymy yrman töläp gelýän. Dogry ýygnaklara doly gatnaşyp bilmeýän men çopan mydam dagda. Bally pikire batyp, Dursunyň geleninem duýmady. Gyzjagazy Ballyň gujagyna doldy. Bally gyzjagazyny göterip ýerinden turdy. Dursun bilen salamlaşdy. Dursun arma. Kolhozyň işi agyrmy gaty ýadaw görünýäňdä. Dursun pirini eýwanda taşlap gapyny açdy. Biz bir işe bişen adam. Şoň üçinem kolhozyň işi meň üçin öňden öwrenişikli. Emma käbir adamlaň maňa garaýşy üýtgedi diýip, Dursun bir hili hamsykdy. Iş agyr däl, ýöne bolgusyz adamlaň gürrüňi agyr. Halk duşmanynyň maşgalasy kolhozda işläp ýör diýýärler. Bally sesini çykarman oturdy. Dursun-da zat aýtman dymdy. Be, meň kakama halk duşmany diýýälemkäler. Oň halka duşmançylyk eden ýeri ýok. Be, komsomol ýygnagam şu hakdamyka? Bally çaý-çörekden soň kolhozyň kanselýariýasyna bardy. Komsomollar üýşüpdir. Ballynyň göwnüne bolmasa adamlar tukat ýaly görünýär. Geljekler gelipdiler, otyrdylar. Ýoldaşlar, gelmeli komsomollaň barysy diýen ýaly geldi diýip Rejep gyşyk çep eliniň süýem barmagyny çommaltdy-da, komsomolyň býuro ýygnagyny açdy. Bally yzrakda bir gapdalda pikire batyp, sülmüräp otyr. Prezidium saýlandy. Garaljak mesele yglan edilende, Bally ukudan açylan ýaly bolup adamlara seretdi. Meniň nähili işim barka diýip, içini gürletdi. Emma bir sözem aýtman aňkarylyp galdy. Rejebe söz berdiler. Prezidiumyň stolunyň gapdalyna geçip, gürrüň etmäge taýýarlanan Rejep Ballynyň gözüne has uzyn ýaly egrelip göründi. O gürlemäge asgyn däldi. Emma bu gezek näme üçin sakynyp gürleýär? Ýoldaşlar, özüňize mälim, Mergen aga gaçyp gidipdir. Nirä gidenem belli däl. Onuň halk duşmanydygyny ýa halk duşmany däldigini biz bilemzok, diýip, aýtjak gürrüňiniň yzyny tapmaýan ýaly Rejep sakyndy. Halk duşmany däl bolsa, seň Mergen agaňy hökümet tutjak bolmazdy, diýip, ýygnakda oturan kelte boýly bir ýigit ýerinden turdy-da, Rejebe herreldi. Oň nirä gideni belli däl diýen bolýaň. Belli, daşary ýurda geçendir. Sen oňa halk duşmany däl diýjek bolýaňmy? Mergen aga, Mergen aga diýen bolup, ne bela agaly bolduň? Özüň komsomoluň sekretary bolup, halk duşmanyna aga diýmäge ne hakyň bar? Gaty gidiberseň, seň öz meseläňem şu ýygnakda goýarys. Özümizden ula aga diýmäge dilimiz halys endik edäýipdir, diýip, Rejep özüni aklajak boldy. Özüňden ulam bolsa, şoňa aga diýmersiň. Meseläň bary düşünikli. Hany sekretar, teklibiňi aýt. Bally bizde komsomol hasap edilýär. Oň kakasam halk duşmany. Halk duşmanynyň ogly komsomolda durup kolhozda işläp bilermi? Ine sen şu hakdaky teklibiňi aýt, diýip, pes boýly aşak oturdy.